Charles Stanley. Görgüler ýagşylygy. Ruhu çopan Charles Stanley özüniň bu kitabyna görgüleriň Hudaý bize akbata bermek üçin ulanýan gural bolup durýandygyny görkezýär. Görgülere olan munyň ýaly garaýyş, islenlik dynaglar bilen kynçylyklary kabul etmäge kömek etýän akla sygmajak güýçdür. Sebäbi biz olaryň özümize ýagşylyk bolup gulluk etjegini bilýäris. Birinji jogap. Görgüler hem akbatalar. Görgüler, akbatalar. Bu iki söz juda bir gowsalaşyp duranok. Olar gaýtan manysy boýunça garşydaş bolan sözlerdir. Töwregimizdäki hemme zat berbat bolup, aýagymyzyň aşagynaky ýerem opurylyp barýan, ýaly bolanyny, tukat hem güýçsiz bolmanyň nämedigini hemmemizden bilýäris. Ýorganyň aşagyndan asla sykatymyz gelmeýän pursatlar hem birimizde de bolýar. Käwat hemme zat gowy barýan ýaly bolanyny biz göz ýaşymyzy saklap bilmeýär. Tukatlyk köp bilen çükeşmeýän gaýgy, bitmeýän ýara hemde hiç zat bilen doldurup bolmajak boşluk bilen utgaşýar. Munyň ýaly ýagdaýlarda hiç ile akbata duýmaýarsyň. Meniň durmuşymda iň ajy hem agyr tukatly bolan wagtlarym boldy. Hemmemizde bolýar. Maňa da görüp görmek, agyr hem ejizlik duýmak ýaramaýar. Durmuşymyzdaky belli bir ýagdaýlar bizde agyr döredip biler. Käwatlarda şol agyrlar juda güýçli bolýar-da. Biz hem şypa tapmaklyga bolan bar umydymyzy ýitirýär. Ýöne men bu tukatlykdan soň Hudaýyň iň beýik akbatasyny duýup biljekdiňmizi? Duýdum. Ejizlik döwründen soň biziň durmuşymyz örän hatyrly bolup, ozalkysyndan has gowy maňa eý bolup biler. Göz açyp bolmaýan harasatly gijeden soň şapak hemişe-de ajaýyp bolýanlar. Hasret döwründen soňky şatlyk duýgusy aşy, joşgun bolup biler. Akbata tukatlykdan soň gelip biler. Agyrdan gaçmalymy ýa-da onu başdan geçirmelimi? Köpler mukaddes kitabyň görgüler hakda aýtýan zatlaryny düşünmeýärler. Şonuň üçin ol bizi şeýle gorkuzýar. Şol sebäbi görä-de biz güýjümizde baryn edip ondan gaçmaga jyrjaşýarys. Bugün üstünlük kazanmak biziň sırkawlarymyzy, bejerýän we bagty bolmagymyzy isleýän, Hudaý hakda şeýle köp gürrüň edýändikleri sebäpli görgüler baradaky tema meşhur däl. Emma Hudaýyň akbatasyny hakykatdanam almak isleýän adama bu şu arada gürrüň etmek gerekdir. Näme üçin men beýle pikir etýäryn? Sebäbi Hudaý bugün bize ýöne bir isleýän zadymyzy bermän, eýsem özümize de isleglerimizi de çalşýar. Biziň özü bilen bakiýetde boljak adamlar bolmagymyz üçin ol bizi ýylmaýar we tekidleýär. Hudaý bizi ähli isleglerimize we okkollarymyza egilçi etmek üçin yaratmady. Ol bizi özüniň islendik islegini ýerine ýetirmäge taýýar bolmagymyz üçin alyp barýar. Ol bizi özü üçin yaratdy. Eger men sizden özüňiz üçin iň gowy zady isleýäniňizi ýa ýokduňyzy sorasam, jogap bir agyzdan elbetde hawa bolardy. Eger men sizden siz dogurdanam, Hudaý özüňizi dogulmadyňyzdan öňnägil oýlap tapan bolsa, şonuň ýaly bolmak isleýärsiňizmi diýip sorasamam, siz tasdiklaýjy jogap bererdiňiz diýip pikir etýärin. Ýöne siz Hudaý özüňizi taýýarlyk hem tawinlik ýagdaýyna getirmek üçin zerur bolan ähli çäreleri görmegini, soň hem sizden isleýän zadyny ýasamagyny isleýärsiňizmi diýen soraga näil jogap bererdiňiz? Hudaýyň akbatasyny almak üçin biz Rebbe özümizi durkumuz bilen tawin etmeliriz. Şonda Hudaýyň mukaddes ruhy biziň durmuşymyzda Reb İsa Mesih aýan bolar ýaly edip alyp barar we urukdurar. Munyň ýaly ýagdaýy ýetmek aňsat däl. Hatta özümizi Hudaýa dogul tawin edenimizden soňam biz kämilleşmegi dowam etdirmeliriz. Munyň üçin diňe bir wagt däl, eýsem köp hili ýagdaýlarym talap edilýär. Biziň hiç aýtymyzam İsa Mesih halaskär hukmyny kabul etmek bilen bir sagydyň içinde dogul kemala gelen kämil Mesih bolup bilmeýäris. Biz ruhy taýdan täze ýaradylyş bolýarys. Ýöne bize ösmäge we Mesihiň häsiýetini almak üçin wagt gerek bolar. Ruh ösüş, bu bidremeler, ýalňyşlyklar
kynçylyklar, elbetde dol ejizlik duyma prosesdir. Biziň ötüşimiz diňe ruhul gamda bolmaýar. Olar aklymyz bilen duygularymyzyň hem täzelenmegini öz içine alýar. Köne endikleri ütkötmek aňsat bolmaýar. Ýüregimizden we aklymyzdan kökü bilen sogurup taşlajak bolup tagalla baryn etýändigimizi garamazdan öňkü isleglerimiz bize ýolbaşçylyk etýär. Zatlara we wakalara bolan öňkü garaýşlarymyz kynlyk bilen çykýar. Köp ýagdaýlarda köne öz ara gatnaşyklarymyzy täzelemek ýa-da olar hakda täzeden pikirlenmek gerek bolýar. Käý ýagdaýlarda çyn ýürekden gowy görýän adamlarymyz ruhy ötüşi hiç ýyly alamatyny görkezmeýär. Biziň isleýişimiz ýaly tiz ösmeýär. Hatda iň malakatlylykda da, geçirimlilikde de biz özümizi tanamazlykdan, ondan soňam öz günämiziň agyrlyk hakda dogry düşünmezlikden ejir çekmegimizi bez etmeýär. Başga sözler bilen aýtsak, özümiziň garaňky tarapymyzy görmeýär. Göwnümize özümüz hemme günälerimize towa eden ýaly bolup görünmegi mümkin. Ýöne Hudaý özümizi onuň hemme zady bagyşlayan söýgüsine bermeli bolan araslanmaly, şypalmaly ýa-da mukaddes ruhun güýji bilen täzelenilmeli bolan ulgamlarymyzyň täzeden täzesini açmagyny dowam etdirýär. Özümizden köni tebigaty togurup çykarjak, häsedimizin gödök taraplaryny aýyrjak bolup, özümize mälim bolmadyk gymmatly gylyklarymyzy ýüze çykarjak bolup, jan edenimize gaýta-gaýta ruhdan düşýär, hem tukatlyga uçuraýar. Bu agyrlyk hem külpetli prosesdir. Ýöne bu proses haýyrly prosesdir. Görgülerden güýjüňde barny edip gaçmagyň gerek bolmaýşy ýaly gorkmagyň hem gerek ýokdur. Olary iman bilen kabul etmek gerek. Eger biz Hudaý özümizi näme edip oýlap tapan bolsa, şonuň ýaly hem bolmak isleýän bolsak, tukat pursatlarda özümizi Hudaýa bermek we näme üçin görgü ýoluny barýandygymyzy hemde Hudaýyň özümize näme öwretmek isleýändigini açmagyna mümkinçilik bermegimiz gerek. Ideal gap. Bir gezek Rep Yeremia peýgambere şeýle sözler bilen ýüzlenýär. Tur, kuýdagäriň öýüne gir. Sözlerimi şol ýerde saňa aýan ederin. Men kuýdagäriň öýüne gitdim. Men onuň çarky başynda işläp oturanyny gördüm. Kuýdagäriň toýundan ýasaýan kuýdesi elinde döwlenni. Ol öz isleýişi alyp palçykdan başga bir kuýda ýasady. Onsoň maňa ýene Rebbiň sözü geldi. Ey Israil halky, mende size bu kuýdagäriň ýasaýşy ýaly ýasap bilmeýärmi? Muny men Reb aýtýandyryn. Edil kuýdagäriň elinde toýun nägili bolsa, siz hem meniň elimde şeýlesiňiz. Ey Israil halky, Yeremia 18-nji bab 2-6 aýatlar. Kuýdagäriň aýlaw daşynyň üstüne işleýişini görmek size miýetger edipdimi? Ustanyň elleri şekilsiz palçyk gysyp, oňa kem-kemden gaýyň şekilini berýär. Ýöne emele gelen şekil ustaya yaramasa, ýa-da şekili bolmalysy ýaly bolmasa, ýa-da gaýyň diwarjyklarynda howaly gawyrtyklar galan bolsa, onda ol palçyk alýar-da hem zady gaýtadan başlaýar. Ustanyň maksady iň gowy zady ýasamak, has ajaýyp kem peýdaly bolan zady ýasamak bolýar. Hudaýym bizi durmuşymyzda edil şunyň ýaly hereket etýär. Ol bizden öz maksadyna gawat gelýän zady ýasamaga çalyşýar. Biz diňe Hudaýyň berin şekilini almak bilen oňa şöhrat getirip biler we maksimal derejede Hudaýyň paşalygyny peýdaly şöhratlandyryp biler. Siz kim bolmak isleýärsiňiz? Öz şahsy maksadyňyza çäkli döredüjilik ukybyna, bilimine, güýjüne, akyldarlygyna esaslanyp ýasalan, çäkli ulanşa niýetlenilen we geçip gitýän gymmatly bolan gap bolmak isleýärsiňizmi? Ýa-da Hudaýyň maksady onuň tükeniksiz, akyldarlygy hem söýgüsi boýunça ýasalan, çäklendirilmedik ulanşy we ebedi, geçip gitmeýän gymmaty bolan gap bolmak isleýärsiňizmi? Hudaýyň maksadyny saýlamak bilen biz onuň aňyrsyna duran zatlary hemmesinde saýlamalydyr. Görgülere taýýar bolmalydyr. Hem de onuň özümizi arsalap, hem öz istegi boýunça
täzelemegine ýol bermelidir. Biz muny hatda hasrat, agyry we göz ýaşy olunan ýöremek talap edilse-de etmelidir. Görgüler beýik akbata öwrülip biler. Ýöne munyň ýaly zat Hudaýyň özümizi hasrat çekdirmegine mümkinçilik berenimizde bolýar. İkinci bap. Hudaý bize iň gowy zat isleýär. Betbagçylyklardyr, hüjümler başymyzdan iňenni. Biz köplenç, Hudaý nire deke diýip hiç sada düşünmän durýar. Biz soraw berenimizde biz ýa-ha Hudaý maňa näme boljagyny bilen däldir. Bilen bolsa, ol munyň ýardadyň bolmagyny ýol bermezdi. Ýa-da ol meni söýmegi besedendir diýip pikir etýär. Eger Hudaý bizi gowy görýän bolsa, onu kynçylyklardan hem erwetliklerden gorar dahyry. Ýöne munyň ýaly pikir ýalňyşdyr. Gep Hudaýyň bilýändigindedir. Hudaý bizi söýýär. Meniň guluma üns ber. Kyn döwür başdan geçirýärkak, ýa-da kalbymyzda agyr duýarkak, adatça günäkär tapmaga çalyşýar. Şonda biz bu şeytanyň gelin hereketleridir. Ýa-da bu Hudaýdan gelendir diýip şolaryň birden birini aýtýarys. Has dogry gep ine nämede? Bu şeytanyň Hudaý tarapyndan ýol berilen gillin hereketleridir. Eýubyň taryhyny ýada salyň. Mukaddes kitapda Eýubyň ak yürekli, dogruçul, Hudaýdan gorkýan we şerden gaça durýan adam bolandygy Eýub 1-nji bab 1-nji aýatda aýdylýar. Bir gezek şeytan Hudaýyň öňüne gelenne, "Rep onda, sen gulum Eýuba üns berdiňmi?" Eýub 1-nji bab 8-nji aýat diýip soraýar. Şeytan Rebbe şeýle jogap berdi. Eýub Hudaýdan ýöne ýere gorkýan rüýtýärsiňmi? Sen onuň özüni, maskalatyny we bar mülküni öz penaňda saklaýarsyň ahyren. Onuň elleriniň işine bereket berdiň, ýurtda mal garasyny örňetdiň. Eýub 1-nji bab 9-njy 10-njy aýatlar. Netijede Hudaý şeytana Eýuby degişde olan zatlaryň hemmesini elinden almaga ruhsat berdi. Emma özüne degmezlik tapşyrdy. Şeytan mundan peýdalandy. Netijede Eýubyň elinäki zatlaryň hemmesi şol sanda çağlary da, hyzmatkarlary da, mal garalary da ýok edildi. Eýub, ýalaňa çyndım bu dünýä, ýalaňaç da dolanorun o dünýä. Beren de Repdir, alan da Repdir. Goý, Rebbiň adyna alkyş bolsun. Eýub 1-nji bab 21-nji aýat diýdi. Şeytan ýene de Hudaýyň ýanyna gelýär. Şonda Hudaý oňa soraw berip şeýle diýdi. Sen gulum Eýuby üns berdiňmi? Ol entegem päkliginde mäkäm dur, diýdi. 2-nji bab 3-nji aýat. Şeytan Hudaýa şeýle diýdi. Sen deregine ten, insan öz jany üçin bar zadyndan geçer. Sen onuň süýegini we tenine el degirip gör. Şonda da ol saňa gargynmazmyka? 2-nji bab 4-nji 5-nji aýatlar. Şonda Hudaý şeytana Eýubyň özüne de delil ýetirmäge ruhsat berdi. Ýöne janyny aman saklamagy buyruk berdi. Şonda şeytan Eýubyň kellesinden aýagyny çenni. Ýara örter ýal etdi. Eýub diýsen görüp görüp başlady. Aýaly Eýuby Hudaýy nälitlep ölmelidigine ynandyrjak boldy. Dostlar bolsa özleriniň aýplamalary bilen onuň agyrysyna has da beterleşdirdiler. Ahyr soňunda Eýub Hudaýa, "Men bilýän, seniň eliňden hemme zat gelýär. Göwnüňe gelen zaty amala aşyrýan." 42-nji bab 2-nji aýat diýýär. Eýubyň gatully synaga sezewar edilendigini, aýlygança ejir çekkendigini Hudaý bilýärdi. Hudaý bu ýagdaýa diňe ýekeje özüne mälim bolan pikire esaslanyp ýol berdi. Ýöne Hudaý ejir çekken Eýuby ýekeje salymlygam terk etmedi. Ol Eýubyň başdan geçiren zatlarynyň hemmesini bilýärdi. Hudaý özüniň Eýuby arasalandygynda bilýärdi. Özümiz baradaýsak, her gezek güýçli agyryny başdan geçirenimizde Hudaýyň öz durmuşymyzyň başyny hem akyryny görýändigini ýatda saklamalydyr. Hudaý biziň üçin ýagty geljegi bellep goýdy. Biz onuň bar dolulugyny bärde
bu ýerde duýup bilmeýär. Eýup dostlar üçin dua edenne, özüne Hudaýa soraň ýokdugyny aýtdy. Ondan başga da ol özünden Hudaýyň isleýän zadyny soramagy hakynyň bardygyny akyl ýetirdi. Eýup doly tawinlik ýagdaýyndady. Şol sebäpli-de Hudaý Eýup ýene-de bagtly ýaşap başlarýaly etdi. Hudaý Eýuby öňküsünden iki esse köp döwlet berdi. Onu uýolary bilen inileri hem de onu tanayan adamlar köşeşdirdi. Eýup ondan soňam uzak ömür sürdi. Kynçylyklarymyz hem gaýgylarymyz her neneň bolsa-da Hudaý biziň her birimiz üçin bagtly soňy öňünden taýýarlap goýandyr. Durmuşymyzdaky çykynsyzlyk bagty bu pellihany däldir-de gaýtan bizi täze has şöhratly başlangyja alyp barýan wagtlaryň döwürdür. Awwa Hudaý bilýär, hem de ol söýýär. Hudaý hemiçe söýgü hereket etdirýär. Hudaýyň biziň durmuşymyzda etýän zatlarynyň hemmesi, onuň biziň durmuşymyzda ýol berýän zatlarynyň hemmesi diňe bir zat, söýgü bilen kesitlenilýär. Hudaý biziň durmuşymyza lapkeşlik bilen agyr göýbermeýär. Sebäbi ol perwaýsyz, zalym, ýüreksiz ýa-da rehimsiz. Ýok, hemme zat gaýtam tersine. Hudaý biziň durmuşymyzyň näme öwürjekdigini görüp dur. Ýakynlarymyzyň söýgüden dolu bolmagyny, biziň bilen ruhu gatnaşykda bolmak isleýär. Öz söýgüsini, akyldarlygyny, güýjüni, kuwatyny hem merhemetini duýarmyz ýaly. Bizde iň gowy zatlar görkezmek isleýär. Hudaý akbatany görkezmek üçin tukatlyk ýiberýär. Hudaý hiç açanam bizi gazap içinde tukatlandyrmak islemeýär. Onuň biziň durmuşymyza goşulýandygynyň sebäbi biz çäkde söýýändiňdedir. Hem de biziň perwaýsyzlygymyza galyp, günämize berk ýapyşymyza, durmuşda öz islegini ýerine ýetirmek, islemeýişimize seredip oturup bilmeýändiňde jemlenenler. Hudaý biziň asla üýtgemeýändigimize ýöne seredip oturardan bizi güýçli söýýär. Bize üýtgemäge, ösmäge we teniniň, janynyň hem ruhunyň aladasyny etýän ruhu taýdan kämil adamlar bolmagymyza kömek etmek üçin Hudaý söýgü öňe tekleýär. Hudaý bizi şeýle güýçli söýýändigi sebäpli biziň bilen berk ruhu gatnaşykda bolmaklyga jyrjaşýar. Hudaý biziň durmuşymyzdan günäni aýryp taşlamak isleýär. Eger Hudaý inkar etsek ýa-da oňa garşy çyksak, onda munyň ýaly gatnaşykda bolmak mümkin bolmaýar. Ol bizi mukaddes hem peýdaly gullukda ulanmagy tawyrsyzlyk bilen garaşýar. Biz Hudaýyň bu ýerdäki maksadyna ýetermiz ýaly arastalanyp bilmegimiz üçin söýgü Hudaý bizi terbiýelemäge we jezalandyrmaga mejbur etýär. Terbiýemi ýa-da günäniň muzdy? Islendik günä muzdyny köplenç jeza hukmyny nädogry düşünýärler. Şonuň üçin jezanyň näme maksat bilen ulanylýandygyny düşünmek gerek. Terbiýe bilen günäniň muzdy düýünden başga zatlardyr. Jeza günäniň muzdy hukmyny diňe imansyzlara ulanýar. Bu günäkäri Hudaýyň gazabyndan gorap bilýän, ýeketäk guzyny inkar etýänleriň başyndan ýinýän Hudaýyň gazabynyň beýanydyr. Mukaddeslik bilen arastylyk Hudaý günäniň duş gelýän hemme ýerini günä bilen görüşmäge mejbur etýär. Hudaý islendik jaýyň garanky burçlarynyň hemmesini ýagtylandyrýan, ýiti ýagtylyk kemin hereket etýär. Hudaý günä çydam edip bilýän däldir. Hudaýyň bar ýerine günä bolmaly däldir. Imansyz adam bu İsa Mesihiň ganyny inkar etýän, Mesihiň haçda beren gurbanlygyny kabul etmeýän adamdyr. Şol sebäpli-de onda öz günäsini Hudaýyň mukaddesliginden aýry etýän gory haýaty ýokdur. İmansyz adam aýlygan çagdaýda bolýandyr. Sebäbi ol Hudaýyň gazabynyň öňünde goragsyz bolýandyr. Terbiýelemek maksady bilen jezalandyrmak bu Hudaýyň imanly adama öwredüş usulydyr. Hudaý imanly adamy öz endiklerini görmekligi, özüne Mesihiň dol keşfine yetmeklige päsgel berýän prinsipler hem garaýşlary görmekligi hem de olar öz durmuşyndan aýrylmaklygy alyp barýar. Munyň ýalyjyda öwredüji terişde bolup durýandyr. Hudaý onuň kömegi bilen
Bizi bir kem ruhdaýdan kämil adam etýär. Bu Hudaýyň bize mukaddes ruhun urukdurmasy, aslynda ruhu gulluga taýýar bolmagy kömek etýän usuldur. Günäniň muzdy bu Hudaýyň gazabynyň netijesidir. Elbetde, munyň netijesi ýok etme, hem-de Hudaýdan daşlaşma bolýanlar. Mysal üçin Kareýiň ýzyna eýerjiler Hudaýa asla hormat goýmaýandygy sebäpli cezalandyrdylar. Yer ýarylyp, olary bar emlägi bilen bilelikde ýutdy. Bu Israil üçin alamat bolupdy. Sanlar 16-njy bab. Terbiýeçilik maksatdary bilen ulanylýan ceza Hudaýyň söýgüsü bilen şertlendirilendir. Beýle ceza ütgemekligi, ösmäge we kämillige alyp barýanlar. Mysal üçin, Hudaý meýreme tapak bermek üçin onuň heýbere keseli bilen kesellemegine ýol berdi. Soňa moňa şifa berdi. Sebäp onuň Musany tankytlamasy ýalňyşdy. Sanlar 12-nji bab. Hudaý bizi ören gowurýar. Şonuň üçin ol biziň her birimiziň öz keşfini çöklelendirip başlamagymyza we gönü Mesihiň teniniň ýerdäki bir bölegi bolmagymyza umyt baglaýar. Ceza biziň üçin täzeleniş terişdesi bolýar. Metali deňlerden we hapalardan arsalan ýaly. Hudaý bizden öz ösüşimizi, päsgel berýän güläleri we hapalar aýryp taşlaýar. Hudaýyň söýgüsiniň oduň altyny hem kümüşi arasalayan prosesini hereket edişi ýaly. Hereket etýändigini peýgamberler köp gedekler aýtdylar. İşaya 42-nji bab 10-njy aýat. Malakiýa 3-nji bab 3-nji aýat. Zakariýa 13-nji bab 9-njy aýat. Hudaý biziň ruhumyzy tındyrmagy öz öňüne maksat edip goýmaýar. Sanyk ruhly adam eýýäm bitew şahsiýet bolýan däldir. Ol ruhy taýdan kämil bolýan däldir. Hudaý munyň ýaly adama öz gullugyny ananyp bilmeýär. Ýok, Hudaý biziň ruhumyzy tındyrmak islemeýär. Ol biziň kejir erkimizi sındyrmak isleýär. Hudaý muny biziň durmuşymyzda öz islegi dawaralanar ýaly etýär. Onuň issegi bolsa hemişe akbata alyp barýar. Çağlaryň kejir, egoist bolup dogulýanyny her bir enatda bilýändir. Meniňki we ýok, bu çağlaryň iň söýgüli sözleridir. Bu iki söz çağanyň egocentrizmi we onuň öz durmuşyny özü dolandyrmak istegi tarapyndan aýdylýar. Ýöne gowy enatda çağanyň tabyn bolmagy deňe bir enatasyna däl, eýsem islendik hökümdarlygy. Şol sanly Hudaýyň hökümdarlygyna da tabyn bolmak üçin keçirlik bilen egocentrizmiň kökü damary bilen aýrylyp taşlanylmalydygyny bilýär. Çağanyň keçirligini, onuň ruhuny syndyrmak üçin aýyrmak zerur bolman. Eýsem onuň üstünlikli, kanuny boyun bolujy, sahy kemseýän ýany oluş, eni ata, dost, faýat kem, Mesihiň teniniň agdasy bolmak üçin aýyrmak zerur bolýar. Keçirlik hem tekepirlik etýän çağa juda erwet käsletli. Hatda köp ýagdaýlarda jenaýetçilikli meýilli hem bolup etişýär. Munyň ýaly adamyň ýanynda bolmak ýakymsyz bolýanlar. Munyň ýaly adamda söýgüni kabul etmek ýa-da sowgat bermek ukyý düýünden ýok bolýanlar. Keçirligine hem tekepirligine egilşik edilýän çağda şatlyk, söýgü ýa-da kanakatlanma duýmagy ukyp emele gelmeýär. Enatalaryň öz çağasynyň tekepir keçirliginiň we bilgiçleýin tabyn bolmazlygynyň öňüni alşy ýaly. Hudaýym bizdäki özümize Mesih ýaly söýýän hem saky adamlar bolmaga päsgel berýän tekepirlik bilen diýen etmezligi tynyrmaga dyrjaşýar. Hudaý bizde agyr döretmek ýaramaýar. Hudaý biziň ruhumyzy syndyrmaga çalyşmaýar. Oňa bizde agyr döretmegem ýaramaýar. Näme? Agyr hem görgüler Hudaýyň biziň durmuşymyz wagtdaky planymy? Ýok. Hudaý özümize agyrly, hem ýakymsyz bolup görünýän ýagdaýlaryň durmuşymyzda bolmagyny ýol berip biler. Ýöne ol ýagdaýlar Hudaýyň elindäki guraldyr. Hudaý şol guralyň kömegi bilen bizi öz durmuşymyzy
Yaradana dogry tawin etmek istemekligi alyp barýar. Bu bizi Mesihiň ýagdaýlaryň bir-günä pidasy bolup bilermi diýen soraga alyp gelýär. Hawa, käwagt Mesihliler özlerine beýlik adamlaryň fiziki agyry we ruhy gaýgylary ýitirip bilşiçe-de ýagdaýlaryň pidasy bolýarlar. Ýöne biz Hudaýyň şol agyrly duýgularyň bolmagyna belli bir maksat bilen ýol berilýändigini düşünmeliriz. Ýöne biz Hudaýyň şol agyrly duýgularyň bolmagyna belli bir maksat bilen ýol berilýändigini düşünmeliriz. Özümizi pidanyň ýerinde görenimizi geçmiş bilen ýaşap başlaýarsa, öz agyrymyza batýar. Egerde Hudaýyň özümizi söýýändigini we diňe özüne mälim bolan geljek kullugy taýýarlaýandygyny görsek, onda geçmişiň agyrsyny ýeňip geçip öňe hereket etmäge güýç tapýar. Hudaý garaşdyr. Ol öz isleýän zatlarynyň hemmesini taklap bilýär. Ýöne Hudaý adam isleginiň garşysyna gitmeýär. Eger ýakynlarymyz ýamanlyga tarap gitýän bolsalar, olaryň eden ýamanlygynyň netijesinde biz hem ejir çekip bileriz. Mysal üçin, bir arakgoryň biwaşlygy hem jogapkärçiliksizligi derhal onuň tutuş maşgalasy ejir çekýär. Hudaý muny bilýär. Ýöne ol bizi söýýär. Şol sebäpli-de şuňa meňzeş ýagdaýlary bize ýagşylyk edip öwrüp bilýär. Çağırlykda özüme adalatsyz hem nähak ýaly bolup görünen zatlardan köp ejir çekenim ýadyma düşýär. Kakam meniň doglanyma 9 ay geçenden soň ýok bolýar. Men öz çağlymyň agla we bölegini ýekelikde geçirdim. Täze ejem hemişe işleýärdi. Soň ol ýene durmuşa çykdy. Onuň täze saýlany bize diňe bir kemsitmän eýsem urýardym. Muňa garamazdan men hiç açanam. Özümi bir güne pida hasaplamaýardym. Men özümiň Hudaýyň söýgül çağıstyňmy anan ýardym. Men günleriň birine erwetdikleriň hemmesiniň meniň üçin ýagşylygy öwüljekdigini anan ýardym. Hudaýda nähildir bir maksat bar. Şoňa ýetmegimiz üçin ol şunyň ýaly ýagdaýlary iýberýär. Ol maksat diňe bir maňa degişli bolman. Eýsem, haçan hem bolsa bir wagt kömek edip biljek adamlarymyň hemmesinde degişlidir. Eger Rimlilerde biz ähli zatlaryň Hudaý söýýänleriň, onuň maksadyna görä çağırlanlaryň bähbidi üçin birlikde işleýändigini bilýär. Tekin jogap 28-nji aýat. Diýilip ýazylan sözleri ananýan bolsak, onda munyň öz durmuşymyzdaky hemme ýagdaýlarda hakykydygyny hem ananmalydyr. Hudaýyň iň ýakymsyz, iň eýmenç ýagdaýlarda nähilidir bir hasylly, peýdaly we palajiçil zady öwrüp bilme ukyýunda çäk goýmak gerek geldir. Çağlygymy, ters alanymda Hudaýyň öz ýekeligimi, agrymy hem gorkymy ýalňyz, syrkow hem gorkuda bolan adamlara has gowy kömek etmegim üçin ulanandygyny görýärin. Men şonuň ýaly adamlara batyrgaýlyk bilen, eger Hudaý maňa kömek eden bolsa, onda ol size de kömek edip biler. Eger Hudaý meniň ýaralaryma şifa beren bolsa, onda ol siziň hem ýaralaryňyza şifa berer diýip aýdyp bilerin. Çağlymdaky agyr külpetler meniň ýaşaýyş kynçylyklarynyň öňünde has dözümlerek, güýçlürek etdi. Mundan başga-da olar men agyr durmuşda ýaşaýanlara duýgudoş bolmagy öwretdi. Şol wagt özüme her neniň agyrly bolan bolsa-da, ol wagt baraky ýatlamalar, her neniň ýakymsyz hem ýaraňy täzeleýiji bolsa-da, bu atlaryň hemmesiniň meniň üçin akbata öwrilendigini aýdyp biljek. Bu aňsat bolmadyk tapak meniň üçin bolşýaly, başgalar üçinem ýagşylyga öwrüli. Ýaňakinle biziň iň taus ministres missiýamyza tutulukdan boşap gelenine gaty bir köp wagt geçmedik adamdan hat geldi. Ol ýetkinjekkä neşe teristeleri bilen oýun edendigi üçin aýyplanylypdyr. Ol türmede ruhy taýdan täzeden doglandygyny, indi bolsa özüniň azy tejribetini ýetkinjekler bilen gatnaşykda ulanyp
deň duşlar tarapyndan edilýän batışlary ýeňmäge hemde neşeden gaçy durmaga kömek etmek üçin ulanýandygyny ýazypdyr. Bu adam öz en atysyny ýa-da goňşularyň günäkärlärini ok. Ol özüniň içinde öňü wesen, gözgünli ýagdaýyny we onuň helak edici täsirini tutaryk edinip özüni aklamaýar. Gaýtam, ol öz eden hereketler üçin özüniň jogapkärdigini boýuna alyp, bu meselede başgalara kömek etmäge çalyşýar. Ol, men Hudaýyň hemme zady öňden taýýarlanýany görýärin. Neşe hem bir kanunsuzlugy watanymda ol meni terk etmedi. Meni tutsak edip jenaýaty çekmeklerine Hudaý ýol berdi. Eger şeýle bolmadyk bolsa, men bereýär ölüp giderdim. Hudaý meni türmede aman taklady. Ol meni özüme Mesih hakda gurrun veren adamlar bilen duşdurdy. Azatlyga çykandan soň ol meni ýygyna alyp geldi-de başgalaryň Mesih hakda we her yetkinjeň başdan geçirmeli bolýan zatlarynyň hemmesiniň batyşyna nädip göz gelmeliligi hakda gurrun vermegme mümkinçilik berdi. Agrymyz kennenem bolsa-da Hudaýyň bilýändigini, töýýändigi, hereket etýändigi barada fakty biz kabul etmelidir. Belki özümizde bolup geçen zatda jogapkärçiligimizem ýokdur. Ýöne biz öz garaýşymyz üçin jogapkärçilik çekýäris. Biz özümizden bu agryny nädip ýeňmeli? Onu nädip özümize peýdal bolar ýaly? Edip öwrüp bolar diýip soramak gerek. Bir gezek meniň ýanyma bir erkek kişi geldi-de. Men bir gyz bilen duşýaryn. Men gitdigiçe onuň özüme gowy ýaraýandygyny duýýaryn. Ýöne şu hepde olmaňa duşyk makalyny, özüni zorlandyklaryny gurrun berdi-de. Eger gatnaşyklarymyzyň dowam etmegini dogrudanam isleýän bolsam, onda meniň ýene-de köp satlary bilmelidigmi? Aýtdy, diýdi. Menem oňa şol gatnaşyklaryňyzy dowam etdirmediňizden öňürdi. Bu aýaly öz geçmişiniň ötdesinden nädip gelmeliligini bilmek üçin gowy psiholog tapmaga kömek etmelisiňiz. Ýoksam, siz hiç çykalga tap bolmajak ýagdaýa düşmekligi tewekkelçilik etýärsiňiz, diýdim. Ol meniň maslahatymdan peýdalandy. Bu aýaly özüni pida hökmüne duýmagy, bez etmeklik zordan başartdy. Belli bir wagtda ol hatda pidanyň rolunda bolup, öz betbagçylyk hakda bilenleriň hemmesiniň bildirýän duýgudaşlygyndan lezzet aldy. Netijede ol özüniň häzirini we geljegini dolu garankydan geçmişi bilen ýaşady. Geçmişde duşyk wagtyny bolan zorlama onuň özüni häzir kim hökmüne görmelidigini ketgitap başlady. Eger şu gün gutuluş alçyňyzdan başga geçmişiň kölegesinde ýaşaýan bolsaňyz, onda size gowuja zähmet çekmek gerek. Belki siz şu wagtda çeninde özüňizi başgalaryň kemsidilmegine ýol berýänsiňiz we Hudaýyň söýgüsi bilen azat bolmagy hem-de şyfa almak isleýän dälsiňiz. Ýöne siz özüňizi pida hökmüne duýarkaňyz, Hudaýyň islegini akyl ýetirip bilmersiňiz. Ahyr soňunda ol aýal, men ýaşamagy dowam etdirmelidirin. Men Hudaýyň kömegi bilen ýene-de nädip bir şahsiýet bolmagymy, päsgel berýän zatlaryň hemmesinden taplanmalydygymy düşünmelidirin diýip bildi. Näme bolýandygyny siz dogrudanam düşünýärsiňizmi? Hudaý maňa näme bolýanyny bilýärmi-ka? Meniň ejir çekýändigim Hudaý alada goýarmy-ka? Diýen ýaly soraglar sizi tanış bolsa gerek. Ýöne siziň özüňize bermegi gerek bolan az gyzyklar hakem peýdalyrak soraglaram bar. Hudaýyň öz durmuşymda etjek bolýan zady meni bir rahat etýärmi-ka? Hudaý siziň üçin özüniň nämäni maksat edinýändigini bilýär. Ýöne siz bu barada bilýärsiňizmi? Hudaýyň öz durmuşyňyzda näme etýändigini düşünýärsiňizmi? Käwat biz muny geçmiş özümüz üçin has aýdyn hem düşnükli bolanyny retrospektiv taýdan ýagny geçmişe gönükdirilme görnüşini öýrär. Öz durmuşyma ters alanymda Hudaýyň özümi özgördendigini taky görýärin. Men tapdan düşündim, tusypesdim we köçeçörlükli dälim. Maňa hemmemize de bolşýaly agyr çekmek lezzet bermeýärdi. Ýöne men Hudaý eden zatlarynyň hemmesi üçin minnetdardyr diýip arkaýyn aýdyp bilýärin.
Onuň çekijiniň urgusundan galan her bir ýemşerme, kalbyndaky onuň päkisinden galan her bir gyz, her bir gözyaş damjasy, her bir lapkeşlik pursaty, özümiň dollugymy, Hudaýa degişlidigime, bütün ýüregim bilen göz etdirenme degýär. Hudaýdan öz durmuşyňyzda etýän zadyny açyp görkezmegini haýyş edip soraň. Size külpetleri hem kynçylyklary berenne, onuň siziň üçin we siz arkaly näme etmekçi bolýanyny soraň. Öz kynçylyklaryňyzda Hudaýyň özüňizde nämeler etýändigini hasaba alyp serediň. Men size siziň durmuşyňyzda Hudaýyň baketde özüňiz üçin taýarlan gowy zatlarynyň deňinden geçmäge taýar bolan zadyňyz barmy diýip soraw berip bilermi? Tasdiklaýjy jogaby berip biljeňize şükelenýärin. Bu pan dünýäde Hudaýyň çäksiz merhemetini äsgermeçilik edenine degjek zat ýok ahyry. Kymmat boýunça hiç adam Hudaýyň siziň durmuşyňyz babatdaky beýik maksady bilen deňeşip bilmez. 3-nji jogap. Näme üçin biz görýär? Bir gün bir ýaş ýigit maňa şeýle diýdi. Men 2 ýyl mundan odal Mesihi boldum. Şondan bärem durmuş güýçli ütkedi. Geçen hepdäniň anyna gününi men doga etmäge ýygnaga barýarkam. Görsene, eger 2 ýyl mundan odal kimdir bir maňa anyna günlerini meniň doga etme ýygnaklaryna gatnajagymy, Hudaýa şöhratlandyrjagymy, her bir minutda şahatlanyp onda nagmalar aýtjagymy aýdan bolsa, men şol adama aklyndan azyşypdyr diýip pikir ederdim. Soň bolsa, talikat dähengde, käwat bolsa, öz-özümden, näme üçin Rebbe gelmedimden öň, munça kynçylyklary çekmeli boldumkam, diýip soraw berýärin. Men arak gordum. Men zatlar ulanyp adamlary söýmäniň deregine, adamlar ulanyp we zatlar söýdüm. Kanun bilen aramda kynçylyklar bardy. Terkoş ýagdaýda rulyň başynda oturanymda, pazygaly ýagdaýyň täýäkkär boldum-da, tat bir adamyň ömür tanapyny üzüpdim. Hudaýyň özümi öňrä halas etmändigine gynanýaryn diýip özüniň üstüne ýetirdi. Men oňa şeýle jogap berdim. Belki sen täzeje ýaşap bilerýäli. Sendäki nämedir bir zat öň ölmeli bolanlar. Ol bir pursatlyk dymyp durdy-da. Hawa siz mamla. Men özümiň 2,5 ýyl mundan odal gowy durmuş diýip atlandyran durmuşymdan el çekdim. Şoňa çenli durmuşum özüme ajaýyp ýaly bolup görünýär. Şol wagtky durmuşymyň näil eýmenç bolandygyny diňe şu wagt düşünýärin. Hudaý tarapyndan öňden kesitlenilen durmuşda ýaşap bilerýäli. Ol öňürde öz içindäki durmuşyny, özüniň dolandyrmagyny islemesini, ýagny öz planlary bilen isleglerine esaslanma meýilini öldürmelidir. Ýaşaýyş başlarýaly, nämedir bir zat ölmeli. Ýazgynyň ölmek temasyna wajyp parçalarynyň birinde. Ýahkanyň hoş habardyr. 12-nji jogap 24-nji 25-nji aýatlar. İsa şagirdlerini özüniň hasdaky ölümine taýarlap ýörşüne olara men size hakikatyny aýtýaryn. Buğday dänesi ýere gaçyp ölmese ýalňyz galar. Ýöne öläýse köp hasyl berer. 12-nji jogap 24-nji aýat diýdi. Dänäni eliňizde tutup dursaňyz hiç zat peýda bolmaz. Tez şol dänäni ammarda ýa-da otoň penjeresiniň öňünde, hatda çüýje gawyň içinde goýup, onu tutuş baketiň dowamyny saklasaňam, däne bary bir däneligine galar. Ol hiç ýyl peýda getirmezdi. Ahyr soňuny çüýräp tozany öwrülip gider. Ýöne eger dänäni alyp onu toprağa taşlasaňyz, siz onu ýene-de ölüme höküm etýärsiňiz. Ýöne bu gezek eýäm ýaşaýyş töretme maksady bilen etýärsiňiz. Toprakdaky imitlendiriji maddalar, günüň ýylylygy we ızgar, bu zatlaryň hemme dänäniň daşky gawyna täsir etýär. Tizara şol gawy ýarlýar-da, içinden ýaşyl şiýne görünip başlaýar. Bu şiýne topragyň arasyndan geçip güne tarap ösüp başlaýar. Şiýneden kökem ösüp çykýar-da, onu ýere berkitýär. Şiýne kökür ulanlygyça däne ýitýär. Ahyr soňunda ondan mekkejogyň başy ýa-da buğday sümmüli emele gelýär. Mekkejogyň başynda da edil buğday sümmülindäki ýaly
Onlarça täze däneler bolýar. Olaryň hersinden täze ösümlik çykyp bilýär. Eger bir däneden göweren däneleriň hemmesini diňe eksek, onda şol ekeje däne yüzlerçe hektar buğday atyrlaryna öwrülip gider. Eger tohum toprağa ekip onu östürmesek, onda hiç bir tohumyň hasyl getirip bilmeýändigini İsa aýtdy. Elbetde, İsa bu obrazyň kömegi bilen öz ölüm hakda gurrun etdi. İsa ýerde ýaşan wagtyny bir näçe adamlar şypa aldylar. Köpler bolsa onuň gudratlaryny gördüler. Kimdir biri Mesihiň wagzlarynyň kömegi bilen Hudaýa iman etdi. Ýöne, İsa'yň takdirike, dünýä bütünlüği gutuluş almady. Öz durmuşy dowam eder ýaly, hasyl getiren hasylam köpeler ýaly. İsa ölmeli boldy. Ol öllü we ölümden dirildi. Şonuň üçin onuň durmuşy asyrlaryň dowamyny millionlarça iste köpelip hasyl etirdi. İsa'nın öz halaskary hukmyny ikrar edip, günälerine bagyşlanma alanlaryň atlaryny Gudynyň ýaşaýyş kitabyna ýazylgydyr. Bu zatlar İsa'nın ölmek isländigi sebäpli boldy. Indi bolsa, Rabbiň her birimizi hajymyza alyp götürmekligi, özümüz üçin ölüp Hudaýda ýaşamagy we onuň maksadyna ýetmegimiz üçin özümizi durmuşy oňa tawşyrmaklygy çagyrýar. İsa şägirdleri bilen gurrungyny dowam etdirenni, janyny töýýän, ony ýitirýänler. Bu dünýäde janyny ýigrenýän bolsa, onu ebedi ýaşaýyş üçin saklaýanlar. Yahya 10-njy bab 20-nji aýat. Bizde öz köweslerimiz, isleglerimiz, egoizmimiz, planymyz we maksatlarymyz üçin ölme islegi bolmalydyr. Biz Rab İsa Mesihiň özümizde we özümiz arkaly hereket etmegini jyrjaşmalylar. Diňe şonda biz durmuşa bar, dolulugyny akyl etirip bileriz. Diňe şonda biz öz wezipemizi dol ýerine etirip bileriz. Hakiki hem ebedi zat ýüze çykar ýaly. Bizdäki zemini zatlar ölmelidir. Eger Hudaýyň söýgüsiniň özümizi gurşap almagyny we doldurmagyny isleýän bolsak, onda özümizi syndyrmalydyr we aşa özümizi töýmämizi jylawlamalydyr. Ýagdynyň ýene bir näçe parçasy bu pikiri gollaýar. Eger şahsy isleglerimiz bilen öwüslerimizden ýapyşsak, onda diňe utular. Ýöne ýolumyzy dowam etdirip, Hudaýyň öz durmuşymyzy dolandyrmagyna ýol bersek, onda ýeňeriz. Matta 10-njy bab 39-njy aýat, 16-njy bab 24-nji, 26-njy aýatlar. Kimdir biriniň näme sebäpden Hudaýyň soňundan diriltmek üçin ölmegi talap etýärkä, diýmek mümkin. Hudaýyň akyldarlygynyň syry diňe Hudaýyň özüne mälimdir. Ýöne biz şol prinsipiň onuň yaradan zatlarynyň hemmesinde görnýändigini görýäris. Biz üzüm şiiresini kimdir biriniň üzüm başlaryna sykandygy üçin içýär. Kimdir biriniň buğday we un edendig üçin bizde çörek bar. Biz durmuşda diňe Hudaý özümiziň egoistik isleglerimizi weýran edenden soň dol şatlanyp bileriz. Biziň geljegimizi Hudaýyň özü kesitlemek isleýär. Köp ýyllyk gullugymyň dowamyny men durmuşyny Rabbe taýin etme prosesiniň ýaşlara hemme zatdan agyr düşýändigini gördüm. Olar öňe seredenlerini, göwünlerine geljek, öňlerine akla sygmajak mümkinçiliklerden dol bolup, ýaýwanlanyp, ýatan ýaly bolup görnýär. Şeytan olsa olara hut şu adam bilen gatnaşyk bolmasa, bu adam bilen jinsy gatnaşyk etmese, bu zady almasa, geljeň üstünlükli bolmajakdygy baradaky pikiri olaryň aňyna uýýar. Şonuň üçin ýaşlar şeytanyň özlerini çekýän, ideal durmuş, atlandyrýan ýere umtylyp başlaýarlar. Munyň ýaly durmuşda Hudaýa özüňiziň düşünşiňiz ýaly orun ýok. Şeytanyň teklip etýän zadynyň ýyzyndan kowlaşmanyň netijesinde adamda nefsibüýürlük ruh peýda bolýar. Kä halatlarda nefsibüýürlük adam üçin çekerden juda agyr gelýän, agyr ýük bolýar. Onda hemişe açgözlük elementler bolýanlar. Öňde nämedir bir täze zat bar. Ýokman nämedir bir zady tap almaly, kazanmaly, edinmeli. Nefsibüýürlük bu egoizmiň ýüze çykmasydyr. Men öz isleýän zadyny talap etýär. Adam özüne nämedir bir zady almagy, teşne bolany, başgalara näme boljagy hakda
asla pikirlenmeýär. Ol öz teni bilen janyny näme boljakdygynyň pikirini etmeýär. Nefsibürlük baş vermede köwes bolandygy sebäpli ahyr soňunda adamy gul etýär. Şeytanyň siziň durmuşyňyza gymmatlylyk, many we awray berýän obyekt görnüşini teklip etýän zatlarynyň hemmesi boş hyýallar. Olar çölläki, talgymlar kiminler? Siz boş maksatlara tarap, ılgap ýa-da oňa tarap durmuşyp bilersiňiz. Emma oňa hiç haçanam ýetip bilmersiňiz. Öz pikiriňizçe size ýaşamaga kömek etmeli bolan zat asletinde sizi öldürýär. Eýsem, gowy zat edinmezseňde erwetlik barmy? Ýakynlarymyza iň gowy zaty satyn alma islegimizde aýyp zat barmy? Üstünlük kazanmaga, jan etmek, näme günämi? Ýok. Mesele, adam şol zatlarsyz ýaşap bilmänine başlanýar. Adam Hudaý bilen gatnaşygyny, zatlary edinmeklige we karyera planlaryna çarşanyna başlanýar. Nazarymyz öz maksatlarymyza gönükdirileni, biz Hudaýyň öz öňümizde goýan maksadyny hemişe diýen ýalyatdan çykarýar. Diýen ýalydyr. Hudaý bilen gatnaşyklarymyzy diňe birinji ýerde goýanymyzda, ol bizi özümizi dogurdanam kanakatlandyryp biläjek zatlarymyzy almaga kömek edip biler. Bir gezek öz ýakyn gatnaşyk saklan gyýdy bilen gatnaşyklarynyň kesilendigi sebäpli ören hasret çekýän bir ýigit bilen gepleşmek maňa miýet eretdi. Ol ony jany teni bilen söýýän eken, hem de ömrüni bu çonyň bilen geçirmegi arzu etýän eken. Ol gyýdy ony taşlap başga biriniň ýanyna gidenni ýigit çok ýagdaýyna düşdür. Görüňdeşlikde ol özüniň durmuş planlarynyň hemmesiniň şol gyýdyň daşyny aýlanandygyny, oňa ýakyn ýerde ýaşamak üçin täze ýere göçendigini, onuň maslahaty boýunça işini çalşandygyny, onuň ýygnagyna gatnap başlandygyny, hatda onuň islegi boýunça geýnendiginde boyun aldy. Tidara ýigit ol gyý tarapyndan basyş edilýändigini duýup başlaýar. Men ondan işini çalşmany we başga ýere göçmäni saňa Hudaý maslahat berdimi diýip soradym. Ýigit öz planlary hakda rep bilen gürleşmegiň pikirini hem etmändigini boyun aldy. Şondan men elbetde eger gowy durmuşda ýaşamak istese, onda Hudaý bilen gatnaşyp başlamagy maslahat berdim. Men oňa Hudaýdan özüň wagtda näil isleginiň bardygyny sora diýdim. Men bu ýigide bir näçe ýyllap duş gelmedim. Bizim nikah duşanymyzda ol oňdan bir gyýda öýlenen eken. 6 aýlyk çagadygy bar eken. Ol maňa ruhy çopan Stelny, Hudaýyň sözü boýunça ýaşap başlanymdan soň köp zatlar üýtgedi. Men dogduk şäherime gaýdyp bardym-da, Hudaýyň özüme görkezen ýerinde işläp başladym. Aýalyma bolsa, özümiň ömrüme gatnan ýygnagymda duş geldim. Men kollejde okap ýörkäm, ol maşgalaty bilen biziň şäherimize göçüp gelipdir. Bizi Rebbiň özü birikdirdi. Şonuň üçin biz onuň ak pata berji elini görýär. Durmuşda biziň maksadymyzam bir diýdi. Durmuşymyz üçin nämäniň wajyp bolýandygy barada pikirini şeytan biziň boynumuzdan atmaga çalşýar. Ýöne onuň etýän zatlarynyň hemmesi allawdyr. Adamlara ak pata bermeklik onuň planyna girmeýär. Gaýtam, ol adamy hasrata duçar etmek isleýär. Eger göwnümize durmuşymyzda şowsuz ýaşap bilmejek bir zadymyz bolsa, onda bu biziň üçin signallar. Şonuň ýaly ýagdaýda biz Hudaý bilen öz gatnaşyklarymyza gaýtadan seretmeli-de, ilkinji derejede tutýan zatlarymyzy gowuja ketgitlemelidir. İsa şägirdlerine näme ýer, näme içer, näme geýer diýip gaýgy etmäň. Bütün bu zatlaryň başga milletler agtarýarlar. Ýöne gökdäki ataňyz bu zatlaryň barynyň size gerekdigini bilýär. Siz öňürti Hudaýyň paşalygyny, onuň dogrulygyny agtaryň. Şonda bu zatlar hem size onuň üstüne goşulyp berler. Matta 6-njy bab 31-nji 33-nji aýatlar diýip anyk düşünürdi. Hudaý siziň näme mähtäçdiňizi bilýär. Siziň üçin nämäniň gowy boljakdygyny, şol sanyna bu gowy zadyň näçerek gerekdigini bilýär. Biz azat bilen oňup bilýär tahyry. Biz nämesiz oňup bilmeýän bolsak, olam Hudaý bilen gatnaşykdyr.
ilkinji nowatda bize Hudaý gerek. Biz onsuz hiç adam edip bilýän däldiris. Bagtly geljek üçün şeytanyň hukman edilmegi, maslahat berýän zady asletinden wagtlaýynlar. Geçip gitýän zatdyr. Eger biz edinmek isleýän zadymyz islenlik baka bilen edinme islegimizde saklanyp Hudaýa ýüzlensek, onda ol ähli mätäçliklerimizi gowy kanagatlandyrar. Eger biz geleceğimizi özümüz üçin öz başda kesitlemegi besetsek, onda ol hiç açan hiç ýeri terişlerer bilen yetip bilmejek gowy zatlar biler. Onuň iň gowy zady biziňki bolar. Ýöne bu zatlar diňe öz garaşsyzlygymyz bilen hoşlaşyp durmuşymyzy tutuşdugyna Hudaýa taýin edenimize şeýle bolýar. Biziň geleceğimizi Hudaýyň özü kesitlemek isleýär. Bir gezek şu temadaky wagtymy gutarandan soň ýanyma bir gyz geldi-de, maksat edilmek dogrudanam erwet zatmy. Siz bizi öňden hiç zady planlaşdyrman, hemme zady Hudaýa ynanyp, şu gün bilen ýaşamaklyga çagyrýarsyňyzmy? diýdi. Öz öňüne maksat goýmady. Hiç el erwetlik ýokdur. Hudaýdan maslahat soraman, maksadymyzy kesitlesek, onu şu erwetdir. Bir zady planlaşdyranymyzda bize hemişe Hudaýym meniň näme etmeliligimi açyp görköz diýip çyn ýürekden doga etmek gerekdir. Biziň dogamyz Isanyň Getsemany bagyny meniň isleýişim ýaly däl, seniň isleýişiň ýaly bolsun. Matta 26-njy bab 30-njy aýat diýip doga edişi ýaly bolmalydyr. Biz Mesihiň yaradylşydyr. Biz öten derejämizde we üstünliklerimizi kime borçly? Kim boljakdyňyza we nämede öňe gitjekdiňize özüňiz jogapkärçilik çekersiňiz, öýtýärsiňizmi? Ýa-da siz Hudaýyň içiňizde ýaşap, durmuşyňyzy öz maksadyna ýeter ýaly edip, üýtgedörüne garaşýarsyňyzmy? Bu iki türlü nukta-i nazardyr. Eger ykbalymyzyň öz elimizde diňne ananýan bolsak, biz görgüleri kabul edip bilmeýär. Akylly adam Hudaýyň bize hukugynyň bardygyny munasyplyk bilen görkezýän reallygyny ikrar etýär. Hudaýda biziň üstümüz bilen, biziň dilimiziň, gözlerimiziň, aýaklarymyzyň, pikirlerimiziň hem duýgularymyzyň üstü bilen özüni öz isleýişi ýaly edip, aýan eder ýaly güýjem, ygtyýaram bardyr. Biz häzirki zaman Mesihlileri özümizde diňe bir Mesihiň keşfini çöklendirmäge däl eýsem, onuň durmuşy bizde dollugyny aýan bolar ýaly edip ýaşamaklyga çagyrlandyr. Mukaddes kitapda İsa Mesihi öz halaskarymyz hükmüni ikrar edenimizden soň öz özümiziňki bolmaýandygymyz we geljeğimiz özümiziň keskitlep bilmeýändigimiz aýdylýar. Resul Paulus, siz iman arkaly merhemet bilen gutuldyňyz. Bu siziň öz tagallaňyz däl, Hudaýyň syýlagydyr. Hiç kim magtanmaz ýaly, oňa işlere de bagly däldir. Çünki biz Hudaýyň öňden taýýarlan, oňa işlerinde gezer ýaly. Onuň Mesih Isa'da yaradylan eserdir. Efesliler 2-nji bab 8-nji 10-njy aýatlar diýip ýazýar. Gutulşuňyza hiç ýyly munasyp bolmaýşyňyz ýaly, käwat özüňizi gurşap alýan, şöhratly munasyp dälsiňiz. Siz başdan ahyryna çenni Hudaýyň yaradylşysyňyz. Hudaý sizi urukdurup, özü bilen we özü üçin etmeli bolan gowy işleriňizde, siziň zekiniňizde we ukybyňyzda, bilimiňizde we endikleriňizde gawat gelýän işlere, ýagny Hudaýyň size bereketlep beren zatlarynyň hemmesini tarap ýol örkedir. Ýaşan ýyllarymı nazar aýlanymda innikadimmi etmäge kömek edip, Hudaýyň özümi bir wakadan beýleki waka alyp baranyny hayran galmagymy besetmeýär. Hudaý meni kemişe özüne peýdaly bolmagym üçin kämilleşdirip, biläjek ýerlerini we ýagdaýlarynyň içine ýerleşdirdi. 7-nji ekam guderanymy dolandyrmak üçin gazet satdym. Bir akşam meniň bilen gümür ýamyr edişmek üçin dostlarymyň biri Julian taklandy. Men onuň bilen öz planlarymy paýlaşdym. Şol wagt göwnüme rep meni wagtçy bolmaga çagyrýan ýaly boldy. Men, bilýärsiňmi näme? Maňa kollejde okumak gerek. Ýöne mende onça pul ýok, diýdim. Biz ýakyn dostlar däldik. Şonuň üçin ýöne bir duş gelen zatlar hakda gürrüň etdik.
Şol wagt biziň ýanymyzdan, biziň ýygnagymyzyň ruhy çopon geçiberdi. Birdenem Julian, Jenap Hemok, Charles rep özüni wagtçy bolmaga çagyrýar diýip hasaplaýar. Siz oňa kolleja okuwa girmäge kömek edip bilmersiňizmi? diýip gygyrdy. Ruhy çopon Hemok hem kömek edip bilermikäm diýip pikir aýtýaryn. Goý ol ýygnagy, meniň ýanyma barsyn diýdi. Ertesi güni men onuň kabulkanasyna bardym. Bu duşuk meniň üçin durmuşymdaky iň wajyp duşuklaryň biri boldy. Ruhy çopon Hemok öz ýaşaýan şäherimden 300 kilometr uzaklykda ýerleşen Richmond Universitetinde okan. 4 ýylymyň dowamynda talip hakyny almagyma kömek etdi. Şol akşam Julian bilen gürleşmegim tötenlik bolupdymy? Jenap Hemok biziň deňimizden tötänden geçdimkä? Julianam onu tötänden sakladymka? Şeýledir diýip pikir etmeýär. Hudaý özüniň menden ýaşyryn bolan ýollary bilen hereket etdi. Hudaý diňe biziň derejörümiz bolman, eýsem kompozitorymyzdyr. İsa Mesih biziň durmuşymyzyň awtory hem tamamlaýjysydyr. Ýewreýler 12-nji bab 2-nji aýaty serediň. Biz gijirlik bilen öz powestimizi ýazmaga jyrjaşýarkak, Hudaý ýüregimiziň düýrme sahypalaryna öz islegini çekip bilmez. Biz tutan ýerlilik bilen öz ýolumyzy gurýarkak, Hudaý biziň özüniň dogurlyk ýoly bilen alyp gidip bilmez. Durmuşymyzy öz diýenliligimiz bilen dolandyrýarkak, Hudaý biziň paçamyz hem Rebbimiz bolmaýar. Öz isleglerimiziň ýerine ýetilmegini öňe sürýärkak, Hudaý bizi üstünlüge, hasyllylyga we ak patalary alyp barp bilmeýşýäli. Öz isleglerimiziň ýerine ýetilmegini öňe sürýärkak, Hudaý bizi üstünlüge, hasyllyga we ak patalary alyp barp bilmeýşýäli. Bize öz isleglerini açyp bilmeýär. Öz ukalymyzy, özümiziň dolandyrýandygymy duýarkak, Hudaýyň özümüz üçin niýetlän durmuşynyň dogrulygyny duýup bilmeýär. Biz onuň ýaradanlarydyr. Eger öz bilşimiz ýaly hereket etsek, Hudaý bilen gatnaşyklarymyzy bozýar we öz durmuşymyzy Rebbe dogry taýin etmekden ýüz öwürýär. 4-nji bab. Görgüleriň manysyna düşünme ýolundaky päselçilikler. Görgüleriň Hudaýyň maksadynyň bir bölegi bolup durýandygyny düşünme ýoluna bir näçe san päselçilikler duranlar. Iň esas päselçilikleriň biri de Mesihlik durmuşy. Bu biziň etýän zatlarymyzdyr diýip pikir etmekdir. Eger kimdir birinden Mesihe kesgitleme bermeginiň sorasak, biziň Mesihi bu ýygnaga gatnaýan, ol ýerde aýdym aýtýan, doga etýän, pul sadaka berýän, mukaddes kitap okuyan we öz iman hakda başgalara gurrun berýän adamdyr diýen ýar jogaplar eşitmek gerek. Dürli adamlarda bu sanaw elbetde dürli bolýar. Olaryň biri ol içmeýändige, çilim çekmeýändige we paýyş tögmeýändige üçin Mesihidir diýär. Beýlekler bolsa, ol ýigitler bilen gezmeýändige, giýjeki klublara barmaýandygy üçin Mesihidir diýerler. Ýöne Mesihlik durmuşy biziň etýän zatlarymyz bilen kesitlenilýän däldir. Ol İsa Mesihiň biziň üçin hasd eden zady, şeýle hem onu öz halaskarymyz hökmüni ikrar edenimizden soň kim bolýandygymyz bilen kesitlenilýär. Şeýlelikde Mesihlik durmuşy mukaddes ruhyň urukdurmasynyň we güýjüniň kömegi bilen kim bolýandygymyz bilen kesitlenilýändir. Elbetde adam Mesihe näçe köp meňzese, şonça da onuň durmuşy ütgeýändir. Haýsydyr bir endikleri onuň täzelenen durmuşynda ýerliksiz bolar. Mesihtäki Mesihiň durmuşynyň dogrulygy, hökman gullugyny, Hudaýyň şöhratlandyrmasyny we Hudaýy bildirýän minnetdarlygynda şöklenenir. Mesihtäki Mesihiň durmuşynyň dogrulygy, hökman gullugyny, Hudaýy şöhratlandyrmasyny we Hudaýa bildirýän minnetdarlygynda şöklenenir. Hakiki Mesihi, hemmeler meniň Mesihdigimi düşüner ýaly, men nähili hereket etmeli diýen soraw bermeli däldir. Hakiki Mesihi, Hudaýyň söýgüsine jogap berip, hemme zatda öz deregine Mesih bolan bolsa,
nähil hereket ederdi diýip saklaýan bolsa, şonuň ýalda hereket eder. Birinji päsgelçilik özüňe göwnüň ýetmesi. Synaglar döwründe siziň duş gelip biläjek iň uly kynçylyklaryňyzyň biri-de Mesih bolmanyň nämäni aňlatýandygyny we Mesihlerçe ýaşamanyň nämedigini täzeçe düşünmeklik bolýanlar. Mesih üçin esasy işler däl, İsa Mesih bilen gatnaşyk bolup durýanlar. İşler Mesihiň aladasydyr. Ol bizi ütgödüp, kem-kemden özüne meňzetmek bilen meşgullanýar. Ol bir şahsiýetdäki kem awtor, kem bir redaktordyr. Ol biziň durmuşymyzy öz maksadyna dogry laýyk geler ýaly edip ütgötýär. Siz öz günäli tebigatyňyzy ütgödüp bilmeýärsiňiz. Ertir bilen aýnada özüňizi seredip, şu gün men özümi äkli günälerimden arasalaýaryn. Şonda durmuşym düýünden ütkär diýip bolmaýar. Bu asla mümkin zat däldir. Köpler özlerini ruhy taýdan ütgemek isleýärler. Ýöne olaryň hemmesi gutulgusuz bolan şol bir netije gelip, meniň özüm muny edip bilemok diýärler. Adamyň ýüregini diňe İsa Mesih arasalap hem ütgedip bilýär. Diňe Hudaý tarapyndan özümize berilen mukaddes ruh bize dogry karara gelmek öwredip, yüreklerimizi yumşadyp, dogry saýlaw edermiz ýaly aklymyzy nurlandyryp bilýär. Bize özümiziň palçykdygymy Hudaýyň bolsa küýdegärdigini kemişe ýatda saklamak gerekdir. İkinji päsgelçilik, syýlaglar we zekinler. Görgüler wagtyny akbat alma ýolundaky ýene bir päsgelçilik zekinlerimiz bilen syýlaglarymyz bolup durýanlar. Bu garşydaşlyk ýaly bolup görnýär. Ýöne syýlaglarymyz bize öz üstüne dol açmaga päsgel berýän, eýsem täzelerini edinmäge de päsgel berýär. Kime köp berilen bolsa, şol adamlar hem Hudaý tarapyndan göýberilen hatret döwrüni gaty kynlyk bilen başdan geçirýärler. Hut dekin adamlar has şöhratparast hem özüne göwüni ýetiji bolýarlar. Eger ünsüce seretseň, onda hut dekin adamlar beýleklere seredeninde artykmaçlyga eýe bolýarlar. Syýlaglar hem dekinler bilen baglanşykly bolan mesele olary eýe bolma faktynyň özünde däl, adamyň olara dol bil baglaýandygyndadyr. Hudaýyň özümize sowgat beren zekinlerine dol bil baglanymyzda biz köp zat ýitirýär. Biz özümizi Rabbiň öz syýlaglarymyzy özüniň barlygy bilen güýçlendirip, olary düşümüze de girmedik derejede köpeldişini görme mümkinçiliginden mahrum etýär. Eýäm özünde bar bolan zekini bilen kanakatlanýanlar özleriniň hakykatdanam mätäç bolan zatlaryny Hudaýdan ören teýrek soraýarlar. Olar nämeden mahrum bolýandyklaryna düşünmeýärler. Olar özlerini Hudaýyň ulanyp biljekdigini görmeýärler. Olar özleriniň durmuşy wagtdaky Hudaýyň maksadyna düşünmeýärler. Olar akbatanyň deňinden geçip barýandyklaryna düşünmeýärler. Meniň köp ýyllyk ruhy çopançylyk tejribem bu zekinni ýa-da pully adamlaryň öz durmuşyny öz başlyk dolandyrmaga çalyşýandygyny meni ynandyrdy. Olar özlerinde ýitirer ýaly bar hasaplaýarlardy. Öz baýlygyny saklamak üçin ellerinde barny etýärler. Onda da olar baýlygyny hemmelerden, hatda özlerinden aňyrakdy gizlemäge taýýar bolýarlar. Ýöne zekin adamlar adam özüni Hudaýa tapşyranyny, onu hiç zat titirmeýändigini düşünmeýärler. Özümizi Hudaýa tapşyrmaklyk bizi baýlygymyzdan mahrum etmeýär. Hudaýyň bizi öz elinde gural etme ukybyny beýik syry ýöneki prinsipde jemlenendir. Beriň, size berler. Gujoňuza basylyp silkelenip bir oňat ölçeg bilen berler. Çünki haýsy ölçeg bilen ölçeseňiz, siz de şol ölçeg bilen ölçeler. Luka 6-njy bab 32-nji aýat. Bu aýatlarda diňe bir maliýe ýa-da material awadançylyk hakda däl, eýsem adamyň eýe bolan zatlarynyň hemmesi hakda gürrüň edilýär. Biz Hudaýa näme bersegem, ol bizi onu artykmacy bilen gaýtaryp berýär. Bilen beren zadymyzy artykmacy bilen ýyzyny alanymyzdan soň şatlyk, rahatlyk hem kanakatlanma duýgusyny eýe bolýar. Ol bize şeýle köp berýär welin, biz onuň bilen asla hasaplaşyp bilmeýärdi.
we çeýle hem durmuşymyza Rebbin paýhassalyk bilen ygtyýar edişi ýaly ygtyýar edip bilmeýär. Bizi ol yaratdy. Şol sebäple-de durmuşda nägil alyp barmalydygyny diňe ol bilýär. Öz mümkinçiliklerimiziň çäklerinde kämillige ýetmegimizde diňe ol kömek edip bilýär. Biziň nämelere ukyplydygymy we potensialymyzy dollugyna nädip durmuşda ulanmalydygymy ol bilýär. Öz durmuşymyzda peýda bolýan mümkinçilikleri teredenimizde köplenç näil hereket etmelidigini men bilmeýärin. Nämäni taýlamalydygyny we nire gitmelidigini men bilmeýärin diýip boýnalýar. Emma Hudaý welin bilýär. Öz diňe bir biziň näme ukyplydygymy bilmän. Eýdem özümizde bardyr. Öýtmeýän ukyplarymyzy, tyýlaglarymyzy we zehinlerimizi nädip aýdyň ýüze çykarmalydygyny bilýär. Zehin adam hatyraty duş gelenne özüniň kyn ýagdaýyny öz güýji bilen düzetmäge çalyşýar. Ýöne Hudaý ýüzlenip, Hudaýym, sen meniň bilmeýän zatlarymy bilýärsiň. Men özümi saňa tapşyrýaryn. Meni we zehinimi näme etmek isleýän bolsaň, şonu hem et. Hemmesinden hem paýhassalyk bolýanlar. 3-nji päselçilik. Bil baglamanyň ýalan obýektleri. Hudaý bizi ütködenni, ol durmuşymyzyň äkli sferalaryny öz islegine taýin etmek isleýär. Şunuň ýaly ýagdaýy ýetmek üçin Hudaý özümizi oňa dol tapşyrmagy päsgel berýän. Oňa dol ynanmagy mümkinçilik bermeýän zatlaryň hemmesini bizden aýrýar. Hudaýyň maksady biziň hemme zatda özüne ynanmagymyzdan ibaratdyr. Eger ýekece zatda özümize ynansak, onda Hudaýa dol ynanmaýar. Biziň bilip ýa-da bilmän bil baglamamyzyň istendik obyekti Hudaý bilen biziň aramyzda haýat, päsgelçilik hem böwet bolýar. Eger mukaddes kitabyň toýun hem küýdegär baradaky obrazyny ýene-de ulansak, palçyň içindäki daş, taýar boluberen gabyň içindäki gabarçyk toýuny mundan beýlek işlemäge mümkinçilik bermeýän kemçilik biziň bil baglamamyzyň obyekti bolýanlar. Biz näme bil baglamaga meýilli? Öz güýjimize. Birinciden, biz özümize bil baglama kararyna gelýär. Biz garaşdyrlyga ymtylyş bilen bilelikde dowulýar. Biziň köpüýmiz ýüreklerimiziň daş sahypasyna Hudaý girmelläl diýip birem ýazyp goýduk. Beýlekler bolsa, Hudaý, ine, taňa durmuşymyň bir bölegi, özüm 99 götürümi, ol ýerde isleýän zadyň baryny et. Galan 5 götürüm bolsa, özüm aljak diýerler. Biz isleýän ýerimize gitmek isleýär. Isleýän zadymyzy satyn almak isleýär. Kellämize gelin hereket etmek isleýär. Dostlaşmak isleýän adamlarymyz bilen dostlaşmak isleýär. Başga sözler bilen aýtsak, isleýişimizi ýaly ýaşamak we isleýän ýerimizde ýaşamak isleýär. Hudaý bolsa, eger öz güýjüňi, akyldarlygyňy we sevgiňi almak isleseň, onda özümi dollugyny, özüňe ynanmalydygymy, hiç sady äsgermeçilik etmeli. Däldigimiz hemde hiç sady özümüz üçin alyp galmaly däldigimiz aýtýar. Baýlygymyza. Ikinciden, biz pulumyza hem beýleki material awadançylyklara bil baglaýar. Men ören baý bolan bir adam tanaýardym. Bir gezek bolmaňy degişmäheňde, eger hatamda $30,000 az pul galsa, özüm garyp duýaryn diýdi. Ol pula bil baglaýardy. Ol telekeçilik bilen gitdigiçe köp meşgullanyp, maşgalatyna we ýygnykdaky dostlaryna az wagt galdyrýardy. Ýöne ol işine näçe köp wagt sarp etdigiçe dogry karara gelmeklik şonça da oňa kyn düşýärdi. Tizara bir näçe şowsuz investisiýalar onu dol tozdurdy. Onuň köp ýyllaryň dowamynda äsgermeçilik eden aýaly ýekelikden ýadap, onu taşlap gitdi. Hemme zatdan jyda düşenden soň ol kijijik bir otogly jaýda garly. Ol güýjünde baryn edip, baýlygyny gaýtaryp aljak boldy. Emma ol ahyr soňuny, ýa Reb, men seninki, men saňa bil baglaýaryn. Bütün ömrümi men diňe pula bil bagladym. Emma inni welin, men saňa nanjak diýänçä Hudaý oňa merhemet etmedi. Şu ýagdaýyň üstü bilen Hudaý oňa ýaşaýyş üçin zerur bolan möçberde gazanmagy öwretdi.
Bu adamyň durmuşyndaky iň uly gudrat onuň indi baýlyk kakda alada etmeýändige boldy. Ol indi pula daňylan däl, daşky keşfimede. Bir näçe adamlar özleriniň daşky keşplerini we başgalarda özleriniň galdyrýan täsirlerine bil baglaýarlar. Olar özleriniň daşky keşfiniň hemme zatda özlerini kömek ederini bil baglaýarlar. Men bütün ömrüni ogudanlygyny galmaga dyrjaşan bir aýal bilýäryn. Ol hatda gartaşan ýaşynda da diýseň gözel görünýärdi. Töwreňdäki adamlarda gowy täsir aldyrmak onuň üçin iň wajyp zatdy. Ýöne 70 ýaşynda ol agyr syrkawlady. Keseli güýçden başlanna. Ol daşky keşfiniň indi özüni gyzyklandyrmaýandygyna düşünýär. Bu aýalda daşky gözelligiň deregini şol wagtda çen özüne has ýakin olan adamlaryňam bilmedik içki gözellik peýda bolup başlaýar. Onuň daşky keşfi solly. Ýöne ruhy welin behişdi gözelligi bilen nur saçdy. Ol özüni görmäge baranlaryň hemmesi üçin ruhlandyrma çeşmesi boldy. Tega ol öz durmuşynda hereket etýän Hudaýyň merhemetiniň dollugyny paýlaşyp bildi. Ol aýal kalby, asuda bolup hemde ýüregine şatlyk bilen dünýäden ötdi. Ölmedinden öňrek ol indi men başga dünýä geçmeklige taýýar diýdi. Bu ajaýyp iman beýanydyr we görgüleriň öz ýagşylygyna bolandygynyň ikrar edilmesidir. Ýeten derejelerimizde we awraýmyzda bir näçe adamlar özleriniň ýeten derejelerini we geçmişde eden uly işlerine bil baglaýarlar. Olar özleriniň awraýynyň durmuşynyň äkli sferalaryny kömek ederine garaşýarlar. Bir näçe ýyl mundan ozal men işlerinde özüniň eli egriligi bilen meşhur bolan ören tekebbir hem goppan bolan bir adama duş geldim. Men bu adamyň başgalar bilen näýli gürleşýändigini eşitdim. Şonda Hudaý meniň ýüregime onuň üçin doga et diýdi. Dogrymy aýtsam, men hatda bu hakda pikirim etmändim. Te ol adam maňa yaramaýardy. Birazrak wagt geçenden soň men bu adama ýene-de duş geldim. Bu edek ol meni bilen nakarlanmaga çağırdy. Men juda bir esnäp durmasamam, razylyk berdim. Ol asuda, malakatly söhbetde şolup çykdy. Ol düýünden öňkü tanan adamym däl ýalydy. Ol maňa öz taryhyny gurrun berdi. Özüniň bir wagtlar esaslandyran kompaniýasyndan ony işden çykartdyrlar. Onuň betbaçylyklar käsedi boldy. Ýöne ol hut şol wagtda Hudaýa ýüzlendi. Ol özüniň güýçlüligi bilen alalaşdy-da hemme zady Hudaýa tapşyrdy. Onda öňküsi ýaly iş ýokdy. Ýöne käsedi bilen düýünden ütgedi. Bu duşukdan soň onuň iki hyzmatdaşy bilen täze kompaniýany esaslandyrandygyny eşitdim. Ol bu gedekde hemme zady Hudaýyň söýgüsiniň ruhunda we işleýän adamlarynyň hemmesine hormat doýmak bilen etýär. Her edek öz awraýmyzda bir baglamyzda özümiz tewekkelçiligi sezebar etýär. Häzirmizi we geljegimizi öňden görjä dol ananmanyň deregine özümiziň geçmişdäki awraýmyza dayanýar. 4-nji päsgelçilik. Öz durmuşyň üstünden gözegçilik etmeýsegi. Durmuşyňyzyň haýsy sferasyny Hudaýdan gillemäge çalışýarsyňyz. Siz nämäniň üstünden gözegçiligiňizi saklamak isleýärsiňiz. Ýüregiňiziň haýsy burçyny Hudaýa çağırmak islemeýärsiňiz. Tanışlarymyň käbirleri Hudaýa şeýle sferalar hakda aýdyp, olaryň üstünden gözegçiligi Hudaýa bermek islemeýändiklerini hatda boyun alýarlar. Ýöne ondan aňry gitmeýärler. Olar özlerini hiç kimem kämil däl ahry diýmek bilen aklajak bolýarlar. Olar mundan başga da eger köp ýyllaryň dowamyny men muny ýeňip geçip bilmedik bolsam diýmek Hudaý meni şeýle ýaradypdyr diýärler. Ýöne asletinde olar durmuşynyň şu böleginiň üstünden gözegçilik etmäni Hudaýa bermek islemeýärler. Köp ýyllaryň dowamyny gününe 2 gap çilim çeken bir adam tanýaryn. Ol çilim çekmekligiň saglygyny ziýandygy bilen dol alalaşýardy. Ýöne bu bolgusyz endigi taşlamak üçin erkini berkitmegini sorap Hudaýa dilek etmegi teklip edenimde ol kellesini çaýkap, "Ýok,
Bilýärsiňmi? Göwnüme bolmasa, Hudaýyň munuň bilen işi ýok ýaly. Taşlamalymy? Ya ýok. Muny özüm çözýärin, diýdi. Bu adama diňe teselli berer yer galmadyk. Diagnozy goýup, onuň öýken emfizemasy bilen kesellendigini aýdanlaryny ol meni çagyryp, özü üçin doga etmeliligimi haýyş etdi. Men ýene-de köp ýyllaryň dowamyny göwreli bolmagy synanşan bir aýaly bilýärin. Onuň adamsy hünärmenlere we önülgisizleriň meşhur klinikalarına, gatnamalara müňlerçe dolar pul sarp etdi. Bir gezek men olardan Hudaýdan özünde nähili isleň bardygyny sorap, soramandyklary bilen gyzyklannym. Şonda aýal güldüdi. Men bu hakda Hudaý bilen gepleşmäge gorkýaryn. Birden onuň bizde çagy bolmagyny islemeýändig aýan bolaýmasyn, diýdi. Biziň her birimizde de şeýle gizlin sferalar bar. Biz olaryň üstünden gözegçiligi taklajak bolup güýjümizde bar netýär. Ýöne Hudaý hut şol ýere hem girmek isleýär. Bundan başga da biziň şeýle berk taklaýan zadymyz biziň durkumyz bilen özüne wepaly bolmagymyz üçin Hudaýyň üstünde işleýän zadydyr. Onuň islegi bilen maksady biziň özüne dol hem tutuşlugymyza tabyn bolmagymyzda jemlenendir. Men ýurdun günwataryna gidip onuň giňişliklerine seýahat etmän gowy görýärin. Salkyn gijelerde çadyrda ýatmak, tebigaty ýa-da awlaýşymyzy surata düşürmek maňa ýaraýar. Daglarymyzyň we tekidliklerimiziň ajaýyp gözelliklerini men juda gowy görýärin. Seýahata ugrajak bolanymda köplenç men minmek üçin at alyp gitýärin. Käwat asudat düşýär. Ol özünde nämäniň talap edilýänini bilip, uýanyny çalaja çekeninden gulak atýar. Ol özünde nämäniň talap edilýänini bilip, uýanyny çalaja çekeninden gulak atýar. Munuň ýaly at derrew tabyn bolýar. Oňa käwat öz isleýişiň ýaly bir zat etmek üçin ýekeje sözem ýeterlik bolýar. Ýöne biz ören baş vermedik atlarda da gidip gördük. Men uýany çekip, hemtilkelep, gamçy bilen urubam, atta gyýgyrybam gördüm. Emma hiç zat edip bilmedim. Munuň ýaly atlar baş öwredilen atlardy. Ýöne şeýle de bolsa, meniň göwnüme bolmasa, gaty gow öwredilmänler. Şonuň ýaly atlar derarly. Men käwat kyn ýagdaýlara düşýärdim. Olar depelerden tizlik bilen ılgap geçýärdiler. Dary odalardan ýöremek islemeýärdiler. Ananaýyň, şonuň ýaly wagtda gowja baş öwredilen diýen edici at almak has gowy bolýanlar. Baş öwredilen wagtynda näme bolýar? Giň aýran pikirleriň tersine gidip, hiç kim at sandyrmak ýa-da basmak isleýän däldir. Gowy türgenleşdirilen at güýçli, gaýratly, düşüg hem akylly bolýar. Eger oňa erk berseň, ol höwes bilen öňürtükläp algar. Baş öwredilen at diňe bir zady, ýagny öz garaşdyrlygyny ýitirýär. Ýöne istendik pursatda öz üstüne minen adama gulak atýar. Hudaýyň çagysy şonuň ýaly pursady başdan geçirenni, Hudaý onuň ruhuny tanyrmak islemeýär. Biz Mesih'e gelenimizde ýaşaýşa bolan gyzyklanmagymyzy ýitirmeýär. Biz öz individuallygymyzy da ýitirmeýär. Biz diňe öz garşylygymyzy ýitirýär. Özümiziň Rebbimiz hem halaskärimiz hökmüne atlandyrýanymyza hemişe boyun bolmagymyz üçin erkimiz gökdäki atamyzyň erkine tabyn etmelidir. Biz elbetde öz pikirimizi öňe sürüp biler. Hudaý bizi Mesih'i halaskär hökmüne ikrar edenimizden soňam ondan öňem bizi azatlykdan mahrum etmeýär. Hudaýyň özümize näme diýändigini we nire alyp barýandygyny ünsürmän öz diýenimizi edip biler. Ýöne Hudaýyň pikirine garamazdan öz erkimizde hereket etsek, onda elbet baş öwredilen at kimin özümizi hopasyna salýar. Hudaý günäniň we ýamanlygyň içinde öz erkimize azaşyp, görmämiziň otriçatyl netijelerini görmegimizi islemeýär. Beýran edilme bu biziň öz erkimizi Hudaýyň erkine dol tabyn eden, onuň buýrugyny eşdenimizde jedelleşmeýän, aklanmagy synanşmaýan, onuň sözlerini analizlemän, mukaddes ruhuň sezi özümizi nire alyp gitse, şoňa da ýöne gitme ýagdaýdyr. Munuň ýaly tabynlygyň
Netijesi Hudaýyň diňe bir häzirki wagtda dälle, eýsem geljekde de ak bata bermesi bolar. 5-nji päsgelçilik. Bizdäki men. Hudaý biziň durmuşymyza gynanmy, hem utukatlyk döwrüni bermek bilen bizdäki egoizmimiziň, özümizi söýmämiziň, özümize bir baglamamyzyň we özümize göwüni ýetmämiziň garaz bizde özümizdäki meniň teňmillerini göterýän zatlaryň hemmesiniň ötdesinden gelmäge çalyşýar. Kimdir bir üçin men sosial status, ygtyýar, jemgyýetdäki derece, awra bilen baglanşdyrylýar. Käbirler üçin men akyl zekininden ýa-da häsiýetiň dost gazanmaga we töwregindäkilere täsirini ýetirmäge mümkinçilik berýän aýratynlyklaryndan aýra däldir. Başga birler üçin men daşky kesip ýa-da taglyk, gözellik, fizik forma, gujurluluk bilen hemişe baglanşykly bolýandyr. Ýene-de bir üçin men material üçinçilikden, gorkly ýaşaýyş ýerinden aýra bolýan däldir. Biziň öz-özümiz hakdaky düşünjämiz Hudaýa nä derecede ynanýandygymy we durmuşymyzy oňa nä derecede tabyn edendigimizi açyp görkezýär. Özüňizden men haçan özüme ýaraýaryn, haçan özümi ýigrenýaryn diýip soraň. Eger şowsuz meýildirleme, işdäki kynçylyklar ýa-da gymmatly zadyň ýitirme sizi dol ysmaz etýän bolsa, eger siz öz aýalyňyzdan ýa-da adamyňyzdan öwgüli söz eşitmelidiňizi duýan bolsaňyz, öz bahaňyzy bilmek üçin maliýe garşylygyny jyrjaşýan bolsaňyz, eger belli bir sosial derejä ýetýänçäňiz, nägildir bir ýeňillikleri we artykmaçlyklary alýançaňyz ýa-da ýeten derejäňiz üçin awra alýançaňyz, göwnüňize siz hiç kim ýaly bolýan bolsa, onda size Hudaý bilen öz aragatnaşyklaryňyza täzeden baha bermek zerur gerekdir. Hudaý biziň özümiz baradaky pikirimiziň, öz söýgüsini we nämäniň kymmatlygyna we hormaty, munasipdygyna bolan düşünjesini hemme taraplaýyn hem dogry esaslanmagyny isleýär. Hudaýa garaňda güýçlürek bil baglaýan zadymyza ýetjek bolup, jyrjaşdygymyzça-da tukatlyk döwür şonça-da agyrly bolup biler. Käwatlar edil Hudaý özüne garanly, köprek bil baglayan zatlarymyzyň hemmesini sıkyp togry almaga çalyşan ýaly bolup görnýär. Bu prosesiňem ören agyrly bolmagy mümkin. Gaýgylar, kynçylyklar we görgüler hemişekilerine garaňda juda ýiti duýlar. Hudaý durmuşymyzyň haýdydyr bir sferasyny weýran edip başlandy. Şol sfera hasda berk ýapyşmaklyk biziň adat etýän hereketimiz bolýar. Hudaýa nämäniň bermelidigini adatça biz bilýär. Adamlar bilen Hudaýyň bizi weýran edişi barady. Edilen köp sanly görüňdeşliklerde men hemişe eden hereketlerimiň Hudaýyň istegine garşy bolandygyny bilýärin. Ýöne men barbyr özümçe ýaşadym diýen ýaly sözler eşitýärin. Bu duýgy intuitiv, nähilidir bir derejede düşünülmedik duýgy hem bolup biler. Emma näil bolanda-da adamlar öz durmuşynyň haýdydyr bir sferasyna Hudaýy görmänliklerini bilýärler. Biz näme üçin munuň ýaly etýär? Tewa durmuşymyzyň äkli sferasyna özümiz gözegçilik etmek isleýär. Bu hem açaçan görnüşdäki tekebbirlikdir. Biz Hudaýyň özümizi söýýändigine garamazdan bize kömek etmez, aýşlarymyzy ýerine ýetirmez, kanakatlanma duýmaga ýol bermez diýip gorkýar. Biz durmuşda nämedir bir zat ýetmekçilik eder, gowy bir zatdan jyda düşer. Gowy täsir galyrjy zat hiç açan duýmaýar diýip howatyrlanýar. Özüňizden Hudaý meni nä derejede söýýär diýip soraň. Bir gezek men bu soragy bir tanış zenana berdim. Onuň adamsy uzaga çeken keselden soň dünýäden ötüpdi. Şonuň üçin ol Hudaýa juda gaharlydy. Ahyr soňunda ol dil ýaryp, Hudaýa hemme wakalardan-da beter mätäç bolan wagtymda ol meni terk etdi, diýdi. Men onu Hudaýyň bizi hiç açanam terk etmeýändigine ynandyrdym. Ol hemişe biziň bilen onuň kynçylygy özüniň düşünşije. Hudaýyň onu durmuşyň kyn pursatynda terk edendiginde däldi-de. Onuň öz betbagçylygy bilen
Hudaýyň däldi, adamlaryň ýanyna barandygyndady. Hudaý onu terk etmändi-de. Ol Hudaýy terk edipdi. Ýöne men muny oňa gön aýdyp durmadym. Teä ol meniň pikirimi kabul edip bilmeýärdi. Men ondan diňe, siziň pikiriňizçe Hudaý sizi näme derejede söýýär diýip soradym. Ol hasrat bilen uludan dem aldy. Mene Hudaý men asla söýenok diýip pikir etýän diýdi. Eger şeýle bolsa, onda onuň Hudaýyň söýmeýän ýer ýüzündäki ýeketek adamydygynyň mümkindigini aýtmak bilen jogap berdim. Bu sözler onu hayran alyrdy. Şonuň üçin men sözüm dowam etdirdim. 1-nji Ýahya 4-nji bab 8-de Hudaýyň söýgüdi aýdylýar. Söýgü bu Hudaýyň esasy häsiýetidir. Hudaýyň beýlik häsiýetleri ýaly 1-nji Ýahya 4-nji bab 8-de Hudaýyň söýgüdi aýdylýar. Söýgü bu Hudaýyň esasy häsiýetidir. Hudaýyň beýlik häsiýetleri ýaly bu häsiýetem kämildir. Hudaýyň tebigaty ütgemeýär. Şonuň üçin ol eger bir adamy söýýän bolsa, onda hemmelerem söýýändir. Onda näme boldy? Näme üçin Hudaý adamyň keselden munça ejir çekip ölmegine ýol berdi? Hudaý meni söýübem, munyň ýarda nädip ýol berip bilýär diýip ol sorady. Men bilemok. Hudaýyň näme üçin munyň ýarda etýändigini men bilemok. Ýöne men Hudaýyň sizi we merhum adamyňyzy söýmegi hiç gaçan bes etmändigini bilýärin. Meniň pikirimçe siz Hudaý geljekde özüňize kömek etmez diýip gorkýandyňyz üçin oňa gaharlanýarsyňyz diýip jogap berdim. Ol sesini çykarman kellesini atdy. Şonda onuň gözlerinde ýaş peýda boldy. Men sözümi dowam etdirip, Hudaýyň hemişe siziň ýanyňyzda boljokdygyny sizi ynandyrmak isleýärin. Rebbin geljekde siziň üçin näme taýýarlap goýandygyny men bilemok welin. Ýöne onuň sizden özüne dol ynanmaklygy garaşýandygyny ynanýaryn. Ol durmuşyňyzdaky her bir güni özüne ynanmaňyzy isleýär diýdim. Eger göwnümize Hudaý özümizi söýmeýän ýa-da çala söýýän ýaly bolup görünse, onda Hudaýa ynanmaýandyr. Onuň meselesi öz tebigaty boýunça söýgü meselesidir. Özüňizden şular soraň. Hudaý meni öz bähwidime bolan zatdan mahrum edermi? Hudaý meni näil adam hökmüne görmek isleýän bolsa, şonuň ýaly adam hem bolmagymy kömek etjek zady ol menden alarmy? Hudaý menden özüm üçin ruha akbata bolan zady alarmy? Hudaý meni özüme öwretýän, özüm berkitýän we ruhlandyrýan zatdan taklarmy? Maňa kanakatdanmy? Rahatlyk hem şatlyk duýgusyny berýän zady Hudaý menden gizlärmi? Bar potensialymy açmaga kömek etýän zady Hudaý menden alarmy? Ýok. Hudaý öz çağlarynyň zadyny owrulamaýar. Ol özüni söýýänleri öldürmeýär. Ol çağlaryna bir zady käp berip, käde elinden alyp oýun oýnamaýar. Ýahýanyň hoş gabaryny İsa ogry diňe owrulap öldürmek, helak etmek üçin elýänler. Emma men olarda ýaşaýyş bolsun, köpli ýaşaýyş bolsun diýip geldim. Ýahya 10-njy bab 10-njy aýat diýär. Emma wagtda da, estenlik ýagdaýda da Hudaý biziň durmuşymyzy, bizi gowy bolmak isleýän we onuň özümizden isleýän zadyna ýetjek ýerimize urukdurup, her hili hereket etýär. Ol biziň ýüregimize şeýle bir täsir etýär welin. Ýüregimizde onuň islegleri, Hudaýynkini edinme arzuwy peýda bolup başlaýar. Ol biziň ruhumyzda diňe bir öz erkine akyl ýetirermiz ýaly? Dälle. Eýsem onuň erkini ýerine ýetirmäge jyrjaşar ýaly. Edibem hereket etýär. Rep, her gezek bizde ýok etmesi gerek bolan zady tapanna hereket etýär. Ol muny biziň öz pikir edişi ýaly adam bolmagymyz üçin etýär. 6-njy päsgelçilik. Biziň garaşymyz weýran bolmanyň bizi näme alyp barýandygyny biziň özümiz çözýär. Biziň görgülere gahar, kine we ýigrenç bilen garamagymyz mümkin. Ýagdaýlardan zeýrenmegem bolar. Öz agrymyzyň täpkärleri hazaplayan adamlarymyzyň hemmesini gaharlanmaga bolar. Köpler şunuň ýaly ýol bilen gitýärler. Täze biziň her birimizde azat erk bardyr. Şeýle de bolsa, ak bata barýan ýol
Hudaýa iman etmeýäniň üstünden geçýär. Bize diňe Hudaý şypa berip we täzeden dikeldip bilýär. Biz diňe oňa taýyn bolmak we ynanmak isleýän, islemeýänimizi çözýär. Hudaý bizi weýran bolma ýagdaýyndan şypa almaklyga alyp barýar. Biz şypa alanymyzdan soň berkleşýärse, hasyl getirip bilýär. Hasyl getirenimizde bolsa, kanakatlanma, rahatlyk we şatlyk duýgusyny duýar. İsa öz ýanyna şypa almaga gelenlere, "Tagamal gitdi, derdiňden açyl." Markus 5-nji bab 34-nji aýat diýdi. Bir gezek biriniň tutuşdugyna we dollugyna diýişi ýaly biz Hudaýa dollugyna ananmalydyr. Eger biz özüne anansak, ol bize şypa berer. 5-nji bab. Şypa alan adam bolmak nämäni aňlatýar? Adamlar saglyk hakda gurrun edenlerine hemişe diýen ýaly beden saglygyny göz öňünde tutýarlar. Şonuň üçin olaryň gurrunlary, keselleriň, tenne ýeten zeperleriň ýa-da ölümüň gurrunyny etýärler. Ýöne hakyky saglyk teniň, janyň we ruhyň sazlaşygyny göz öňünde tutýar. Sagdyn bütewi adamyň durmuşynyň äkli sferalary we taraplary biri bilen durmuşy ikrar etýän sazlaşykly bir akorda birigendirler. Hudaý bizi weýran edenne, ol muny bir maksat bilen, ýagny biz bitew şahsiýet bolmadymyzdan öňürtdi, has gowy adam bolar ýaly, özüniň bizde ýetirilen keşfini hem suratyny täzeden dikeltmek maksady bilen etýär. Resul Paulus Selanikdaky mesihliler üçin dilek edenne, bu arada parahatlyň gözbaşy bolan Hudaýyň özi sizi bütünle mukaddes etsin. Ruhuňyz, janyňyz we teniňiz saklanyp Rabbimiz İsa Mesih gelenne noksansyz hem müýnsiz bolsun. Selanikler 5-nji bab 23-nji aýatda diýdi. Özümiziň berkligimizi hem kämilligimizi isleýändigini bilýändigimiz üçin biz hemişe Hudaýa ananyp bileriz. Şypa almaklyk biziň tutuş durkumuza täsir etýär. Men siziň bilen bitewillik düşünjesi bilen baglanyşykly bolan esas prinsipler hakda gurrun etmek isleýär. Ilki bilen biz her bir adamyň 3 substansiýadan, ruhdan, jandan we tenden durýandygyny düşünmelidir. Ten, bu bizi taşky dünýä bilen baglanyşdyrýan substansiýadyr. Bizde 5 duýgu bar. Biz görýär we eşitýär, ýytalýar hem-de syzýar. Biz özümize material dünýä bilen ara gatnaşykda bolmagy mümkinçilik berýän fiziki perdäniň içinde ýaşaýar. Bizde jan, akyl, erk, emosiýa, düşünje we ınsap bar. Biz jany görüp bilmeýär. Ýöne janyň özünde bardygyny her kimem bilýär. Jan bize başga adamlar bilen ara gatnaşykda bolmagy mümkinçilik berýär. Biz başgalar bilen gatnaşykda bolanymyzda özümize akyl ýetirýär. Ýaşaýyşyň şu derejesinde biz biri bilen degişip, beýlikleri söýüp, kimdir birinden söýgü kabul edip, kimdir birine görüpçilik edip, biz bu dünýede özümizi näme alyp barmalydygyny, töwregimizdäki adamlara näme daramalydygyny erkimiz hem aklymyz bilen özümiz saýlaýar. Bizde ruhum, içki, men hem bar. Biz ruhumuz arkaly gudraty güýçli, Hudaý bilen gepleşip bilýär. Adam ata bilen howene eremany ýaşanlaryny, olaryň kämil teni, kämil jany hem kämil ruhy bardy. Hudaý olar material dünýäni dolandyrmak üçin oýdy. Şonuň üçin olar biri bilen hem-de Hudaý bilen kämil sazlaşykda ýaşady. Hudaý eremanyny diňe bir agajaýra tinedip goýdy. Ýöne sen ýagşy ýamany taýgars daragtynyň miwesinden iýmegiň, çünki şondan iýen günüň sen hökman ölersiň. Gelip çykyş 2-nji bab 17-nji aýat. Emma olar ol agajyň miwesinden iýdiler-de öldüler. Taýyn bolmazlyk pursatynda näme öldü? Ten öldümi? Ýok. Sebäbi olar günä edenlerinden soňam bir näçe ýüz ýyllap ýaşadylar. Belki adam ata bilen howenäniň jany ölenler. Olam ölmedi. Sebäbi olar biri hem çağlar bilen gatnaşykda bolmagy dowam etdirdiler. Adam ata hem howene günä eden pursatyny
Hudaý bilen ruh gatnaşykda bolma okuyundan mahrum boldular. Resul Paulus, siz bir wagtlar içinde gezen ýadyk we günäleriňiz zerarly ölüdüňiz. Bu dünýäniň gerdişine söz dinlemeýän adamlarda häzir işleýän ruhun, ýagny howadaky erwet güýçleriň hökümdaryna uýardyňyz. Efesliler 2-nji bab 1-2 aýatlar diýär. Biziň günäli ýagdaýymyz bu ruhy ölüm ýagdaýydyr. Ruhu taýdan ölü adamyň fiziki taýdan hemme zadynyň gaty bolmagy mümkin bolup biler. Hatda jany hem teni tarapdan has ösen hem bolup biler. Ýöne şonda da adam İsa Mesih arkaly Hudaý bilen dogry gatnaşyklary ýoly goýança bary bir ruhu taýdan ölüldüğüne galýanlar. Diňe İsa Mesih'e iman eden Mesih'de bitew tenimiz bilen sazlaşykda bolup bilmez. Diňe material dünýä bilen dogry ara gatnaşyklary kesitleýän we başgalar bilen gatnaşykda bolmagy mümkinçilik berýän mährem kalbymyz bolsa, onda biz bitew şahsiýet bolup bilmez. Bitew şahsiýet bolmak üçin bizde arasda ruh we Hudaý bilen dogry ara gatnaşyklar bolmalydyr. İsa Mesih halaskar hükümine ikrar edenimizden soň, mukaddes ruhun biziň ýüregimizde ýaşamak üçin gelýändigini mukaddes kitap aýtýar. Ol biziň ruhumyzy Hudaýyň ruhu bilen birikdirýär. Şonda biziň ruhumyz ýaşaýyş üçin täzeden dogulýar. Täze Hudaý ýaşaýyşdyr. Mukaddes ruh özümizde ýaşap başlanandan soň, biz hem Hudaýy duýup, oňa düşünüp hem onuň bilen gatnaşyp başlaýar. Bu gatnaşyklar bize Hudaý bilen gepleşmäge we onuň özümize diýýän zadyna düşünmäge mümkinçilik berýär. Biz şonda Hudaýyň sözüne täzeçe düşünýär. Hem de mukaddes ruhdan uğurturmalıyar. Şeýle hem günä täzece garap, mukaddes ruhun duýduruş, berçi sesini has gowy eşitip başlaýar. Biziň ruhumyz täzeden dogulýar. Şol sebäpli-de bizde täze ruhu durmuş başlanýar. Ýöne bir mesele bar. İmansyz dünýä Hudaý bilen bolýan ruhy ýaşaýyş hakda hiç zat bilmeýär. Adamlar dini däpleri, gatnaşanlaryny ýa-da ýaşaýyşyň metafiziki taraplary hakda gürleşýän bolsalar, ruhu durmuşda ýaşaýandyr öýtýärler. Ýöne bu ruhluk Hudaýdan däldir. Mukaddes ruh tarapyndan berilmeýän islendik ruhlugam ýalan hem şeytan tarapyndan berilýän ruhlukdur. Asliýetinde ha dünýäniň aglawa bölegi ruhluk hakda alada etmeýär. Dünýäniň filosofiýasy ýöneköýdir. Owadanmy? Al. Amatlymy? Ulan. Süýjimi? İp gerkäbä bol. Ýakymly ismi? Lezzet al. Kulaga ýakymlymy? Giýje ünnüdiňne. Dünýä şu duýgular hem talaplar bilen ýaşaýar. Talaplar hemmelerde de bar. Owadan olmak hemmelere de ýaraýar. Biz gözelligi gowanýar we owadan olmak isleýär. Bizde iýmite, içkä we seksa bolan instinktiv talaplarym bar. Biz janydy ýatdan çykarmaýar. Biz nämedir bir zat öwrenmek isleýär. Söýmek we söýülmek isleýär. Biz şeýle hem garaşdyrlygy, hereketlerimizde hem özümizi görkezmekde azatlygy ymtylýar. Ýöne eger adamda Hudaý bilen gatnaşyk ýok bolsa, onda bu islegleri bilen talaplarynyň hemmesi onuň öz şahsiýetiniň töwereginde aýlanyp durýar. Olar bada-bad mukaddes kitabyň ten islegi diýip adlandyrýan zadyny ten hem jan üçin gowy ýaly bolup görnýän zatlaryň hemmesine tarap açgözlük bilen çekilmeklige öwürlýär. Biziň isleglerimiz erkimizden çykyp, şu gün jemgyýetde, taýyhatda, telekeçilikde, maşgalada görýän köp kynçylyklarymyzyň sebäpkäri bolýar. Ýüreginde mukaddes ruh ýaşaýan Mesih'de bolsa, täze, gözükçülük hem dolandyryş sistemasy peýda bolýar. Onuň äkli ten isleglerini we ymtylyşlaryny, äkli ruhy joşgunlaryny mukaddes ruh tarapyndan gözükçülük edilip başlanýar. Ruhun janyň üstünden, janyň bolsa teniň üstünden ýolbaşçylyk etýän adamyny Hudaýyň tertip düzgüni şeýdip dikeldilýär. Adamda şunyň ýaly zatlar bolup geçenine ol şypalýar. Ýagny ol bitew şahsiýet bolýar. Diýmek, Hudaýyň şu tertip düzgünini bozup, şypamyza päsgelçilik berýän, Hudaýa taýyn bolmalyk, oňa garşy baş götermeklik,
ruhun gozgolany bolýanlar. Şonuň üçin bitewligimize tarap barýan ýollaky päselçilikler, ruh käsletli päselçilikler bolýanlar. Olaryň arasynda aşakylar aýratyn bellemek bolar. Az imanlylyk, tekebbirlik, gysgançlyk, gahar, ýigrenç, ýüreg atlyk, gorky. Hudaý bize şifa berip biler ýaly. Biz durmuşymyzdaky bitew bolmagymyza päsgel berýän ulgamlaryny bir zatlar etmeliler. Hutçolar hem bizi Hudaýyň bol ak patasyndan taşlaşdyrýar. Şifa alyş ilki bilen ruhu derejede bolup geçýär. Köp adamlaryň kynçylygy olaryň ruhu prinsipleriň dürli durmuş ýagdaýlaryny etken hereketlerini görmeýändiklerindedir. Hatda olar ýokardan doglanlaryndan soňam endiklerine görä käwat bolsa erkin güýjün ulanyp özleriniň öňkü kadalary boýunça ýaşamaklaryny dowam etdirýärler. Olar diňe ýüzde ýatgan zatlar görýärler. Şonuň üçin durmuşda ýüzle düşünýärler. Durmuşa Hudaýyň nukdaý nazaryndan teredip başlanymyzda durmuşda ruh häsletli bolan güýçli howatda akymynyň bardygyny da käwat görýär. Biziň isleglerimiz bilen duygularymyzam ruha esaslanyp janda döwülýär-de teniň üstü bilen özüni durmuşa ornaşmasyna we beýanyny tapýar. Şonuň üçin aýtjan, etýän kim bilen we näme üçin duşýan bolsak, şol zatlaryň hemmesinde ruh tarap bardyr. Hakykatynda fiziki, akyl we duygu ulgamlarynda näme bolup geçýän bolsa, şol ýerde hemişe ruhu bölük hem bolýanlar. Başymyzdan tynaglar inenne, biz endimiz boýunça diňe ýüzlei bolan zatlar görýär. Özümizde we aragatnaçyklarymyzda bolup geçýän zatlary suratlandyrmak üçin biz dürli cümleler bulanýar. Biz egerde adam surnagan bolsa, ýa-da onda çynnyky nerv bozulmasy bar bolsa, onda onuň saglygynyň erwetdigini aýtýar. Eger adamlar gatnaşyklaryny keseller, onda biz olaryň birleşmesiniň dargandygyny aýtýar. Eger biz mahletaýdan delil çeksek, onda biz tozandygymyzy aýtýar. Köplenç kynçylyklar başdan geçirenimizde öz düşünjämizi durmuşyň material ýa-da emosional ulgamyny weýran bolma bilen çäklendirýär. Ýöne weýran bolma döwrüni esas soralar aşakylar bolýar. Meniň ruhu durmuşymda näme bolýar? Hudaý meniň özü bilen gatnaşyklarymy näme etmek isleýär? Meniň üçin kyn bolan bu günlerde meniň gaýtadan dowulmagym üçin meni täzelemek, başgaça etmek we özü bilen gatnaşyklaryma täze görnüş bermek üçin nähili hereket edip biler. Maňa şifa bermek üçin Hudaý bu ýagdaýlarda nähili hereket eder? Bu sorawlar bizi Hudaýyň ýanyna gönükdirýär. Esas zat bu biziň onuň bilen bolan gatnaşyklarymyza dol inanmakdyr. Hudaý diňe şunuň ýaly ara gatnaşyklar bar bolanyny bizi ruhumyzy berkitmek we islendik ýagdaýlarda özüne dol tawin bolmagymyza kömek etmek bilen sazlaşykly bitew şahsiýet hökümine ulanyp bilýär. Hudaýyň maksady bu ahyr netijesinde hemişe ruh kämillik bolýandyr. Taşky ýagdaýlar ütkep biler. Olar hemişe Hudaý tarapyndan bellenilen wagtda ütkýärler. Tawin edilme ýagdaýynda bolanymyzy biz diňe bir onuň islegleri bilen däl, eýsem, mökleti bilenem, alalaşyp Hudaýa tawin bolmalydyr. Şifa almanyň biziň isleýişimiz ýaly beýle tiz hem aňsat gelmezligi mümkin. Ýöne oňa garaşanyňa degýändir. Şifa almak wagty talap etýär. Resul Paulus Korintoslylara munuň üçin biz ruhdan düşmeýäris. Gaýtam, taşka adamymyzy bozulsa-da, içki adamymyz günden täzelenýär. Sebäbi wagtlaryň ýeňil muşakkat biziň üçin juda artykmaç şökradyň ebede agramyny emele getirýär. Sebäbi biz görnýän zatlara däl, görünmeýänlere seretýär. Çünki görünýänler wagtlaryň, görünmeýänler ebedidir. 2. Korintoslar 4-nji bab 16-18 aýatlar. Sina derelerinden ýörenimizde ören seretap bolmalydyr. Ve Rabbiň ýollaryny hem özümize kömek etjek wagtyň öňünden taşlamaga synaşmaly däldir. Hudaý bize öz niýetlerini kem-kemden atjar. Hudaýyň öz ähli maksatlaryny derrew atjan wagtlary ören seýrek bolýar. Şol sebäplen biz Hudaýa ynanyp
her gün iman bilen ýaşamalydyr. Käwagt bize boş garşmada wagtymyzy biderek sarp etýän ýaly görnüben biler. Ýöne muňa çuňurak teretsek, onda Hudaýyň biziň her birimize içki işi geçirýändigini, özümiziň dogrudan ösýändigimizi hem gün-günden berkitýändigimizi göreriz. Men tiýden adamlaryň bejerip bolmaýan keseller bilen görüşýändigini şaýady bolýaryn. Olar göni özlerini surnukdurup lapkeşlige düşýärler. Ýöne olar Hudaýa iman edip özleriniň durmuşyny oňa dogry tabin edenlerini, olarda özleriniň fiziki teninde bolýan zatlaryň hemmesiniň üstüni örtýän şeýle içki gözellik bilen ruhu güýç peýda bolýar. Käwagt ol adamlar fiziki taýdanam şypalýarlar. Käwagt bolsa ýok. Ýöne bakiýet pozisiýasyny belin has wajyp zat bolup geçýär. Olar ruhu taýdan şypalýarlar. Hudaý biziň bakatyny ýetip bolmajak hem ebedi ruhumyzy hereket edenni, ol ruhumyzy östürýär we kämilleşdirýär. Ýekije sözü bilen şypa berýär. Bizem görýän günlerimiz her nenen uzak bolsa-da, asletine olaryň tiz, akymlydygyny boýun almalydyr. Hatda bir näçe ýyllaryň dowamyna tukatlyk hem ejizlik ýagdaýynda bolsagam, bu bakiýet bilen deňeşdirilenni hiç adam däldir. Wagtyň bir bölegi bilen bakiýeti hiç ýyly matematiki hereket bilen deňeşdirmek bolmaz. Biziň daşky ýagdaýlarymyzyň üýtgejek günü geler diýip paýhasly pikir etmelidir. Diňe içimizde ruh ulgamyny bolup geçýän zatlar üýtgegsiz hem ebedi bolar. Resul Paulus Korintosdaky mesihleri görünmeýän zada bakmaklyga çagyrýar. Ruhdan düşenimizi we görenimizi bu maslahat siz bilen biz üçin berliklidir. Ýagdaýlaryň aýlyňa çýal bolup görünmegi mümkin. Ýöne durmuşymyzy Hudaýa tabin etsek, onda ol şol ýagdaýlary ajaýyp bir zada öwrer. Hudaý görünmeýän ruh taýdan işe başlamak bilen bizi bitew adam etýär. Ol hemme zatda bolmaly ýaly tertip düzgün etýär. Birinji ýerde ruhu zatlar, ikinji ýerde jana degişli zatlar, üçünji ýerde tene degişli zatlar durýar. Bir näçe ýyl mundan ozal men güýçli aşy ýagdawlykdan ýaňa niýer gowşamasyna çenli baryp ýetdim. Şonda Lukmanyň maňa dowamly bir, iki hepde dälle bir näçe aý dynç alşy ýazdy. Ýygnakdaky doganlarymyz meni iýermäge razylyk berdiler. Şonuň üçin men kiçiräjik ada dynç almagy gitdim-de. Ol ýerde hiç zat etmän, diňe kenarda gezelen jetdim. Pikirlendim we doga etdim. Meniň üçin munyň ýaly dynç alş asla çeker ýaly ýagdaý däldi. Men öýe gaýdyp baryp, öýümiň üçegini rejeleýän ustalara kömekleşmek taglygym üçin has peýdalyrak bolar diýip hasapladym. Özümiň ruhy çapançylyk işime men ýuwaş-ýuwaşdan, ýagny ilki gün içinde bir näçe saatlyk soňlar bolsa, dol işçi günü işlemek bilen gaýdyp bardym. Adada geçiren wagtynyň dowamyna men diňe bir dynç alyp gurwatlanman. Eýsem öz durmuşyma hem işime täzeçe teretip başladym. Men bir näçe kyn soraga jogap bermelidim. Ýygnakdaky ýolbaşçylar bilen nähili bolmaly? Ygtyýary ýygnak maslahatyny berip, Hudaýyň onuň üstü bilen hereket etmegine mümkinçilik bermelimi? Ýa-da ähli kararlary özüm kabul etmelimi? Maňa dynç alş günler barada çynnaky pikirlenmek gerekmi? Ýa-da hepde 7 günläp işlemelimi? Özüme dynç berip, işlerden dynç almagy öwreneniňe degýärmi ýa-da iş kelläň bilen gitmelimi? Ýöne inanmaklyk esas soragdy. Men kime, Hudaýamy ýa-da özüme inanjak bolýaryn? İlkinji gerek, dynç almaga giden wagtymdan bäri 6 aý daha geçipdir. Nowatdaky ýekşenbe ýygnagynda men münbere çykanymda, "Enede, men gaýdyp geldim" diýip pikir etdim. Men güýçden dowludum. Takik pikirlenýärdim. Iň esasy adam Hudaý bilen gatnaşyklarym çuň hem baýdy. Meniň durmuşymda hiç zat üýtgemedi diýen ýalydy. Men öňkülerim ýaly ýadap, dynç almanyň gerekdigini duýardym. Öňkülerim ýaly hemme zat öz üstüme alyp, baryny mümkin boldugyça tiz etmäge çalşýardym. Şeýle de bolsa, men bir zady hemişelik özleşdirdim. Men
Hudaýyň geminiň kapitanynyň kömekçisi dälle, kapitandygyny akyl etirdim. Şonuň üçin indi men oňa şu turwaly bermäge taýýar boldum. Meniň tukatlygymyň we ejizligimiň bu bir näçe aýa maňa Hudaý bil baglamaklygy, onda bolmaklygy, onuň erkine ynanyp, öz niýetlerini hem maksatlaryny açaryna garaşmagy öwretdi. Indi bolsa men Hudaýy öz wagtynda dogry karar kabul edip bilerim. Haçan işlemelidigini we haçan dynç almagy bilerim ýaly. Özümi iteklemeklige ruhsat berýärin. Men öz durmuşymyň özüme dälle, oňa degişlidigine düşündüm. Şypa almak Hudaýy şöhratlandyrýar. Paketde sizem, menem Hudaýyň gazananlary bolars. Biz onuň merhemeti, ölümi, jaýlanylmasy we ölümden dirilmesi, mukaddes ruhuň işiniň kömegi bilen gazanyldyk. Biziň maksadymyz oňa şöhrat getirmekdir. Biziň iň beýik ýeňişimiz durmuşda öz güýjümiz bilen eden zatlarymyz dälle. Diňe öz durmuşymyzda Rebbe hereket etmäge ruhsat berendigimizde jemlenenler. Şonuň bilenem biz Rebbe şöhrat getirýär. Öz täjini Rebbiň tagtynyň öňünde goýmakdan we onuň öňünde günäsiz hem çirksiz bolup durmakdan uly şatlyk we begenç ýokdur. Biz tutuş durmuşymyzyň bakiýeti, taýýarlykdygyny köp unutýar. Biz bu durmuşda edil mektepde bolýan ýazda okuyar, ösýär we aklymyz giňýär. Bu emele gelme prosesidir. Biz Hudaýyň maksatlaryny kabul edip, olar bilen alalaşanymyzda şypa alma prosesi başlanýar. Diňe meniň islegim beýran edilip, Rebbiň islegine taýin edilenden soň, men ýüregim, aklym, tenim, janym hem ruhum bilen onuň bolýaryn. Şeýle bolandan soň, meniň durmuşym tutuşlugyny onuň ellerinde bolýar. Ol meni öz isleýişine görä ulanýar. Bu bolsa dostlarym, iň beýik bayramçylygyň başlangyjy bolýanlar. 6-njy bab. Ruhu kämillige ýetmeklik. Ruh ösüş, bu biziň häzirki bolýan ýerimizde, ýagny ýeriň ýüzünde käk başlanyp, Hudaýyň özümize garaşan ýerini, ýagny bakiýetde gutarýar. Bu proses Hudaý dol taýinligi göz öňünde tutýar. Netijede biz ruh kämillige eýerýär. Ýöne biziň ruh taýdan ulanmagymyz üçin Hudaý ejirleri çekmegimize ýol berýär. Ruhu taýdan ulanmanyň birinji ähdi üýtgemekdir. Eger biz üýtgemek islemesek, onda ruhu şakda hiç hili gürrüňe bolup bilmez. Köne ýolun gitmek, köne ideýalar saklamak we Hudaý, mukaddes ruh ýa-da mesihilik durmuşy barada köne pikirlere esaslanmak şol bir wagtyň özündedir. Hudaý bizi nähili adam hökümini görmek isleýän bolsa, şonuň ýalynda adam bolup bolmaz. Kämillik konstruktiw üýtgemeleri kabul etme islegini göz öňünde tutýanlar. Ösmeklik. Ruh ulanmanyň birinji ähdi bilen berk baglanşykly bolan ikinji ähdi ösüşdir. Her bir üýtgeme ösüşe alyp barýan däller. Ýöne islendik ösüşde hökman belli bir üýtgemeler gözýilýänler. Ruh kämillik pikirlerimize, duygularymyza we hereketlerimize Mesihe meňzeýänçäk ulanmaklygy göz öňünde tutýanlar. 2 Petrus 3-nji bab 18-de Rebbimiz hem halaskarymyz İsa Mesihiň merhemetini, bilimini ösün, şöhrat häzir we mydamalyk onuňky bolsun diýen sözlere duş gelýär. Tebigatda ösmäge ukyply bolan zatlaryň hemmesi alymlaryň aýdyşy ýaly belli bir imitlendiriji şertlerde ösýär. Kimiki barlyk hanalarda şol şert toprak, suw ýa-da kimik serişdeler bolup biler. Ruhu ulgamda bolsa, söýgü şonuň ýaly şert bolup durýanlar. Bir-birimiz söýünümizde ruhu taýdan ösýär. Resul Pawlus şeýle diýär: "Eýsem hakykati söýgü bilen aýdyp, bedeniň başy bolan Mesihe baka her uwurdan ösmegimiz üçin etdi. Bütün beden her bowunyň kömegi bilen baglanyp birikdirilýär. Her agdanyň kadal işleýişi bilen onuň saýasynda söýgü dösüp awatlanýar." Efesliler 4-nji bab 15-16 aýatlar. Ösüşimiz bizi garaşdyrlyga alyp barmaýar. Fiziki dünýäde çağlar ulalandan soň öz enatalaryna garaşdy bolmaýan bolsa-da, ruhu dünýäde beýle däldir.
Ruh ösüş rep İsa Mesih'e garaşlylygyň ösmegi bilen häsletlendirilýär. Ruh kämillik bu hem dolandyrjy, hem halypa, hem goragçy bolan mukaddes ruhu dol garaşly bolma ýagdaýydyr. Ruhu taýdan ulanmanyň üçinji akdy bu weýran bolmakdyr. Eger biz ütkemek hemde ösmek isleýän bolsak, özümizi saklaýan zatlary, Hudaýyň ak batalaryny dolulugyny almaga mümkinçilik bermeýän zatlar taşlamalydyr. Biz özümiziň şeýle berk ýapşan zatlarymyzyň hemmesini göwürmeliriz. Musanyň tabin edilmegi. Ruhu taýdan ulanmanyň bu akitleriniň hemmesi de Musanyň durmuşynda örän gowy görnýändir. Onuň mukaddes kitapda ýazylan taryhy asletini dogonlar tarapyndan gulçylyga satylan Yakubyň ogly Yusupdan başlanýar. Ahir, agyr ýagdaýlaryň dynjyrlary arkaly Hudaý Yusuby Misiriň premier ministri bolar ýaly etýär. Yusup, uly ýurduň ýolbaşçysy derejesinde bolany tutuşalky 7 ýyllyk gurokçylygyň netijelerinden halas etmek başarýar. Açlyk şeýle ýowuz bolandygy sebäpli onu hatda Yusubyň maşgalasynyň ýaşaýan ýeri bolan Kenganda da duýýarlar. Näde ben bolsa, bir ýol bilen aman galmak üçin Yusubyň dogonlary däne satyn almak üçin Misire uğraýarlar. Olaryň ýörüşi Yusuby duşmak bilen torýar. Yusubyň bütün maşgalasy 70-den gowrak adam Misire gelip sowulup geçmejek açlyk ölümünden halas boldy. Musa doglan wagtynda Ýewrey halkynyň sany 3 milliona ýetipdi. Yusuf dünýäden ötenden soň hökümet başyna Ýewreýler gowy görmeýän faraon eşdi. Ol, seredin, bize göre Israillaryň sany köp we güýçli. Bu biziň üç howply. Olar munda artyk köpelmez ýaly. Gelin mekirlik bilen olaryň soňuna çykalyň. Ýogsam, uruş turaýsa, olar düşmanymyzyň tarapyna goşulyp bize garşy söwüşmekleri we biziň ýurdumyzdan çykyp gitmekleri mümkin. Misirden çykyş. Birinji jogap 9-10 aýatlarda diýdi. Bu faraon Ýewreýleri işlemege mejbur etdi de olaryň üstlerinden gözegçiler oýdy. Mukaddes kitap. Emma Misirliler Israillere näçe zulüm etseler de olar öňküsinden has köpeldiler we olaryň sany juda artdy. Misirlilerin Israillerden susy basyldy. Şeýdip, olar Israiller zalymlyk bilen ezdiler. Misirden çykyş. 1-nji jogap 12-13 aýatlar. Diýip şaýatlyk etýär. Ýewreýleriň sanynyň artmagyny nägili hem bolsa bir hile edip saklamak üçin faraon erkek çağlary öldürmegi buyruk berýär. Musa şu buyruk güýje girenden soň dowulýar. Emma Musanyň ejesi buyruğa boyun bolman öz ogluny gizleýär. Ol ogluny kiçirek tebede salyp onu Nilin kenarynda oýar. Onuň gyzy Meýram bolsa uzakdan durup tebede esewan bolýar. Edil şu wagtda derýanyň boyuny Hudaýyň öňden görmegi bilen faraonyň gyzy çykýar. Şonda ol tebede görýär. Ol tebediň içinden bir Ýewrey oglanjygy tapyp onu ogluğa alma kararyna elýär. Şol wagt Meryem oglanjyk üçin gowja eneke tapyp biljekdigini aýtýar. Faraonyň gyzy razylyk berenden soň Musany imitlendiriji öz ejesi boldy. Şeýdip, ejesi Musanyň çağlykdan oglunyň alydasyny etdi. Musa ulaldy. Bir gezek ol öz taýpadaşlarynyň işleýän ýerine barýar. Şonda Musa gözegçiniň Israilliň urşuny görüp onuň tarapyny çalýar-da gözegçini öldürýär. Soňam etmişiniň ýyzyny gizlejek bolup onuň jesetini gömýär. Musa özüni hiç kim gören däldir öýtýär. Ýöne ertesi günü urşup duran iki Israilliňi aýyrjak bolany olaryň biri oňa kim sen biziň üstümizden hökümdar ýa kady etip goýdy? Düýnkü Misirliň öldürşüň ýaly meni hem öldürmekçimiň? Misirden çykyş. 2-nji jogap 14-nji aýatda diýip jogap berdi. Şol wagt Musa öz jenaýatynyň göze iýilmän galmandygyny düşünýär-de şo wagtda Midian ýurduna gaçmagy ýüregine düwýär. Uzaga çeken 40 ýylyň dowamyna Musa öz gaýyn atasy Ýitronyň hyzmatyny edip çölde goýun wakýar. Musa özüne faraonyň ogly hökümine garalýan köşkden gaçyp çöle barýar-da ol ýerde ýöneki çopan bolýar. Bu taýin edilen wagtydy.
Musanyň durmuşyndaky näme taýin edildi? Musa kaddy kamatly hem ygtyara eýe bolan sowatly adamdy. Musa buyruk bermän başarýardy. Onuň ygtyraryna ýurdun tükeneksiz tebigi, baýlyklar hem mardy. Musa Firawonyň köşkünni şunuň ýaly derejäni eýleýärdi. Eger Hudaýyň halkyny Misir gulçulygyndan çykaryp Keňana alyp gitmeli adam biz taýlan bolsagym, Musa gaty gowy kandidatura bolardy. Adam nukdaý nazaryny Musada bu iş etmek üçün talap edilýän zatlaryň hemmesi bardy. Onda näme üçin Musa 40 ýylyny çölde geçirmek gerek boldy? Sebäbi oňa üýtgemek gerekdi. Hudaýa Musany öz güýjüni bil baglamany bes etdirmek gerekdi. Ol Hudaýa dol bil baglamany öwrenmelidi. Ýewreýler hem edil Musa ýaly Misir medeniýetiniň güýçli täsiri astyndadylar. Olar bu medeniýeti özlerine şeýle wurtiňdiripdiler welin. Hatda Misir hudaýlaryna da secde edip başlapdylar. Muňa düşünmek kyn däldir. Sebäbi Musa syýasy arenada peýda bolan wagtyny Israil halky Misirde eýem 400 ýyldan bäri ýaşap gelýärdi. Misir ýurdundan çykarylan adamlar Hudaýy şöhratlandyryp biler ýaly. Hudaýa Musanyň aňyny Misiriň meden täsirinden arasylamak gerekdi. Israilliler diňe şundan soň ýeke Hudaýa inanmanyň gerekdigini görüp bilerdiler. Musany taýin etmek bilen Hudaýda uzaga gitýän maksat bardy. Israil halkyny ýene-de öz halky etmek üçin Hudaý tutuş bu halky taýin etmek isleýärdi. Musany taýin edenni Hudaý ony Misirde ýaşan ýyllarynda alan zatlarynyň hemmesinden mahrum etdi. Musa çöle düşenni ormaşgalasyndan, köşkden, artykmaçlyklardan, syla hormatdan, häkimliginden we güýjünden mahrum boldy. Musa hemme zadyny ýitirdi. Aňrybaş geýimleri geýmäni, ýel kimin at arabalaryna aýlanmanyň, iň gowy hyzmatkarly bolmanyň, taş döwründäkiler tarapyndan hormatlanmanyň nämedigini bilýärdi. Emma bir näçe günüň içinde hemme zat üýtgedi, duruberdi. Firawonyň hökümdarlyk aňladyjy hasatynyň deregine onuň elinde ýönüke çopan hasasy bardy. Töweregini bolsa hyzmatkarlaryň topar dälle goýun sürüsü gurşap durdy. Musa köşkü çadyra çarşmaly boldy. Ol ýewreýleriň hemmesiniň ýaşaýşy ýaly ýaşap başlady. Hudaý bir näçe ýyllaryň dowamyny Musanyň ýüregini we kalbyny üýtgetdi. Musa egoist adamdan ünsüni Hudaýda jemleýän adama öwrüldi. Musa Hudaýyň ýollaryny şeýle hem Hudaý üçin ähmetli bolan zatlary düşünip başlady. Ol bu dünýäniň nazarynda bolgusyz zat bolup, Hudaýyň nazarynda gymmatly bolmanyň gowudygyny düşündi. Hudaýdan bolmadyk zatlaryň hemmesini aýyrmak. Kimdir biriniň Hudaý öz elinde gural etmekçi bolýan her bir adamyna şeýle etýärmika diýip pikir etmek mümkin. Biz tarapdan siz Firawonyň ogly däl. Şol sebäpdenem Musanyň ykbaly başyňyza düşer diýip alad etmeýärin. Başga bir tarapdan bolsa Hudaý öz maksadyny durmuşa ornaşdyrmak üçin bizi taýin eder ýaly. Şol bir prinsipi ulanýar. Hudaý bizi meşhur, hormatlanylýan, baý adam etmek özüne maksat edinmeýär. Hudaý biziň durmuşda dogry pozisiýany eýläp, esasada durmuşymyzy özüniň iň gymmatlydygyny düşünmegimizi isleýär. Hudaý elbetde sizi baý edip bilýär. Ol sizi meşhur edip bilýär. Ýöne munyň ýaldat bolaýanda-da bar edilen zat hyzmat Hudaýa degişli bolýar. Eger siz dollugyna Hudaýa bil baglaýan bolsaňyz, eger Hudaý size şöhrat hemde baýlyk berse, siz şöhrat üçinem, baýlyk üçinem alad etmersiňiz. Olar siziň üçin hiç hili ähmetli bolmaz. Siz Hudaýyň özüňize beren meşhurlygyny we puluny özüňizi şöhratlandyrmak üçin dälle diňe Hudaýyň maksatlaryna ýetmek üçin ulanarsyňyz. Musany taýin etmek üçin Hudaýa 40 ýylyň näme sebäpden gerek bolandygyny mukaddes kitap aýtmaýar. Ýöne kine, duşmançylyk we gazap duýgulary biziň durmuşymyzdan kökü damary bilen dol çykarylyp taşlanýança Hudaýyň özümizi pytratjakdygyny önämli bolup biler. Bu proses näçe wagtyň talap edilýändiginiň Hudaý üçin tapawdy ýokdur.
Musanyň häsiýetini ütköşme döretmek, Rebbe tutuşdugyny we doğrulugyna degişli bolmagy mümkinçilik bermeýän aýatlary kökü bilen aýyrmak üçin Hudaýa 40 ýyl gerek boldy. Bu 40 ýylyň Misirde belli bir ýagdaýyň durmagy üçin ýa-da Israil halkynyň kulçulukdan halis, bizar bolup, özüne Hudaýyň beren istendik terdarynyň ýygyna düşmäge taýýar bolmagy üçin gerek bolan bolmagy mümkin. Hudaýyň wagtynyň dolulugy diýen düşünje de bardyr. Ýa-da biz wagty dolunly, Hudaýyň hereket edip başlandygy barada bir näçe gedekler okapdyk. Hudaýyň mökleti biziň mökletimiz däldir. Hudaý üçin wagt bu öz maksadyna ýetme guralydyr. Bakiýet bilen deňeşdirilenni 40 ýyl hiç adam däldir. Musanyň duçar bolan zatlaryny hiç aýtymyzam başdan geçiresimiz gelmez diýip pikir etýär. Musanyň taýin edilmesi agyr hem agyryly boldy. 4-10 ýyllyň dowamyny küýdegäriň palçy aýlaýan Guralynyň üstündäki toyun kimin eýlediler, gysdylar we ýylmadylar. Musa doly ütgeýänçä bu proses gaýtylanyny durdy. Bir wagtky Musa bilen 40 ýyldan soňky Musa düýünne 2 şahsy etdi. Ýöne Hudaý şuňa hem ýetmekçidi. Şonuň üçin Musa ýewreýleri Misirden alyp çykmak üçin Faraonyň öňüne ýene gelenni bir wagtky Faraonyň gaçyp beren adama meňzemerdi. Görgüler, ýagşylyga ideýasy biziň jemgyýetimizde meşhur däldir. Medeniýetimiz bize düýbünden başga gymmatlyklary tapýar. Biz öz başda bolmagy, geljek planlaşdyrmagy hem-de hemişe öňde goýulan maksatlara ýetmegi jyrjaşýar. Häzirki zaman medeniýeti bize bir wagtlar Misir medeniýetiniň Musa täsir edişi ýaly täsir etýär. Emma Hudaý Musa düýbünden başga zady öwretmek istedi. Musa çölde durky bilen Hudaýa bil baglamagy we Hudaýyň ýerine ýetirmegi soraýan zadyny takip etmegi öwrenmeli boldy. Hudaýa inanmanyň iň gowy misaly elbetde İsa bolupdy. Ol öz şägirdlerine meni gören atany da görendir. Men size aýtjan sözlerimi öz özümden aýtmaýar. Mende ýaşaýan ata öz işlerini etýär. Meniň atada dygmy, ataň da mende digini iman edin. Hiç bolmany eden işlerim üçin maňa iman edin. Yahya 14-nji bab 9-11-nji aýatda diýdi. İsa özüniň bütün durmuşy bilen Hudaýyň maksadyny herekete getirdi. Hudaý Musadanam etir şunuň ýaly tabinligi isleýärdi. Ol biziň her birimizdenem şoňa garaşýar. Bir gezek kimdir biri ýüregiň Hudaýy ýüzlenmek üçin ýekide pursat gerek. Ýöne mukaddes bolmak üçin bütün ömür gerek diýipdir. Dogrudanam Rebbi kabul etmeklik bir pursatda bolýan zatdyr. Emma ruh kämilligi ýyllar gerek bolýar. Men köplenç mesihileriň diňe bir karyerasyna ýa-da jemgyýetdäki derejesine däl, eýsem mesihilik durmuşynda da haýsydyr bir belentliklere ýetmäge jyrjaşýanlaryny köp kynlaýaryn. Olar günleriň birine Hudaýyň öňüne baranna "Seret, Rebbim, men seniň üçin näçe işler etdim" diýer ýaly umytda bolup, elmydama bir zatlar ýygnaýarlar, tapýarlar, satyn alýarlar, täze wezipelere eýe bolýarlar, ýapyk klublara ýazylýarlar, özleriniň ruhy maglumatnamasyna täzeden täze ýeten derejelerini ýazýarlar we uzun gulluk sanawyny düzýärler. Hudaý bizi taýin edenne ýygnap goýmaklyga däl, boşamaklyga çagyrýar. Ol bizi her hil zatlardan, beýendiklerden, isleglerden hem planlardan saplanmaklyga çagyrýar. Ahyr soňuny men näki bar zat, bu sensiň Rebbim, sen mendesiň, menem sendedir. Bu iň esas zatdyr diýänçä Hudaý bizi menden azad etýär. Biziň durmuşymyzdaky ruh Hudaýdan ulalma prosesi. Hudaýyň biziň durmuşymyzda Musanyň durmuşyna hereket edişi ýaly hereket etmeligi mümkin. Ýöne Hudaýyň usullary ütgemeýär. Hudaý siziň durmuşyňyzdan nämäni aýryp taşlamaga çalşýar. Öz görgüleriňiz barada pikirleneningizde näme hakda pikir etýärsiňiz? Hudaýa dogry taýin bolmagyňyza päsgel berip, siz bilen Hudaýyň arasyna näme dur? Siz näme Hudaýdan köp bil baglaýarsyňyz? Siz nämäni Hudaýdan köp söýärsiňiz?
Tanayan adamlarymyň hemmesem özlerinden Hudaýyň nämen aýyrmak isleýändigini intuitiv taýdan düşünýärler. Muny olaryň şol bir sözler bilen beýan edip bilmezligi mümkin. Ýöne olar nämesiz durmuşyny göz öňüne getirip bilmeýändiklerini we nämäni ýitirmekden gorkýandyklaryny görkezmäge adatça ukyply bolýarlar. Biz bir-birimizi söýmeliler. Biz bir-birimiziň gadrymyzy bilmeliler. Ýöne Hudaýy hemme zatdan köprek söýüp, onuň bilen gatnaşyklarymyzyň gadryny köprek bilmeliler. Biz meýletin zähmet çekip, gowy işler etmeliler. Ýöne biz hiç açan işlerimizi, hatda Hudaýyň hatirasyna etýän işlerimizi de Hudaý bilen gatnaşyklarymyzdan ýokary tutmaly däldir. Biz bir-birimize gulluk etmeliler we bütün dünýä Mesih hakda görüň bermeliler. Ýöne biz öz gullugymyzy hiç açan Hudaý bilen gatnaşyklarymyzdan ýokary tutmak gerek däldir. Biz kämillige ýetýänçäk uzun hem kyn proses bolsa-da bizi tawin eder, üýtgeder, biziň üstümizde işler. Ýokardan bellenilen belli bir gulluga taýýarlyk. Hudaý bizi ruhy taýdan kämil bolan mesihilere niýetlenen aýratyn gulluga taýýarlamak üçin görgüler ulanýar. Goý, gulluk cümlesi sizi çekindirmesin. Her bir mesihi asliýetini beýleki adamlara kömek etmekde beýanyny tapýan gulluga çagyrylýar. Bu ýygynyň ýa-da haýsydyr bir başga dini guramanyň proyektlaryna giýje gündüz batyp oturmakly aňlatmaýar. Bir gezek tanış diýenlaryň biri maňa dostlarymyň hemmesi nähilidir. Bir gulluk bilen meşgul. Men bolsa hiç zat bilen meşgul däl. Men diňe aýal hem ene diýdi. Ol muny özüniň öý hojulukçydygyny ötünç soraýan ýaly ýyglary bilen aýtdy. Men oňa siz iň gowy gulluklaryň birini alyp barýarsyňyz diýdim. Ol geň galmasyny gizläp durman maňa seretdi. Men çağlar hakykatda terbiýelemekden jogapkärçilikli bolan işi maňa aýtmagy synanyň hany. Siz çağa terbiýelemeň talap etýän akyldarlygy, imany, sabırlylygy we söýgüsi ýaly. Köp akyldarlyk, iman, sabırlylyk we söýgü talap etýän başga bir gullugy maňa aýdyp bilersiňizmi? Men bu hakda hiç açany pikir etmeýänler diýip ol boyun aldy. Soňam birden aklyna aýlanan ýaly bolup, diýmek, menem gulluk alyp barýan ekenim diýdi. Elbetde, çağda Rebbe bolan söýgüniň döremek üçin derur olan bilimiň hem endikleriň göwrümini göz öňüne bir getirip görüň. Takwa çağany östürüp ýetişdirmäge çalşýan enäniň eýe bolmaly bolan pida edijiligi, wagtyny, tagallalaryny hem bilimini göz öňüne getirip görüň. Enatanyň alyp barýan gullugynyň wajyplygyny hiç açan pes baha bermek bolmaz. Eger Musanyň ejesi mende hiç ýyly gulluk ýok diýen bolsa, näme bolardy? Ýöne onuň gullugy tutuş tarihdaky iň beýik gulluklaryň biri boldy. Ol tutuş Azrail halkynyň terdary bolan ogly aman saklady we imitlendirdi. Musanyň ýüregine Hudaýa bolan iman uçunyny, ýagny Musanyň hiç wagt ýitirmedik we köp ýyllar geçenden soň öçmejek ýalyn tutaşan iman uçkunyny Hud ejesi salypdy. Biziň her birimizde gullugymyz bar. Biziň zehinimizi hem ukyýymyzy bilýändigi we olar dol derejesini açmak isleýändigi täpli. Hudaý her birimize öz gulluk ýolumyzy belledi. Biz öz wezipemizi ýerine ýetirip bilermiz ýaly. Hudaý bizi bellenilen ýerde ýerleşdirýär we bellenilen adamlar bilen daşymyzy gurşaýar. Biz başgalara öz güýjümizi hem wagtymizi sahylyk bilen towad etmek bilen olara gulluk etmek üçin ruhy taýdan üstýär. Öz halkyny Mesir gulçulugynyň çykaryp, halka adamlaryň Hudaýyň wagdalarynyň dollugyna ýaşap biljek ýerini alyp gidip bilmek üçin Musa ruhy taýdan juda kämilleşmek gerek bolupdy. Hudaý Musa aýratyn gulluk berdi. Biziň hem her birimize ol aýratyn gulluk berýär. Gullugy häsiýetlendirmek üçin meniň ýokardan bellenilen diýen söz düzümini ulanandym görensiňiz. Men muny bir sebäbe görä etdim. Eger bu dogrudanam sözüň dogry manysynaky gulluk bolsa,
onda ol ýokardan bellenilen bolmalydyr. Ýagny Hudaý tarapyndan ruhlandyrılan, onuň güýjünden doldurulan bolmalydyr. Gulluk bu gulluk etmekdir. Her kim öz ýakynine nämedir bir zatda gulluk edip bilýär. Ýöne ýokardan bellenilen gullugy alyp barmak üçin adam Hudaýyň urukdurmasy aslynda başgalara gulluk etmelidir. Ýokardan bellenilen gulluk mukaddes ruhuň güýjüni talap etýär. Ýöne ýokardan bellenilen gullugyň gudratlarynda we şifa almalarynda beýanyny tapmak hökman däl. Eger Hudaýyň şöhraty üçin we bu işe mukaddes ruhuň gatnaşmagy bilen edilýän bolsa, ruhu kanunlar boýunça görülen telekiçiligem, çağlarda Hudaýa olan söýgüni terbiýelemegem, hoş gawara öwretmegem, ýygnakdaky horda aýdym aýtmagym, mektepde sapak bermekligem, ýa-da keselhanada işlemegem, garaz islendik bir işem ýokardan bellenilen gulluk bolup biler. Indi orada men ýokarda bellenilen gullugyň bir näçe häsiýetlerini belläýin. Ýokardan bellenilen gulluk hemişe takik maksady eýe bolýanlar. Hudaý bizi gulluga çagyranyna, onda hemişe de takik maksat bolýanlar. Hudaý Musa ýanyp duran çalydan ýüzlenýärde, men seniň gidip Firavony, meniň halkymy göýermelidiňmi? Aýtmaňy isleýär, diýdi. Bu Musanyň gullugynyň maksadydy. Ýokardan bellenilen gulluk Hudaýa dol ynamy talap etýär. Hudaýyň Musanyň üstüne ýüklen missiýasy juda kyn missiýady. Şonuň üçin Musa derrew bahana tapdy. Ol asyl manysyny, "Ya Rab, sen başga kandidaturany taýladyň," diýdi. Musa Hudaýa köpçüligiň öňünde gepläp bilmeýändigini we bu tawşyragy ýerine ýetirmäge ukyply däldigini aýtýardy. Hudaýdan başga birini tapmagy haýyş etýär. Şeýle de bolsa, Musa Hudaýa taýin bolýardy. Rabbim özüne beren gullugyny ýerine ýetirdi. Te tutuş ýazynyň dowamyny "Ya Rab, men başarmaýaryn" diýen jümleden başga köp lenji çykan sözi tapyp bilmersiňiz. Ýöne Hudaý bizden hut şuňa da garaşýar. Hawa, biz başarmaýar. Ýöne eger Hudaýa ynansak, onda ol hemme zady edip biler. Hudaý bizden hut şunuň ýaly, anamdan dol bolan gatnaşyga da garaşýar. Hudaý Musadan özüniň Rabbe bil baglandygyny tasdiklama talap etdi. Hudaý hiç açanam. Yeri, Musa bir gezek sen maňa ynandyň. Şonuň üçin indi seniň maňa hemişe ynanjakdyňmy? Bilýärin diýmedi. Hemme zat gaýtam tersine boldy. Musanyň ynamy hemişe synaga sezebar edildi. Synaglar agyr boldugy üçin Musa Hudaýa köp bil baglamaly boldy. Israillilaryň Misirden çykyş ýoly näçe kyn bolsa, olar çölde näçe uzak wagtlap ýörýän bolsalar, Musadan Hudaýa bolan ynam şonçada köp talap edildi. Ýokardan bellenilen gullugyň ýolunda biliň, imanymyz hemişe synaglara sezebar ediler. Şonuň üçin Hudaý hemişe bizi dol tawinliga, şuň ynama we hemme taraplaýyn we paýlyga çagyrar. Ýokardan bellenilen gulluk Hudaýyň güýji bilen edilýär. Hudaýyň buýrugyny eşitenne Musanyň näme duýandygyny gözüňe ýetirip görüň. Kim? Menmi? Çopon. Firavonyň köşküni adam öldürendigim sebäpli özümiň gözlenýän ýerime baryp Firavona gullaryny göýbermegi buýruk bermelimi? Öýlerini taşlap hiç açan gidip görmedik yerlerine uğramak üçin 3 milyona golay adam yerinden gozgamaly. Hudaýyň Musanyň öňünde goýan ýumşy aňsat iş däldi. Käwat Hudaýyň öz öňümizde goýan ýumşy yerine ýetirer ýaly däl bolup görnýär. Ýöne ol Hudaýyň maksadynyň bir bölegidir. Hudaý biziň özüne dolu bil baglamamyzy isleýär. Eger biz tapşyrylan gullugy öz güýjümiz hem akyldarlygymyz bilen yerine ýetirip bilýän bolsak, onda Hudaý mätäç bolmazdyk. Hem de gullugymyz ýokardan bellenilen aýratyn gulluk bolmazdy. Hudaý Musa, men olary azad ederin, diýdi. Musa diňe Firavon bilen gepleşmek gerekdi. Azad etmek bolsa, Hudaýyň işdi. Hudaý Musany Firavonyň ýanyna eline diňe çopon hasadyny berip goýberdi. Bu hasa Hudaýyň barlygynyň alamatydy. Musanyň bil baglap biläjek zatlarynyň hemmesi aýryldy. Oňa diňe Hudaýa dol ynanmaklyk galypdy. Eger Hudaý söz berýär etmedik bolsa, onda hiç adam bolmazdy. Musanyň elindäki hasa gudratly hasady.
Teä onu Hudaý şeýledipdi. Şol sebäple de Musanyň elini galgamagy bilen bolan zatlaryň Musa hiç ýeli dahyly ýokdy. Ol diňe Hudaýyň özüne aýdan zadyny etdi. Musa Firavony ynandyryp bilmedi. Gyzyl deňiziň suwuny Musa bölmedi. Adamlary ümit bilen Musa üpçün etmedi we olara suw bermedi. Çölle ýöremeli ýoly ol görkezmedi. Bu zatlaryň hemmesini Hudaý etdi. Onuň ähli hereketleri hem Israil halkynyň ähli mätäçlikleri üçin jogapkärçiligi Hudaý öz üstüne aldy. Musa diňe Hudaýa gulak assy. Gulluk hemişe de şu prinsipe tabyn edilenler. Biziň tohum ekmegimiz mümkin. Ýöne onu Hudaý östürýär. Bir ýarany sarap ýa-da derman berip biler. Ýöne şypany Hudaý berýär. Biz çyn ýürekden doga edip bileriz. Ýöne gudraty Hudaý örkezýär. Biz etip bilýän zadymyzy etýär. Hudaý bolsa mümkin olmadyk zatlary etýär. Beýle müçberdäki halky Misirden Kengana alyp barmaň. Nähili kyn işdigini göz öňüne getirip bir görüň. Musa adamlary ýol dowam etdirmäge yrmagyň gerek bolan ýere molly. Oňa çölle ýöreljek uzak wagtyň dowamyna gerek boljak iýmet, suw we beýleki zatlar hakda pikir etmek gerekdi. Agyr ýükü näme de ekitmeli? Sırkawlanlar näme etmeli? Ýyza galyanlary näme etmeli? Gozgolaňçylary näle daramaly? Musanyň öz çölde edinen çopançylyk tejribesine baka berip bilendigine şüphe ýokdur. Ýöne Hudaý, men seniň bilen bolaryn. Israil halkynyň ýaşullaryna saňa gulak asar ýaly ederin. Men ellerim galdyryp, Misirlileri gudratlarym bilen ýeňerin. Mundan soň Firavon sizi göýberer. Men Misirliler size kömek eder ýaly ederin. Şonuň üçin siz Misirden eliňiz boş çykmarsyňyz. Misirden çykyş. 3-nji bab 12-nji 20-nji aýatda terediň. Diýdi. Hudaý bizi her gezek gulluga çagyranyna şu zatlary aýtýar. Bu zatlaryň hemmesini etýän menlerin. Men bu meseleni çözerin. Size diňe meniň diýenlerimi etmek gerek. Galanlar ne bolsa men ederin. Öz wezipämizi ýerine ýetirmek üçin zerur bolan zatlaryň hemmesi onuň elindedir. Öz maksatlarynyň hemmesi amala aşar ýaly. Hudaý biziň üstümiz bilen öz güýjüni aýan etýär. Ýokardan bellenilen gulluk töweregimizdäkileri täsir etýär. Musanyň ruhy Hudaýdan diňe Hudaý berkidip bildi. Bu Israillilaryň hemmesine de degişlidi. Misirden bigana zatlaryň hemmesinden öz halkyny diňe Hudaý azad edip bildi. Munuň üçin ol bu halka kanun berdi hemde duşmanlaryndan gorap we gökden manna berip olar çölden alyp geçdi. Hudaý olaryň durmuşynyň ähli ulgamlaryna kürsäp girip olar tabyn etdi we Israilliler aýratyn saýlanylan halk bolar ýaly edip ütgetdi. Hudaý bir wagtlar Musany edişýal edip Israil halkyny dünýäniň butparast halkyndan aýry etdi. Hudaý Israilliler täze däpleri, täze moda, täze secde edişe we täze ýaşaýyş obrazyna çagyrdy. Mundan başga da Hudaý Israillere ýeketek hak Hudaýa gulluk etmeýänler. Hudaý Israillere ýeketek hak Hudaýa gulluk etmeýänler bilen nikalaşmalygy, hatda olar bilen gatnaşmalyga da tapşyrdy. Rep täze ykdysadyety, täze ýaşaýyş stilini, kanunlaryň we düzgünleriň täze toplumynda öretdi. Musanyň çölde geçiren wagty bilen Israil halkynyň çölde ýören wagtynyň bir meňzeş wagt 40 ýyl bolmagy tötänden bolan zat däldir. Hudaý Musadaky Misir medeniýetiniň we däpleriniň galdyran zatlarynyň hemmesini ýok etdi de ondan Israil halkynyň terdaryny çykardy. Indi bolsa Hudaý Israillary özüniň saýlan halk etmek üçin olary Misirden galan zatlaryň hemmesinden aratlady. Öz wagtynda Musa berşýaly. Hudaý Israillara da olaryň arasynda barlygynyň alamatyny günnüz bulut sütünni gijesine bolsa o sütünni berdi. Ahir soňunda Israillar özlerine wada berilen ýere baryp ýetenlerine Hudaýyň öz sözüne wepalydygyna göz ýetirdiler. Olaryň duşmanlarynyň hemmesi derbi dagyn edildi. Surnoýlaryň seslerinden we adamlaryň gıýkylyklaryndan ýaňa Erikanyň diwarlary ýykyldy.
Hudaý her gezekki söwüşde Israillara ýeňiş berdi. Ýöne bar çökrat, özüne degişli bolar ýaly etdi. Hudaýa adamlary ruh kämili alyp gelmäge näme gerek? Munuň jogaby şol bir jogapdyr. Ýokardan bellenilen gulluk üçin. Bir gezek Hudaý Ibrahima öz arkaly äkli halklaryň Hudaýy tanajakdygyny aýtýar. Hudaý halky äkli halklar üçin nur bolmalydyr. İşaya 42-nji bab 6-njy aýat. 49-njy bab 6-njy aýatda terediň. Hudaý ýewreýlere näil beýik maksat örkezdi. Ýene-de Musada bolşýaly adamlaryň öňüne ýöneköý bolmadyk gümüş goýuldy. Hudaý, eger meniň buýran zatlarym etseňiz, eger hemme zatda maňa gulluk atsaňyz, men size ak bata bererim. Sizem ak bataly bolarsyňyz, diýär. Hudaý öz maksatlaryna ulanmak üçin bizi tawin etýär, bize şifa berýär we ruh Hudaýdan ösmäge kömek etýär. Hudaý biziň üstünmiz bilen başgalara şifa berýär. Biz başgalara öwredip bilerýäli, Hudaý bize öwretýär. Biz akyldarlygy başgalar bilen paýlaşarýaly, Hudaý bize akyllarlyk hem duýgurluk berýär. Döwrümizdekileri teselli hem ruhlanma getirerýäli, Hudaý bize teselli berýär we ruhlandyrýar. Biz başgalara gulluk edip bilermiz ýaly, Hudaý bize ruh sylaglary togut berýär. Hoşgawary dünýä ýaýratýanlara golluk berer ýaly, Hudaý bize maýly taýdan ak bata berýär. Ýokardan bellenilen gulluk özüňi doly bermekligi talap etýär. Görgüleriň synagyndan geçen adamlar özlerini pida etmäge taýýar bolýarlar. Pida edicilik gulluk etmek küýüniň aýrylmaz bölegidir. Ýokardan bellenilen gulluk hiç açan perwaýsyz we höwessiz edilmeýär. Ol ullakan özüňi bagyş etmäni, söýgüni we işiňe çäksiz we paýlygy talap etýär. Israil halky gaýta-gaýta Musanyň garşysyna gozgolong tuzurýar. Bu aslında Hudaýyň garşysyna turuzulan gozgolongdy. Şol sebäple-de Musa ruhdan düşüp bir näçe gezek zalim hem doňgörek bu halky men näme deýin diýip ýüzlendi. Ýöne Hudaý Musany da halky da terk etmezden başlan işini dowam etdirdi. Ol suspetligi ýeňip halky ýene-de ýyzy bilen alyp gitmäge Musa güýç berdi. Eger özümizi ýakynlarymyza bagyş etmek islemeýän bolsak, onda ýokardan bellenilen gullugy ýerine ýetirip bilmez. Munuň ýaly gulluk bize adamlara söýgümizi hem wagtymyzy bermekligi, olara duýgudaşlyk görkezmekligi we öz işimizi wepaly bolmaklyga çagyrýar. Munuň ýaly gulluk özümiz üçin hiç zat taklamazlygy talap etýär. Hudaý biziň başgalara gulluk etmegimizi hem de kimdir biriniň özümize gulluk edip başlaryna garaşyp oturmalydygymyzy isleýär. Gulluk bolmak isleýän adamyň hyzmatkär, gullukçy bolmalydygyny İsa aýdyň aýdypdy. Gulluk biziň durmuşymyz bolmalydyr. Gullugyň manysyny wada bilen bedräniň mysalyna suratlandyryp bolar. Hemme mihmanlar görüp, görnäil ajaýyp diýer ýaly, göze görner ýaly ýerde oýnan $1000 kymmat wadan göz öňüne getiriň. Indi bolsa, suwsan adamlara suw alınıp gidilýän 7 litrlik bedräni göz öňüne getiriň. Gulluk işine de biz edil şunun ýalda ady görüp bilýär. Kimdir biri öz merkezinde bolmak, öz gözelligine buýsanmak we haýran galan muşdaklaryň buýsançly nazaryny görmek isleýär. Başga bir bolsa, egoizmden halas bolup, söýgüden dolýar-da başgalara gulluk etmek üçin bedre bolmagy makul bilýär. Biz hapa işden gorkmaly däldir. Biz kynçylyklardan we kyn meselelerden gorkmaly däldir. Biz ellerimizi çermäp işlemäge taýýar bolmalydyr. Biz özümizi pida etmäge taýýar bolmalydyr. Biz başgalar üçin ejir çekmäge taýýar bolmalydyr. Agyrsyz hem ejirsiz ruh Hudaýdan ösmek mümkin däldir. Islendik kynçylygy ýeňmäge istek hem taýýarlyk bolmasa, ýokardan bellenilen gulluk alyp baryp bolmaýar. Olary ýeňip geçenimizde bolsa, Hudaýyň özümiz bilendigine, Rebbiň bizde we biziň üstümiz bilen hereket etýändigine, Hudaýyň özümizden razydygyny akyl ýetirip şatlanýarys. Dostlarym, şol şatlyk bilen hiç adam deňeşip bilýän däldir. Musanyň gullugy aňsat däldi. Firavonyň ýanyna baryp, Müsürüň üstüne awanýan nowatdaky jezany
yglan etmek üçin ondan gaty uly batyrgylyk talap edilýär. Misir goşuny juda ýakina gelenli Gyzyl deňiziň kenaryna baryp, ol ýerde hiç ýeli geçilgäniň ýokdun görenni ondan beýik iman talap edilipdi. Musanyň gullugy aňsat däldi. Firavonyň ýanyna baryp, Misiriň üstünde awanýan nowatdaky jezany yglan etmek üçin ondan gaty uly batyrgylyk talap edilýär. Misir goşuny juda ýakina gelenni Gyzyl deňiziň kenaryna baryp, ol ýerde hiç ýeli geçilgäniň ýokdun görenni ondan beýik iman talap edilipdi. Israil halkynyň öznüksiz nägiledigini we iňirdisiniň höttesinden gelmek üçin Musadan ummasyz tawırlylygam talap edildi. Eger Musa taýin edilme hem ejir çekme ýoly bilen gitmedik bolsa, onda ol Hudaýyň özüni çagyran gullugyny hiç açanam tamamlap bilmezdi. Eger Hudaýyň öňünde dyza çöküp, oňa taýin bolmasak, hiç ýeli ähmiýetli zat edip bilmeris. Hudaý bize aýratyn gullugy ýene bir gezek bar zady öz güýjümiz bilen etmäge, synanşmagymyz üçin bermeýär. Ýok, Hudaý durmuşymyzy hemişelik, her bir täze günümizi özüne bermeklige bizi çagyrýar. Biz Hudaýa dogry tawinlikde bolup, durkumyz bilen oňa wepal bolmalyrys. Kimdir biri bir gezek, maňa halat edilendiňmi ýeterlikdir. Indi jennetiň derwezesine ýetsem bolýar diýipdir. Görsene nägili pajagal ýalňyşlyk diýip men pikir etdim. Hudaý bizi barýogy, gökdäki paşalygy ýetmegimiz üçin halat etmeýärdi. Ruhy taýdan kämil adamlar olup, öz maksatlaryny amala aşyrmaga kömek etmegimiz üçin halat etýär. Ýakymly tarapy bolsa, ýokardan bellenilen gullugyň öz durmuşymyzy juda ajaýyp, söz bilen beýan edip bolmajak duýgu aýratyn many hem mazmundan doldurýandygyndadyr. Ören köp adamlar bütün ömrüni şol bir soraglar berip, men näme üçin ýaşaýaryn diýärler. Eger siz Hudaý tarapyndan taýin edilen bolsaňyz, eger onuň özüňize pawer ruhy taýdan ösmeňize kömek berenini duýan bolsaňyz, onda bu soragyň jogabyny bilýänsiňiz. Özüni şöhratlandyranyny Hudaýyň bizi ulanyp bilmek üçin dogulýar. Hudaýyň bütün adamzat babatdaky maksadynyň amala aşmana ýardam berjek aýratyn ullugy. Hudaýyň özümizi çağırmak üçin ýaşaýar. Biz Hudaýdan akbat almak we töweremizdekiler üçin akbatly bolmak üçin ýaşaýar. Eger öz wezipemize düşünsek we ony ýerine ýetirmäge jan etsek, onda ertirlerine bizi biriniň oýarmagy hökman bolmaz. Hudaýyň öz öňümizde goýan maksatlaryna ýetmeklige ýakynlaşmak üçin täze güne sabyrsyzlyk bilen garaşar. Her bir ädim bize şatlyk we netijesiniň aladasyny Hudaýyň etýändigine ynanyp, gitdigiçe onuň işine berilme islegini etdirer. Ýöne ilki bilen bize görgülerden içmäge, taýin edilmäge, ýitgäp başlamaga we ösmäge razy bolmagymyz gerek. Hudaý özümizi maksimum derejede ulanmazyndan öňürtü. Ol biziň özüne degişlidigimizi dol bilmelidir. 7-nji bab. Taýin edilme prosesi. Hudaýyň nukdaý nazaryna taýin edilme bu juda tertipleşdirilen prosesdir. Biz bu prosesde diňe bulanmajarlyk görýär. Agry, aldyraňylyk we lapkeşlik duýar. Ýöne Hudaý durmuşy ýagdaýlara beýle garamaýar. Nämedir bir zatlar bolup başlamadyndan öň Hudaý bize näme bolýandygyny gaty gowy bilýär. Şol sebäpli öz maksadyny durmuşa geçirmek üçin ol şol ýagdaýlaryň üstünden hereket etýär. Hudaý taýin etme prosesiniň üstünden etýän gödögçiligini hiç wagtam gözden salýan däldir. Muňa Resul Petrusyň durmuşy gowy mysal bolup hyzmat edip biler. Petrusyň durmuşyndaky iň meşhur epizod İsa'nyň haja çüýlenmesiniň öň ýanynda bolan wakadyr. Şol gece Petrus tutsak edilen İsa'nyň ýygyna Getseman bagyndan baş ruhananyň howlusyna çenne düşüp gitýär. Ol howla girenne baş ruhananyň hyzmatkarlarynyň biri oňa seredip, bu adamym onuň ýanyndadyr diýär. Petrus şo wagtda hiç ýeli İsa'ny tanamaýandygyny aýdyp oňa hyzmatkaryň sözüne garşy çykýar. Biraz çykmakdan soň ýene biri Petrus görenni, "Senem şolaryň biri ahry" diýär.
Petrus onun sözüni inkar etýär. Ýene birazrak wagtdan soň Petrusyň Ysanyň ýanyndakylaryň birdiginiň üstüne açmagy tynaşýarlar. Şonda Petrus, "Siziň näme diýäniňizi men bilemok" diýip jogap berýär. Petrus Ýsa bilen tanyşlygyny üçünje gezek garşy çykan wagtyny horoz gıýgyrýar. Ýsa säher bilen horoz gıýgyrmadyndan öň Petrusyň Ysany tanamaýandygyna üç gezek ant işekdigini öňünden aýdypdy. Hemme zat Ysanyň öňünden aýdyşýaly boldy. Luka 20-nji bab 54-62-nji äterediň. Petrus adatda adam däldi. Ol aýratyn zekinligi bilen tapawutlanýardy. Hoş habarlarda Petrus beýlik resullara garaňda has ýygy-ýygydan ýatlanylýar. Resullaryň işlerini şeýle-de hatlarda ol hakda az görüň edilmeýär. Onuň liderleriniň arasynda lider bolandygy aýdyn görnüp dur. Yakup, Yahya bilen bir hatarda Petrus döwründekilerden Ýsa has ýakynly. Ol Ysanyň durmuşyndaky iň pazygaly pursatlarynda da onuň ýanynda bolan adamdy. Petrus balykçydy. Ol çalasyn, erkin, açyk fiziki taýdan sagdan adam bolupdyr. Onuň egoist adam bolandygyny aýtmak bolar. Şonda Ysanyň näme üçin Petrus ýaly adam taýlandygy hakda soraw peýda bolýar. Ýsa Petrus Hudaýyň meni we sizi saýlayan pikiri oýunçy saýlady. Ol biziň näme ukyplydygymyzy görýär. Hudaý bizi Mesihe meňzeme potensialymyz üçin saýlaýar. Ysanyň Petrus saýlamagynyň sebäbi Ýsa onuň üstü bilen hereket edip biljekdigini ynandy. Ysanyň Petrus saýlamagynda aýratyn maksat bardy. Ýsa öz saýlan adamsyny aýratyn gulluga taýýarlady. Petrusyň durmuşynda da biziň hem her birimize bolşýaly taýyn edilme we üýtkeme talap edilýän ulgamlar bardy. Ýsa Petrusyň durmuşynda hereket etmegi çürt kesik makul bildi. Şonuň üçin Ýsa bir gezek oňa "Men seniň adyň çalşýaryn" diýdi. Petrusa täze at bermek bilen Ýsa Simon bilen baglanşykly bolan zatlaryň hemmesini pytratdy. Sebäbi Ýsa ýanyna çağırmadyndan öň Petrusa at bermek bilen Ýsa Simon bilen baglanşykly bolan zatlaryň hemmesini pytratdy. Sebäbi Ýsa ýanyna çağırmadyndan öň Petrusy "Simon" diýip atlandyrýardylar. Şeýdip Simon balykçy Resul Petrusa öwürlüp başlady. Petrusyň durmuşynda bolşýaly biziň hem her birimiziň durmuşymyzy taýyn etme prosesiniň 4 sany esas düzüm bardyr. Hudaý taýyn etme obyektini taýlar. Hudaý hemişe biziň durmuşymyza taýyn etmesi zerur bolan zady tapýar. Biziň her birimizde de ejir hem güýçli taraplarymyz bardyr. Hudaý köplenç bizi özümizi güýçli saýan zadymyza taýyn etýär. Näme üçin? Täze öz güýjümizi ýetgen ýerine Hudaýyň ýokarlygyny ikrar etmeklik bize juda bir maksud däldir. Özümiziň ejizligimizi duýan wagtymyzda bolsa, "Rebbe, Hudaýym, men bu ýerde ejiz elýärin. Şonuň üçin meniň güýjüm bol" diýen sözler bilen ýüzlenýär. Öz pikirimize göre güýçli bolan ýerimizde bolsa, "Aýmynyň höttesinden özüm gelerin" diýäris. Şeýdip kömek hem maslahat sorap Hudaýyň ýanyna barmaýar. Mysal üçin, zekinli pedagog ýa-da orator ýekşenbe mektebindäki sapagy ýa-da ýygnakdaky wagt etmekligi taýýarlananyny Hudaýdan kömek soraman biler. Ýöne ozal sapak berip görmedik adamdan sapak geçmegini ýa-da uly mäkelläniň öňünde çykyş edip görmedik adamdan ýygnakda çykyş etmegini sorasak, ol derrew kömek sorap Hudaýyň ýanyna algar. Biziň her birimizde öz endimiz we dünýä garaýşymyz bar. Eger ol Hudaýyň maksadyny garşydaş bolsa, onda muňa Hudaýyň goşulmasynyň obyekti bolýar. Mysal üçin, Hudaý butparazlygy, açgözlügi, bir zada bagly bolmaklygyň islendik görnüşlerini we jinsy taýdan ters pikirlere hemişe garşy durýanlar. Biziň her birimizde isleg bar. Ýöne, eger bir zada aşa gowy görüp, onu Hudaý bilen gatnaşyklarymyzdan da ýokary tutsak, onda munyň ýaly isleg taýyn etme obyekti bolýar. Şoňa meňzeş islegleriň özümizde bardygyny boýun almanyň özümize kyn düşmegi mümkin. Şonda özümizden
Men hemme zatdan köprek nämäniň arzuwyny etýäryn. Arzuwlarymyzyň we pikirlerimiziň predmeti şonuň ýaly obyekt bolsa gerek. Eger şol pikirler bizi Hudaýy tanamagy we oňa gulluk etmegi ýatdan çykarýan derejämizde çenli bizi özüne çekse, onda Hudaý bu mesele hökman goşular. Durmuşymyzyň istenlik pursatyny Hudaý özü bilen gatnaşyklarymyza awanýan howpy aýratyn belleýär. Ol bizi özümiz üçin daýanç ýa-da söýgü obyekt bolup durýan zatdan mahrum edenni köplenç tüssüpeslik duýar. Ýöne Hudaý bizi sagdyn olmadyk gatnaşykdan mahrum etýär. Gep Hudaýyň biziň kimdir birini ynanmagymyzy ýa-da kimdir birini söýmegimizi islemeýändiginde däl. Ýok. Hudaý diňe kimdir birini özünden artyk bil baglamagymyzy ýa-da özünden artyk söýmegimizi islemeýär. Ýazgyda Hudaýyň gawanjaňlygy diýip teýrek gaýtalanylmaýar. Hudaýyň gawanjaňlygy biziň höweslerimize, isleglerimize, näme söýýändigimize we wagtymyzy näme sarp etýändigimize gönükdirlenler. Hudaý özüniň birinji ýerde goýulmagyny isleýär. Gawanjaňlyk bu kanun boýunça özümize degişli bolan zady hyjy bilen goramakdyr. Adam aýalyny öz maşgalasyna kat etjek bolýanlardan gawanyp biler. Sebäbi aýal kanun boýunça oňa degişli bolýar. Aýalda hut şu esasda adamsyny gawanyp biler. Kimdir biri özümize degişli bolan zadan maňa çalşanyny biz gawanýar. Görüpçilik tersine özümizki däl bolan zada gönügenler. Kimdir birine degişli bolan zady isläp başlanymyzda görüpçilik etýär. Biz Hudaýa degişlidir. Ol biziň ýaradyjymyz. Biz bolsa onuň ýaradanlary, onuň çağılary. Ol bizi özünden ünsümiz sowyan zatlaryň we biziň durmuşymyzda öz ýerini eýläp başlaýan zatlaryň hemmesini gawanýar. Rep biziň dollugyny özüne bil baglamagymyzy isleýär. Ol ki sadyň bize özünden aýrylmazlygyny isleýär. Hudaý bizi öz söýgüsinden aýryan, özü bilen biziň aramyzda böwüt bolýan zatlaryň, hatda ören gymmatly hem gadyrly bolan zatlaryň hemmesini hem çympytyrak etýär. Ýok etýär we aýryp taşlaýar. Biz hemişe diýen ýaly Hudaýyň nämäni nyşany aljakdygyny bilýär. Häzir bu setirleri okap otyrkaňyz, öz durmuşyňyzda Hudaý munyň bilen alalyşman, eýän weýran etme planyny beländir diýip pikir etýänsiňiz, öýtýär. Hudaý bilen özümiziň aramyzda nämäniň durandygyny we durmuşymyzda Hudaýyň ruhunyň arkaýyn aýan bolmagyny, nämäniň päsgel berýändigini biz bilýäris. Mesih hakda şaýatlyk etmegimize ýa-da günäni ýeňmegimize nämäniň päsgel berýändigini bilýäris. Nämäniň öz ünsümizi dolu ýuwutýandygyny, rahatlygymyzy, nämäniň bozýandygyny ýa-da durup pikirlenmäge päsgel berýändigini bilýäris. Elbetde, Hudaýa muny bilýär. Ýöne Hudaý bize garaňda uzak wagtlap görýär. İsa Petrusyň durmuşynda bir näçe kynçylyklar gördü. Matta 14-de biz İsa'nyň suwuň ýüzi bilen şägirdlerine tarap barýandygy hakda okýar. Şägirdler İsa'ny görüp gorkdular. Petrus: "Ýa-Rab, bu sen bolsaň, maňa suwuň ýüzi bilen ýanyňa barmagy buýur" diýdi. İsa oňa: "Gel" diýdi. Petrus hem gaýykdan düşüp İsa'nyň ýanyna barjak bolup suwuň ýüzi bilen ýöremäge başlady. Emma ýeliň güýjüni görüp gorkdy. Ýaňy gark bolup ugranyny: "Ýa-Rab, meni halas et" diýip gygyrdy. Matta 14-nji bab 20-nji 30-njy aýatlar. İsa Petrusyň häsiýeti boýunça joşgunly hem üýtgegendigini bir görseňe imany aglaýardy. Bir görseňem gorka ýan berýändigini bilýärdi. Petrus öz ýüzüne ikirjiňden men düşer ýaly. İsa ondaky gorku gandalaryny ýadyrmaly. Matta 16-da biz İsa'nyň Petrusy we şägirdlerine özüniň Ýerusalima gitmeginiň, ol ýerde ýaşullaryň, ruhanylaryň we kanun mugallymlarynyň ellerinden görgü görmeginiň gerekdigini, ondan soň ölmelidigini, emma üçlenji güni diriljekdigini düşündirýändigi hakda okýarys. Petrus onu bir çete çekip: "Ýa-Rab, Hudaý saklasyn, seniň başyňa asla beýle iş düşmez" diýip onuň aýdanlaryna garşy çykdy.
Ol öwrülip Petrusy: "Çekil öňümden şeytan. Sen maňa päsgel berýärsiň. Çünki sen Hudaý işlerini däl, insan işlerini oýlaýarsyň." Matta 16-njy bab 20-nji, 23-nji aýatlarda diýdi. İsa Petrusdaky hemme zady Hudaýyň islegine görä däl, özçe etmeli islegini beýran etmeli boljakdygyny bilýärdi. Bir gezek Petrus İsa'dan: "Ya Rab, doganym maňa garşy näçe gezek günä etse, men onu bagyşlaýyn. 7 gezekmi?" İsa oňa şeýle jogap berdi: "Men saňa 7 gezek däl, 70 ýola 7 gezek diýärin." Matta 18-nji bab 21-nji 22-nji aýatlar. İsa Petrusyň özüne göwni etmesini aýryp, onu tükeniksiz rehim etme we bagyşlama bilen çalyşmalylygyny bilýärdi. Yahya 13-de İsa'nın Petrusyň aýagyny ýuwjak bolşy suratlandyrylýar. Şol akşam Petrus İsa garşy çykyp, "Men aýagymy saňa asla ýuwdurmaryn" diýdi. Emma İsa oňa: "Men sen ýuwmasam, onda meniň bilen üleşiň bolmaz" diýip jogap berdi. İsa Petrusdaky tekebbirligi beýran etmeliligini bilýärdi. Matta 26-da İsa'nın öz şähertlerine: "Bu ije siziň hemmäňiz menden ýüz döndürersiňiz. Çünki çopan uraryn, sürüdäki goýunlar dagar" diýip ýazylgydyr. "Emma men ölümden dirilenden soň sizden öň Jelile bararyn." Petrus oňa: "Hemmeler senden ýüz döndürse-de, men asla döndürmerin" diýdi. Ol İsa'dan ýüz öwreninen ölenini gowy berjekdigine and içdi. Matta 26-njy bab 31-nji 35-nji aýatlar. İsa imansyzlyk barada öz eden pigamberligini özüne degişli däl saýan Petrusdaky özüne önamlylygy aýrylmalydygyny bilýärdi. Luka 22-de ýaragly adamlaryň bir toparynyň İsa'ny tutsak etmek üçin Getsemane bagyna gelişi suratlandyrylýar. Ine-de Ýuda haýynlyk bilen Mesih okşaýar. Şondan soň İsa'ny tutsak etýärler. Petrus İsa'ny goramakçy bolup, kılıjy alýar-da baş ruhananyň hyzmatkarynyň gulagyny kesýär. Ýöne İsa: "Beset" diýip onu saklaýar. Soň İsa hyzmatkarynyň gulagyny elini goýar-da onu bejerýär. Petrus ýene-de taýyn edilýär. İsa gaýta-gaýta Petrusyň tekebbirligine, egoizmine we özüne göwni etmesine hüjüm etýär. İsa siziň durmuşyňyzda-da edil şunuň ýaly eder. Hudaý biziň durmuşymyzy özüne dol dayanmaga päsgel berýän zady tapar. Hudaý belli bir ýagdaýlarda öwretýär. Taýyn edilmäge alyp barýan durmuşy ýagdaýlaryň hemmesi-de edil taýyn etme obýektini saýlama ýaly Hudaýyň ygtyýary astyndadyr. İsa näme üçin suwuň ýüzünde ýöredi? Käbir manysyny İsa Petrus we beýleki şähertler imanyň kömegi bilen gorkyny ýeňmegi öwrener ýaly ýagdaýda öwretdi. Näme üçin İsa şähertleriniň aýaklaryny ýuwma kararyna geldi? İsa muny bir tarapdan ýüze çykan ýagdaýda Petrusyň tekebbirligini aýan etmek üçin etmegi makul bildi. Näme üçin İsa şähertleriniň özünden ýüz öwürjekdiklerini pigamberlik edip aýtdy? Belki ol Petrusyň öz tekebbirligini akyl ýetirmek üçin ýagdaý döretjek bolup edenler. Bu ýagdaýlaryň hemmesiniň Petrusa yaramandygyna şüphe ýokdur. Bundan başga da İsa her gezek Petrusyň tekebbirligini we köpbamsylygyny beýran edenni muny köpçüligiň içinde etdi. Petrus İsa'ny inkar eden üçin ağzı gözyaş döküp ağlamaly boldy. Petrus ejir çekdi. Ol hasret çekmesine-de we özüne Hudaýa bolan imanynyň ýetmezçilik etýändigine akyl ýetirmesine teselli taparlykly däldi. Eger Hudaýa däl, haýsydyr bir zada köprek bil baglasak. Eger Hudaýa däl, başga bir zada çuň akyl ýetirsek we başga zada Hudaýdan güýçlürek söýsek, onda ýagdaýlar biziň taýyn edilmämiziň köpçüligiň öňünde bolar ýaly edilip döredilmegi gatakmalylar. Hudaý bizi her hil usul bilen taýyn etýär. Käwat, ol hemme zady biziň Hudaýyň islegini görüp, başlarymyz ýaly edip düzýär. Käwat bolsa, Hudaý öz saýlan günäli ýolumyz bilen gitmegimize ruhsat berýär. Ol hemme zatda kelebiň ujuny ýitirmegimize ruhsat etýär. Alaýta-da
Bu başgalara garşy etýän gülälerimize degişlidir. Munuň ýaly günä hemişe bilinýänler. Pornografiýa ýa-da azynçylyk bilen meşgullanýan adam ahyr soňunda günätiniň üstü açylanyny sondan ejer çeker. Aldawçylyk bilen başga biriniň puluny alýan ýa-da ony ýeli sowursa, onda ol ýerde işte türmä düşer. Şunuň ýaly ýagdaýlarda Hudaý belli bir ýagdaýlary döretmek gerek bolmaýar. Sebäbi adam öz büdüremesini öz taýýarlaýar. Men aýalyna öz kätibi bilen ýakyn gatnaşykda bolup, ikilik eden bir erkek kişini tanaýaryn. Bu gatnaşygyň üstü açylanyny ol juda lap keşdige düşdi. Ol adam hemme zady, ýagdaýlary, emosiýalary, karýerasynyň ösüşini gözegçilik astynda taklamagy endig etipdi. Durmuşyna hemme taraplaýyn gözegçilik öz eline almagy çalşanyny ol töwründäki adamlary manipulerläp olaryň depesine çykýardy. Emma ol birdenem bolýan zatlaryň üstünden etýän gözegçiligini ýitirdi. Tutuş durmuş öz gözleriniň anynda weýran bolup duruberdi. Bu adamyň durmuşynda Hudaý hereket etdi. Indi oňa diňe bir seksual günäs däl, eýsem öz durmuşyna gözegçilik etme endigini de bir zat etmek gerekdi. Ol Hudaýyň istegine taýin bolmak istemärdi. Onuň taýin edilmesi köpçüligiň öňünde boldy. Onuň adamlary manipulerländigi we olara gözegçilik etmäge eden synançyklary hemmelere giňişdeýin aýan boldy. Hudaý bizi taýin etýän ýagdaýlary döretse, döretmese de özümizi weýran edici ýolumuzy dowam etdirmäge ruhsat berse bermese de biz barybir bolýar. Rebbim, men hemme zady seniň isleýişiň ýaly ederin diýmeli bolan ýagdaýa düşýär. Hudaý taýin etme serişdesini taýlýar. Hudaý biziň durmuşymyzyň taýin etmesi zerur bolan ulgamyny nişan alýar. Ol weýrançylyga alyp barýan ýagdaýlary seretýär. Şeýle hem Hudaý bizi haýsy serişdäniň kömegi bilen taýin etmeliligini taýlýar. Ol serişdeler bize içinde taýin edilmämiz bolup geçýän ýagdaýlar nä derejede ýarayan bolsa, şonuň ýaly ýaraýar. Eger Hudaýyň özümi näme bilen taýin etmeliligini taýlamaly bolsam, onda ýa Reb, haýyş etýär, maňa kitaby berde, meniň näme düşünmelidigmi beýan edilýän takypalary görköz. Menem hemmesini okap, olary hasaba alaryn diýerdim. Ýöne meniň durmuşymda Hudaý hiç açan beýne hereket etmedi. Munuň üstesine de Hudaý dören ýagdaýlary özleriniň bähwitleri üçin ulanmagy synansan adamlaryň ýiti bellikleriniň, ýalyn aýyplamalarynyň we ýalňyş atriçatyl pikirleriniň bolmagyna ýol berdi. Hudaý käwat çekerden çöktür gelen ýaly bolup görünýän kynçylyklar we aladalary ulandy. Hudaý biziň bilen maslahatlaşmazdan taýin edici terişdeler ulanýar. Taýlawy onuň özi etýär. Şonuň üçin biz özümizi kaçan we nädip taýin etmeliligini Hudaýa maslahat berip bilmeýär. Bu asla biziň ygtyarymyzda däldir. Hudaý meniň tanışlarymyň birinde bir näçe ýyllaryň dowamyna taýin ediş prosesini alyp bardy. Munuň üçin Hudaý köpçülikleriň habar beriş terişdelerini ulandy. Bu adamyň sözleriniň we hereketleriniň gürrüň ähli neşirlerde edildi. Ol hatda özüne degmek üçin ähli jurnalistler dil düşendirler diýip pikir etdi. Meniň pikir edişime görä bu hasletini Hudaýyň hereketidi. Bu tansym tekebbirligi içinni bu gazetler bilen jurnallar meniň üçin nämemişin olaryň meniň sözlerim we işlerim hakda köpçülikleriň gürrüň etmäge haklarynyň bolmaýyşy ýaly durmuşyma da goşulmagy hiç ýeli haklary ýokdur diýdi. Munuň ýaly goppamlyk bilen tekebbirlik Hudaýa yaramaýardy. Hemme zady akyl ýetirip, Hudaýym, men seniňki özüme näme bolsa-da men saňa bil baglar we seniň buyruk beren zatlaryň hemmesini ýerine ýetirerin diýeriňiz ýaly. Siziň durmuşyňyzda Hudaýyň haýsy serişden ulanjakdygyny bilemok. Men diňe ulanam bilen onuň guraly hemişe ýiteldilip goýulandyr. Ol agyry döretýänler. Ýöne şol guralyň ulanmasyndan kaçyp gutulup bilmär. Siz ondan sowulup geçip bilmersiňiz. Durmuşyňyzdaky Hudaýyň üýtgemek isleýän ulgamyny
bir zatlar etmeli bolarsyňyz. Hudaýa dol önamly bolmaňyz bilen öz araňyzda duran böwediň daşyndan aýlanyp geçmek mümkin däldir. Ölüm şonuň ýaly terişde bolup bilermi? Indi bolsa, örän ünsü bolun. Siziň ünsüňizi çekjek bolup, Hudaý siziň söýýän adamyňyzy, ýani ýoldaşyňyzy, ýa-da çagaňyzy alar diýip biljek gäl. Başgalaryň golak asyp başlamak üçin Hudaýyň kimdir biriniň janyny alýandygyna ynanmaýar. Bir näçe ýagdaýlarda ölüm adamyň Hudaýa ýakynlaşmagyny alyp barýar. Ýöne kimdir biriniň ahyr soňuny öz durmuşyny Hudaýa taýin etmek üçin başga birine ölüm iýberýändigine ynanmaýar. Näme üçin? Sebäbi Hudaý her bir adamy söýýär. Bir adamyň durmuşyny akbata getirmek üçin başga biriniň durmuşyny külpetler indermek Hudaýa gerek zat däldir. Mundan başga da ölüm şeytanyň soňky urgusy bolýanlar. Ölümi hut şeytan etirýänler. Hudaý ölüme ýol berýärmi? Hawa ölüm ýerde adam ata bilen Howene döwründen galyn näletiň bir bölegidir. Ýazgy ölümüň her bir adamyň ýazgydynda bardygyny aýtjar. Ýewreýler 9-njy bab 27-nji aýtyrdyň. Şol bir wagtyň özünde de Hudaý ölümüň eni çatyr däldir. Ol ölümden halat edicidir. İsa bizi helak edici dälle, halatkärmizdir. Şonuň üçin Mesihliler ölüme nälet tökümini garamaýarlar. Bu Hudaýyň barlygyna ebedilik geçmekdir. Elbetde, ýakyn adamymyzyň ölümi bize agyry getirýär. Ölüm bizi özümiziň söýgü bilen baglanşykly bolan adamymyzdan aýyrýar ahyry. Ýöne ölüm Mesih üçin ýaşaýsyň soňy däldir. Günäleriň birinde öz söýen ýöne bir wagtlar ýitiren adamlarymyzy görüp olar bilen ebedilik biriger. Sebäbi İsa ölümi ýeňijidir. Onuň ölümden dirilmesi biziň hem ölümden dirilmämize kapyny açdy. Şeýlelikde bizi taýin etmek üçin Hudaýyň başga adamlara ölüm iýberýändigine ynanmaýaryn. Ýöne men onuň käwat özümiz üçin juda gymmatly bolan zatdan, mysal üçin, haýsydyr bir adam bilen dostlukdan mahrum etýändigine ynanýaryn. Munyň ýaly ýitgi, hemişe diýen ýaly tawinniň başlangyjy bolýar. Günäş onuň ýaly terişde bolup bilermi? Bizi ýoly saljak bolup, Hudaýyň ýakynlarymyza ölüm iýberjegine ynanmaýşym ýaly bizi aklymyza aýlajak bolup, onuň kimdir birini günä eteklejegine de ynanmaýaryn. Mysal üçin, Hudaý bir ýigidi ýa-da onuň enatasyny taýin etjek bolup, ony neşe tarap iteklemeýär. Ol bizi günä synagyna salmaýar. Munyň bilen şeytan meşgullanýar. Hudaý bizi günä etmäge mejbur etmeýär. Bizde azat erk bar. Şonuň üçin biz ýa-da synaga ten berýär, ýa-da ýok. Hudaý durmuşymyzy gowy tarapy ütgetmek üçin özümiziň we ýakynlarymyzyň ejizliklerimizi, günälerimizi we gulak asmazlyklarymyzy ulanýar. Bize ruhy taýdan ösmäge mümkinçilik bermek üçin Hudaý ýagdaýlardan hemişe-de peýdalanýar. Biziň taýin bolmagymyz töwremizdäkilere täsir etýär. Biz öz durmuşymyzyň diýmek taýin edilmämiziň hem adamlaryň içinde bolup geçýändigini ýatda saklamalylar. Taýin edilmeýe aşanmaýan adada bolýan ýaly ýekelikde käk bolup geçmeýär. Hudaý bizi taýin edenne bu töwremizdäkilere de täsirini etdirýär. Şonuň üçin ýakynlarymyzyň taýin edilmesem bize täsirini etirip biler. Mysal üçin, işine bolan söýgüsi, Hudaýa bolan söýgüsinden artyk bolan adamyň durmuşyny, Hudaý telekiçiligini ýüze çykan meseleler arkaly onu taýin edenne bu ýagdaý onuň tutuş maskalasyna täsir eder. Ýöne onuň taýin edilme prosesine aýaly da, çağlary da goşulmaýar. Ýöne Hudaý olaryň durmuşy üýtgär ýaly bu ýagdaý hukman ulanur. Taýin etme prosesinde hiç adam maksatsız bolmaz. Öz ýakynnyň taýin edilmesiniň täsirini duýan adam özüniň ruhy ýagdaýyny görmäge we nä derejede sazlaşykly ösýändigini we nä derejede Hudaýa ynanýandygyny gowy görüp bilmäge mümkinçilik alýar. Birinji wagtda näme hakda gürüň edendim siziň ýadyňyzdadyr diýip umyd etýärin.
Hudaý rekimsiz hem zalim bolandygy üçin bizi taýin etmeýär. Hudaý asla waswasy ymtylşa esaslanyp bize zelil ýetirjek ýa-da bizde agyr döretjek bolmaýar. Hudaý ünsümizi çekjek hem de özüniň biziň durmuşymyzy ýetmegi öňden taýýarlap goýan belli bir ulgamyny täsir etirjek bolup bizi taýin etýär. Düşmanlarymyz taýin edilmämiziň terişleri bolup biler. Bizi taýin etmek üçin Hudaýyň ulanýan iň ýakymsyz gural öz düşmanlarymyz bolsa gerek. Hawa, Hudaý käwat ýydarlamany ulanýar. Biziň aňrybaş ünsüligimizi we Hudaýa doly taýinligimizi göreýän çäler. Hudaý düşmanlarymyza bizi ýydarlamaga we gysmaga ruhsat berýär. Biz düşmanlarymyzyň öz üstümize çözmekleri üçin dile etýär. Biz Hudaýym näme üçin bu mende şeýle bolýar? Näme üçin sen bu adam saklamadyň? Näme üçin meni düşmanlarymdan goramaýarsyň? diýip deýrenýäris. Hudaý bolsa şol wagt bizi özüne doly bil baglama getirmek üçin ýydarlamalary berýär. Eger kimdir bir siziň hemişe gaharlandyrýan, üstüňizden gülýän, size garşy çykyp ýörýän, siziň bile dawalaşyp ýörýär, ýa-da siz hakda bolgusy gıýbatlar ýaýradyp ýörýän bolsa, onda Hudaýdan Rebbim, sen maňa näme öwretjek bolýarsyň? Mende nämäni ütgetmek isleýändiňi maňa görköz diýip haýyş ediň. Hudaý ören köp ýagdaýlarda bizde nämäni ütgetmek isleýändigini, bize näme öwretjek bolýandygyny tiz atýar. Hudaý düşmanlarymyzyň dälle biziň ýüregimiziň gapysyny kakmaga çalşýar. Hudaýyň öz durmuşyňyzdaky nämäni weýran etmäge çalşýandygyny akyl ýetiren wadyňyza düşmanlaryňyzyň hemmesiniň sizden çekilýändiklerini göz ýetirip bilersiňiz. Aýratyn üns bermeňizi haýyş etýär. Men düşmanlarymyzyň hemişe mamly bolýandygyny aýtmak islämok. Olar bize hem Hudaýa garşy hereket edip bilerler. Düşmanlarymyzy halamaldygymyz garşydaşlykly hem ýerliksiz hadisa diýip biljek gäl. Men diňe durmuşymyzda gowy bir zadyň peýda bolmagy üçin Hudaýyň taýin etme terişdesi hökümine hatda düşmanlarymyza da ulanýandygyny aýtmak isleýär. Hudaý bu maksadyna ýeten wadyna onuň ünsü düşmanlarymyza tarap öwürlýär. Eger zerur bolsa, onda Hudaýyň düşmanlarymyza ýokman almatyny berjekdigini önämli bolup biler. Rimler 12-nji bab 19-njy aýat. Maşgalamyz taýin bolmamyzyň terişdesi bolup biler. Maşgala bu biziň üçin iň agyrly boljak terişdeleriň biridir. Hudaý onu da bizi İsa Mesih'e megdeş etmek üçin ulanýar. Biziň arsalanmamyz hem düzelmämiz üçin Hudaý aýalymyzy ýa-da adamymyzy ulananyny bu bize yaramaýar. Rebbe gulak asmaýandygymyza gözümizi açyp çağlarymyzy ýetmezçiliklerimizi görkezenini ýa-da diýen etmezlik edenlerini bu bize yaramaýar. Hudaý täsiriň güýjüne gözegçilik etýär. Hudaý biziň taýin edilmegimiz üçin maksat kesýitler. Ýagdaýa öňden seretýär we serişde saýlýar. Ýöne ol şol serişdäniň bize täsir ediş güýjüne de gözegçilik etýär. Biziň nähili agrama düz gelip biljekdigimizi Hudaý gaty gowy bilýär. Ol biziň taýin edilmegimiz üçin näçerek basyşyň zerurdygyny hem ýeterlik boljakdygyny da bilýär. Taýin edilmäniň çäklerini de Hudaý gurýar. Taýin edilmäniň dowam etmeli wagtyny da çekçek agyrlarymyz bilen ejirlerimiziň çäklerini ol belleýär. Hawa, durmuşymyzda ýol berilýän görgüleriň ölçegini de ol kesýitleýär. İki şertiň biri ýerine ýetende Hudaý taýin etme prosesini tamamlaýar. Birinjisi, biziň erkimiz tyndyrylan, özümizden bir Rebbe taýin bolýar. Eger öz islegimizi Hudaýyň islegine dol taýin edemizde, ýagdaýlaryň hemmesi ütgäp başlaýar-da, Hudaý biziň durmuşymyza nämäniň üstü bilen täsir eden bolsa, şol zatdan biziň durmuşymyzdan aýrylýar. İkincisi, täsir weýran edijilikli bolup, Hudaýyň biz wagtdaky maksadynyň ýerine ýetmegine päsgel berip biler. Hudaý bizi özüniň bize öňden niýetlän gullugyny alyp barmagy güýjümiz ýetmez ýaly bolýança tındyrmaýar. Bu tersine
bolan netijelere alyp barardy. Hudaý bizi ýok etmek däl, bir zady öwretmek we nämedir, bir zada taýarlamak isleýär. Hudaýa garşy çykmaklyk, diňe taýin etme prosesini uzaga çekýär. Eger Hudaý özümizi taýin etmekçi bolany, oňa garşylyk görkezsek, onda bu eden hereketimiz öz ýagdaýymyzy diňe erwetleşdirýär. Tersine, eger Hudaýyň istegine boýun bolsak, taýin etme prosesi tiz tamamlanýar. Şeýdip biz bu prosesiň dowamlylygyny täsir edip bileriz. Taýin etme obyektini biz kesitlemeýär. Durmuş ýagdaýlaryny biz döretmeýär we taýin etme serişdesini biz taýlamaýar. Ýöne biz täsiriň güýjüne we dowamlylygyna täsir edip bileriz. Nädip? Hudaý taýin bolmak islemek ýa-da islemezlik bilen Hudaýyň öz durmuşymyzda näme etmäge çalyşýandygyna näçe ýer düşünsek, şonça-da özümiz üçin gowudur. Taýin edilme, garşy durmaga çalşanymyzda Hudaý bize etken täsirini güýçlendirmeli bolýar. Eger adam Hudaýa uzak wagtlap garşylyk görkezse, ölmeýärde, diňe ýoluň garasynda galýar. Onu görmeklerini besederler. Oňa indi mätäç bolmalydyr. Ol özüniň ruhy ösüşini saklanar, hemde howply ýagdaýda bolmasyny dowam etdirler. Hudaýyň meni dogurdanam gullukda ulananyny köp ýyllar geçdi. Ozal men ýygnakda ören işçeňdim. Ýöne soňky döwürlerde men işiň başynda däl, rep meniň gulluk alyp barmagymy isleýärmi? Men ondan Hudaýyň öz durmuşyňyzda nämedir bir zady ütgemäge çalşýandygyny siz haçan hakykatdan duýduňyz? Ol, Rebbin haçan hem bolsa bir wagt beýletçek bolan bolmanyny men hatda bilemogam diýip jogap berdi. Men soragymy dowam etdirip şeýle sorak berdim. Siziň durmuşyňyzda özüňize bolan ynamyňyzy ýitirmäge çen alyp baran çynnyka emosional, ruhy ýa-da hatda fizik kynçylyklar bolmadymy? Ol, bolly, ýöne ol zatlaryň hemmesi geçip gitdi. Wagt şypa berýär, diýdi. Şonda men, şol kynçylyklar zararly, durmuşyňyzda näme de bolsa bir zat ütgedimi? diýip soradym. Ýok, men ören dözümli adam. Men hiç adam ütgemedim. Beýle etmek meniň düzgünüme girmeýär, diýip ol jogap berdi. Şol wagt men oňa, belki mesele hut şunda hem jemlenendir. Rebbin özüňizi itekleýän ýoluny görýänçäňiz we ruh öz üçin şol ýoluny kabul etýänçäňiz, Hudaý size haýsydyr bir gullugy ynanmaz. Hudaý sizi şeýle güýçli söýýändigi sebäpli siziň özüňiziň ütgemeňizi isleýär. Ol siziň ütgäp Isa Mesih'e meňzeş bolmaňyzy isleýär. Hudaý size beýik geljek taýarlady. Ýöne eger siz ösmeklige we ütgemeklige garşy çykyp dursaňyz, onda ol siziň durmuşyňyz babatdaky maksadynyň hemmesini amala aşyryp bilmeýär. Taýin edilen ýöne ýok edilmedik. Hudaý bizi taýin etmek bilen biziň ruhumyz däl, erkimizi syndyrmak isleýär. Onuň maksady bizi helak etmek däl, eýsem, şyparşa we ruh kämilligi alyp barmakdyr. Hudaý öz durmuşymyzyň üstünden gözegçiligi özüne bermeňimizi isleýär. Petrus öz durmuşynyň üstünden gözegçiligi bermegi juda islen däl bolsa gerek diýip pikir etýär. Öz aýagyny ýudurmalylygyny ýa däligini onuň özü çözmek istedi. İsa'nyň dogurdanam suwuň ýüzünden ýöreýän, ýöremeýänini özü göz ýetirmek istedi. Petrus İsa'nyň özüni Mesih hökmüne ıglan etmeliligini özü hemmelerden gowy bilýändir diýip pikir etdi. Biziň hemmemizem Petrus'a meňzeşdir. Biziň kelbirimiz hökümdarlyk jylawyndan güýjümizde bar nedip ýapyşýar. Biz hemişe soňky sözi özümiz aýtmak isleýär. Hudaý taýin etme prosesiniň üstü bilen bizi ýöne bir öz hökmimizi ýöretjek ýerimize däl, eýsem diňe Reb İsa men näme etmeli diýip biljek ýerimize alyp barýar. Petrus çyn ýörekden İsa Mesih'e, "Hawa, men seniň özüme buýran zatlaryň hemmesini etjek. Kim bolmagymy isleseň, şol hem bolaryn. Men hemme zaty saňa tapşyrýaryn" diýip bilýänçä 3 ýyl gerek boldy. İsa haja çüýlenenden soň Petrus balykçylygyna gaýdyp bardy.
Şol ýerde de, deňiziň kenarynda da Isa onu tapyp aldy. Isa Petrusdan, "Petrus, sen meni süýärmiň?" diýip sorady. Isa Petrusa şol bir soragy 3 gezek berdi. Petrus 3 gezegem, "Hawa Rabbim, men sen süýändigmi? Özüň bilýärsiň" diýip jogap berdi. Isa Petrusa aýratyn wajyp tawşyryp berdi. "Goýunlaryň, ýagny çopun gerek bolan, öz ýzyna erjileriň hemmesiniň alazatyny etmekligi" tawşyrdy. Ahir soňunda Petrus Mesihiň islegine dol taýyn boldy. Reb Petrusa aýratyn gulluk sowgat berdi. Pentekos güni bolsa, bu gulluk üçin güýje berdi. Soňrak Petrusyň näme diýip ýazanyny diňläň. Hudaý tekebbirlere garşy gitýänler. Kiçik öwünlere bolsa merhemet etýänler. 1 Petrus 5-nji bab 5-nji aýat. Ol öz hatynda Süleýmanyň päkimlerinden aýatlar getirýär. Süleýmanyň päkimleri 3-nji bab 34-nji aýatda serediň. Petrus şol sözleriň manysyna gaty gowy düşünýärdi. Hudaý bizi taýyn etme prosesine çekmek bilen ýalňyşlyk göýbermeýär. Durmuşymyzyň haýsy ulgamynyň üýtgedilmäge degişlidigini ol juda gowy bilýär. Bizi taýyn etmek üçin nähili ýagdaýlaryň zerurdygyny we munyň üçin haýsy işleri ulanmalydygyny ol bilýär. Ol şeýle hem biziň näçe synaga düz gelip biljekdigimi de bilýär. Ol bizi kämilleşdirmek isleýär. Hoşgabar Hudaýyň hemişe biziň üçin iň gowy zatlary etmäge dyrjaşýandygynda jemlenenler. Bize bolsa diňe muny etmek üçin oňa ruhsat bermek gerek. 8-nji bab. Biziň taýyn bolma garşy görkezýän närazyligimiz. Bugün köplerin göwnüne Hudaýdan gizlenip bolýan, onuň buýruklaryny inkar etse bolýan, çağırşyna bolsa garşy çykyp özüňçe ýaşasa bolýan ýaly bolup görnýär. Onuň ýaly adamlar günä etmän dowam etdirmek, Hudaýyň jezasyndan gaçmak mümkin diýip pikir etýärler. Emma olar ýalňyşýarlar. Hudaýa garşy tuturulan gozgolun üçin jogap bermeliler. Garşy çykma ruhy diňe bir aýdaly, närazylyk marşlaryna, terrorçuluk aktlara gatnaşýanlary ýa-da öýünden gaçýanlary gurşap almaýar. Biziň her birimizde de türlü görnüşde ýüze çykýan gozolonçy bardyr. Biziň hemmemizde de ýol bermek, taýyn olmak we ejir çekmek islemeýän wagtlarymyz bolýar. Özümizdäki şol gozolonçuluk başlangyjy hem Hudaýa garşy çykýar. Hudaý ýurnuny Ninewe'ye gidip, onuň ýaşaýjylarynyň etýän erwetliklerini paş etmeklige çagyranyna Yunus Ýopa şäherine gelip, Tarşuşa ýagny düýbünden başga tarapda ýerleşip, Ninewe'den 400 kilometr uzaklykdaky şähere gitjek bolup duran gäme minýär. Yunus 1-nji bab 1-nji 3-nji aýatlary serediň. Yunus Hudaýyň buýrugyny ýerine ýetirmek islemedi de, gaçyp Hudaýdan gillenmäge synansdy. Ýöne bu taktika oňa kömek etmedi. Ol siz bilen maňa da kömek etmez. Hudaýdan gaçmak mümkinmi? Hudaýdan gaçmaga edilýän synansyň bar manysyzlygyny göz öňüne getirip görüň. Gözleriniň öňünde hemme zat, ýer şarynyň üstündäki we älimdäki diri hem dir däl zatlaryň bar açyk bolanyň gözleriniň öňünde nädip gizlenip bolar. Diňe tagdan pikir etmegi başarmaýan adam Hudaýyň nazaryndan gillenmäge synansy biler. Hudaýdan munyň ýaly edip gaçmaklyk öz-özünden gaçmaga edilen synansy ýaly bir zatdyr. Ýöne gaçmam, diri galmak mümkin däldir. Hudaý belli bir ýagdaýlary döretmek bilen bizi öz elinde gatrak gysyp başlanyna biz köplen çykmaga çalşýar. Biz gitdigiçe Yunusa meňzeş bolýar. Bizi Ninewe çağırmayan bolmaklara mümkin. Ýöne taýyn edilmäniň äkli ýagdaýlaryny diýen ýaly taýyn edilmä bolan ilkinji garaýşymyz bu Hudaýyň çağırşy bilen alalaşmazlyk we oňa garşy çykma bolýanlar. Ve şo wagtda gaçmaga ýol gözläp başlaýar. Yunusyň düşen ýagdaýy ine nähil bolupdy. Ninewe ol döwürlerde juda ulakan şäherleriň biridi. Ol Ýerusalimyň 1000 kilometr demir gazyk gün dowrunda ýerleşýärdi. Asiriya imperiýasynyň paýtagty bolan Ninewe öz gözelligi, ajaýyplygy we kuwatlylygy bilen tapawutlanýardy.
Onuň ýaşaýjylary batyr esgerlerdiler. Olaryň eline düşäýmek gaty, gorkunçdy. Sebäbi olar ýesirlere de juda zalym daraýardylar. Yunusyň döwründe Asiriýalylar döwründäki ýurtlary hem halklary güýçli, depkinde basyp alypdy. Israilli gul etmeklik, diňe wagtlaýyn meseledi. Yunus muny bilýärdi. Şol sebäpli-de Hudaýyň çağırşyna boýun bolup, Ninewellere özleriniň günäleri sebäpli Hudaýyň berjek jezasyny oglan etmek oňa aňsat düşmänni. Asletinde Hudaý Yunusy öz duşmanlarynyň ýanyna gidip, olaryň arasynda tow etmäni, wagt etmeklik sorapdy. Ýöne Yunus Ninewelleriň gutulşyny, däl, ölümini isleýärdi. Yunus 4-nji bab 1-3 aýatlar. Öz duşmanlaryna tow etmekligi we Hudaýyň gadabynyň halas bolmaklygy. Wagt etmeli ýeri bolan Ninewe gidenden Yunus ölenini gowy görýärdi. Yunus Asiriýalylary şeýle bir ýigrenýärdi welin. Hatda ol Hudaýa da açaçan garşy çykyp ölüme de razy boldy. Şeýdip Yunus ýopa gelýärdi. Ol ýerde tarşuşy, ýagny belli bolşy häzirki İspaniýanyň territoriýasynda yerleşen şähere pete galýar. Siz wagtda nähili? Hudaý sizden bir zat etmek sorandy. Ýa Rab, men muny etjek däl. Ýa-da, ýa Rab, men muny hökman ederin. Ýöne häzir däl. Biraz soňrak diýip jogap beren wagtyňyz boldymy? Käwat biziň garşylygymyz. Rabbim, seniň menden nämen haýyş etýäniňi düşündüm. Ýöne meniň pikirimçe muny başgaça etden has gowy boljak ýaly diýen sözlerde beýanyny tapýar. Hudaýa derrew we gürrüňsiz gulak asmak isleýänçäk gozalaňçylyk ýagdaýynda bolýar. Hudaýa garşy gozgalaň tuzurmaklyk onda jogaply hereketi döretýär. Biziň islendik diýen etmezligimizde Hudaý şo wada baş galdyrýar. Ol Yunusyň durmuşynda edişýäli. Biziň durmuşymyza da hasrat döwerýär. Yunus Tarşişe tarap ýüzüp başlan wadyny deňizde güýçli gom turup, içinde Yunus alyp barýan gämi gark boljak bolup başlaýar. Gämini halas etjek bolup, komandir mümkin bolan zatlaryň hemmesini zyňyp başlaýar. Yunus bolsa bu wagt aşakda gäminiň iç kammaryna süýjükde ýatyrdy. Ol diňe bir Hudaýdan kaçmak bilen çäklenmän, eýsem, oňa ünsken bermezlige çarşýardy. Ahir soň gäminiň komandiri Yunusy tuturup, "Hey, sen näme ýatyrsyň? Tur, öz Hudaýyň çagyr. Ben konuň rekmi inip, bizi halas eder." Yunus 1-nji bab 6-njy aýat diýdi. Emma Yunus hatda Hudaýa da pyşyrdamadam. Şeýdip, tufan gitdigiçe güýçlendi. Hudaýa garşy gozgalaň tuduramyzda, töwrümizdekileri köplenç biziň näme etýändigimiz hakda sorup ýüze çykýar. Eger sizde şeýle zat bolýan bolsa, size öz ýagdaýyňyzyň hopludygyny duýdurmagy tynançan soragly adamlara gulak asyň. Öňrek men bir adamyň, onu John diýip atlandyrýar. Taryhyny eşitdim. Ol aýaly dünýäden ötenden soň iksany binika çagasy bolan, iki edek nikahyny bozan bir aýal bilen duşup başlaýar. Ol köpberiň pikirçe durnuksuz hem tertipsiz aýally. Olar uzak duşduklarça we olaryň gatnaşyklary has ýakynlaşdygyça dostlary bilen garyndaşlary Johny "Kulagas, ol seniň taýyň däl" diýdiler. Emma John hiç zat diňlemegi islemedi. Bir edek ol aýal özüne bolan söýgüsiniň alamaty hökmüni Johndan öýüni, äkli emlägi bilen öz adyna geçirmekligi talap etýär. John beýle etmekden boyun towlanyny aýal onuň üstüne gyýgyryp başlaýar. Soň iş ýumruga geçenni John söýgüsiniň urgusundan goranjak bolup, onuň gahharyny köşetdirmäge we rahatlandyrmaga tynançýar. Netijede aýalyň elinde gök galýar. Ol şo wada polisiýany çagyrýar welin Johny tenzeperini ýetiren üçin tutuk etýärler. Ahir soňunda bu ony özüne getirýär. Biraz wagt geçenden soň ol "Men bu aýal bilen hiç ýyly gatnaşyk taklamaly dälligini duýduran Hudaýa garşy çykdym. Ýöne men söýen hemde 30 ýyllap bagtly ýaşaşyp aýalymyň ölendigi sebäpli Hudaýa gaharlydym. Men dostlarym bilen garyndaşlarymyň beren maslahatlaryna
we duýduruşlaryna üns bermedim. Şonuň üçinem men almatym almaly boldum diýip boyun aldy. Wagtyny ol kejerligine tow etdi. Şeýdip, diýen etmeligiň gutulgusuz netijeleriniň ýüküni özüm çağlaram çekmeli bolmady. Ýunusyňam hemme zady güläle gulluk bolmady. Gemidäkileriň hemme turun tupanyň arasyndakylaryň bir üçün jezadygy baradaky netije geldiler. Kimde üçündigini biljek bolup olar biýje taşladylar. Olaryň haltanyň içine bir näçe san ak, bir sanam gary, daş tanan bolmaklar mümkin. Her kim seretmeýän bir daş çekmelidi. Gary daş kime düşdi? Şonu da betbagyçylygyň täpgäri hataplaýardylar. Siziň eýän bilçiňiz ýaly. Gary daş Yunusa düşýär. Şonuň üçin ondan derrew "Sen kim?" diýip soraýarlar. Yunus, deňzi we gury ýeri ýaradan, göğün Hudaýy Rebbe sığınýaryn. Men jöhüt diýip jogap berdi. Yunus, barın jogap dokunja aýat diýip hemme zady gürrüň berdi. Onda näme edendigini soranlarynda Yunus Rebbiň nazaryndan kaçyp barýandygyny boyun aldy. Kämçiler Yunusa, "Deňiz köşeşer ýaly. Biz seni näme edeli?" diýdiler. Yunus olara, "Bu gaýa duçar bolmaňyza özümiň sebäpkärdigimi men bilýärin. Meni götürüňdi, suwa taşlaň. Şonda deňiz köşeşer" diýdi. Yunus, barın jogap 11-nji 12-nji aýat. Hatta çarpaýa galan tolkunlaryň hem içinden geçip barýan ýeliň öňünde-de Yunus, duşmana tow etmekligi wagt edeniňden öleniň gowy diýip pikir edip öz diýenini tutdy durdy. Şeýle de bolsa, deňizçiler Yunusyň özlerine maslahat beren zadyny etmek islemediler. Olar kenara çykmagy tynançdylar. Emma tupan güýçlendi. Ahyr soňunda olar Rebbe ýüzlenip eden günälerini ötmegini soradylar. Şu sözleri aýdybam. Olar Yunusy deňze taşladylar. Deňizde Yunusa mukaddes kitapda okuyşymyz ýaly Hudaý tarapyndan iyi verilen äpet canlar garşýardy. Onuň näýledir bir kit bolmagy mümkin. Sebäbi kitleriň käbir görnüşlerdiňe bir adam däl, etem kiçirek gaýgam ýudup bilýär. Garas, Hudaý bu äpet candar Yunusy ýudar ýaly etdi. Hudaý Yunusyň bu canlaryň içinden aman çykmagyny ýol berdi. Yunus her neneň edip ölmäge tynançlady. Oňa ölmek başartmady. Hudaý Yunusyň öňünü yetilmedik belli bir maksady goýupdy. Hudaý Yunusy öldürmäge däl, taýin etmäge ymtyldy. Ol peýgamberiň ölümini islemeýärdi. Ninewiýanyň ýaşaýjylary wagtyny eşitler ýaly. Yunus Hudaýa diýri gerekdi. Kitiň içinde geçirilen 3 gije hem 3 günlükden soň Yunus Rebbe dilek etdi. Ol tow etme dogasy bilen öz ejilligini boyun alýan adamyň dogasy bilen ýüzlendi. Yunus Hudaýa öz wezipesini ýerine ýetirjekdigini, ýagny peýgamberlik kullugyny alyp barjakdygyny aýtdy. Yunus 2-nji bab 1-nji 10-nji aýatlar. Yunus Hudaýa taýin boldy. Ol Rebbiň beýikligini dol ikrar etdi. Mukaddes kitapda Reb balyga emir etdi. Balyk Yunusy gury ýere gusdy. Yunus 2-nji bab 10-nji aýat diýilip ýazylypdyr. Şeýlelikde Yunus Ninewe barýardy. 3 günläp onuň köçelerini aýlanyp, ýene 40 günden Ninewe ýykyljak diýip jar çekdi. Yunus Hudaýyň sözüni söýgü hem duýgudaşlyk bilen aýtmaga çalyşmadym. Ol ýöne bir diýen edici işgärdi. Hawa, ol öz erkinini Hudaýyň erkinine taýin edipdi. Ýöne Ninewiýanyň ýaşaýjylaryny bolan gatnaşy öňkülügini galypdy. Ol gaharna gynançsyz hem duýgudaşlyksyz gepleýärdi. Ol özüne Hudaýyň beren buýruklarynyň hemmesini ýerine ýetirmäge taýýardy. Emma ýüreginiň jümmüşini, duşmanlarynyň towa gelmegini islemeýärdi. Ol dogry sözler aýtýardy. Emma onu Hudaýyň rehimdarlygy herekete getirmeýärdi. Yunusyň erki synyrlyp Hudaýa taýin edildi. Indi Rebbiň Yunusyň duşmanlaryna bolan gatnaşygyny üýtgetmegi galypdy. Şol wagtda Yunus apyny keç edip, Ninewiýanyň ýaşaýjylary Yunusyň wagtyny seslendiler. Olar Hudaýa inandylar-da, uludan kiçäçelini hemmesi orada tutdy-da, tow etmäniň alamaty hökümini julgaýdylar. Hatda Ninewiýanyň padşasy da tagtyndan düşüp
paşalyk lawasyny çykarýardy. Jul geýnip, külüň üstüne oturýar. Padşah hiç kimiň iýmän içmän jul geýip Hudaýa ýalbarmalydygyny buyruk berip, insan haýwan jul geýinsin, bar güýji bilen Hudaýa perýad etsin, öz ýaman ýolundan dönüp, bet işlerinden el çeksin. Belki Hudaý pikirini üýtgeder, gazabyndan saklanar. Şeýdip biz helak bolmars. Yunus 3-nji bab 8-9 aýatlarda diýdi. Hudaý Yunusy tawin etmäniň guraly hükümini Ninewerleri ulany ýöne Hudaý Ninewerlerde tawin etmek üçin Yunusy guraly hükümini ulany. Umuman Ninewerler Yunusdan tapawutlykdy. Hudaýyň çağırşyna tiz seslenip toba geldiler. Biz şondan soň Hudaý olaryň edenlerini, ýaman ýoldan dönendiklerini görüp, gadabyndan saklanyp, görkezjek diýen erretligini olara görkezmekden el çekdi. 3-nji bab 10-njy aýat diýen sözler okuyar. Yunusy dälle, Ninewerler tawin etmeklik şeýle tamamlandy. Yunus öňküsi ýaly, Ninewerleriň ölmän, toba gelendigini görüp ýaşandan ölenini gowy berýärdi. Yunus Hudaýa we Ninewyanyň ýaşaýjylaryna gaharlanmagyny dowam etdirýärdi. Hudaý ondan, bu seni şeýle gaýgylandyrdymy? diýip sorady. Yunus Hudaýa hiç jogap bermedi-de, şäheriň diýwarynyň arkasynda oturup, mundan soňky borjak zada garşmaga başlady. Hudaý Yunusyň ýüreginiň kapysyna kakmaga çalyşyp, oňa ýene-de sapak bermegi makul bildi. Şonda Yunusyň ýanynda bir pursatda üzüm agajy gögürdi. Yunusam onuň kölegesinde günden gizlenip bildi. Ýöne ertir säher bilen nähilidir bir gurçuk ony gemirýär. Welin, olam gurap galýar. Gün alasmana galanna, ýakyp barýan gün dogry ýeli turdy. Gün şeýle bir ýakyp başlady welin. Yunus huşyny ýitirdi. Yunus üzüm agajy üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirmegiň we onuň beren tapagyny özleşdirmegiň deregine ýaşanymdan ölenim gowy diýip öz sözüni tutdy oturdy. Hudaý ýene-de Yunusdan ösümlük üçin şeýle gynanaýdyňmy diýip sorady. Yunusam ören, hatta ölüm halyna çenli gynandym diýip jogap berdi. Bu Yunusyň Hudaýa aýtmak isleýän bar zadydy. Biz ondan başga hiç zat eşitmeýär. Yunusyň taryhy, Hudaýyň şonda rep oňa şeýle diýdi. Öz hiç bir rahmetiň siňmedik bir giýjäniň içinde ösüp, bir giýjäniň içinde de uran ösümlüge teniň nefsiň agranyna, sagyňy soluňy taýgaryp bilmeýän 120 000den agdyk adamy we köp mal garasy bolan şeýle uly şäher Ninewe meniň neneň haýpym elmesin diýen sözleri bilen gutarýar. Yunusyň bu sözlere näil garandy hakda mukaddes kitapda görüň berilmeýär. Biz şondan soň Yunusyň kullugynyň näil bolandygynda bilmeýär. Yunus Hudaýyň erkinne dogry taýin bolýança Hudaý onu ulanyp bilmedi. Yunus muny etmek islemedi. Bu tarih ýöne bir gadim hikayet däldir. Bu köp adamlarda gaýta-gaýta bolup geçýän tarihdir. Ýaňyak kenne men Hudaýyň wagt etmäge çağıran bir adam hakda eşitdim. Bu adamyň ullakan kampaniýada gowy işi bardy. Şonuň üçin ol ýokary aýlykly işinden çykman, käwat wagt etme kararyna gelýär. Ol özüni şeýle etmek bilen ýygnagyň özüne aýlyk tölemeli däl bolýandygy we ýygnagy goşmaça çykdaýjydan halat etýändigini aýtmak bilen aklýar. Ol Hudaýyň islegine diňe bölükleýin taýin boldy. Bu adam hem işini hem başgalasyny ýitirdi. Onuň durmuşy gözüniň öňünde weýran boldy. Ol ahyr soňunda Hudaýym, men seniň isleýişiňi aletjek diýdi. Şonuň üçin Hudaý oňa başgalasyny gaýdyp berdi. Ol adam 40 ýaşap geçenden soň seminariýa okuwyna girdi-de wagt edip başlady. Aýlygynyň adyna garamazdan ol durmuşyndan hem işekelerinden has razy. Aýaly bilen çağılar onu gollaýarlar. Öz aýdan sözlerine görä ol ilkinji gezek durmuşynyň manysynyň bardygyny duýýar. Siz Hudaýa näme jogap berýärsiňiz? Duşmanlaryňyza näme jogap berýärsiňiz? Öz planyňyza we niýetiňize girmedik ýagdaýlary näme garaýarsyňyz? Hudaý biziň özüne bolan gatnaşygymyzy, üýtgemegimizi we öz islegine ýerine ýetirmek
islemegimizi isleýär. Siz muňa taýarmy? Hudaýyň her bir adamyň durmuşyndaky 3 çağırşy. Hudaý her bir adama az bolanyny 3 gezek yüzlenýär. Birinji çağırş: bu adam günälerini tawba edip, İsa Mesihiň Golgotada döken ganyny günälerden halat edici Gurban hükmüni iman bilen kabul etmek üçin gutuluşa çağırşydyr. İkinji çağırş: bu mukaddes bolma ýa-da günäli bolan zatlaryň hemmetinden aýrylmaga çağırşydyr. Bu Hudaýa dolu we paly bolmaklygy çakylykdyr. Şol we palylygyň kömegi bilen günä adama hükümdarlyk etmeýär. Bu Mesihiniň ýüreginde ýaşaýan mukaddes ruha azatlyk bermekligi, oňa özümizi alyp barmagyny we islendik synaglara garşy durmagy, kömek etmegine ruhsat bermäge çağırşydyr. Adamyň Hudaýdan eşitýän 3-nji çağırşy bu gulluga çağırşydyr. Bu gulluk öýde, işde-de, misionerçilik guramasynda-da, ýa-da islendik ýerde-de geçip biler. Hudaýyň gulluga çağırşy hemişe ören individual bolýanlar. Hudaý gulluga çağıranyny adamyň zehinini, ukybyny, äkli sylaklaryny hem Hudaýa peýdaly bolma islegini hasaba alýar. Käbir adamlar Hudaýyň gutuluşa çağırmasyna garşy çykýarlar. Olar hoş gabar inkar etýärler. Ol adamlar gutuluş çağırşyna seslenýänçäler. Hudaý olary mukaddes bolma ýa-da gulluga çağıryp bilmeýär. Şol sebäpli-de Hudaýyň çağırşy munyň ýaly adamlar üçin dynman ýaňlanyp dur. Hudaý olary gutuluşa çağırmasyny bes etmeýär. Hudaýyň olary tawin etmesinden sözi, olaryň günäleri tawba edip, İsa Mesih halaskar hükmüni kabul etmeklerini gönükdirlenler. Käbirler Hudaýyň mukaddes bolma çağırşyna garşy çykýarlar. Olar Hudaýyň bagyşlamasyny aldylar, ruhda täzelendiler. Ýöne mukaddes ruhyň urukdurmasyny taýin bolmakdan boyun tawlaýarlar. Olar öňküleri ýaly ýaşamagy Hudaýyň dogurluk ýolundan däl, dünýäniň ýolundan ýöremegi dowam etdirmek isleýärler. Olar Mesihi özleriniň halaskary hükmüni kabul etdiler. Ýöne hemme zatda rep hükmüni onuň ýzyna düşme kararyny gelmediler. Olar mukaddes bolma çağırşyna seslenýänçäler. Hudaý olary gulluga çağıryp bilmeýär. Olar özüne ýan berýänçäler. Hudaý olaryň durmuşynda dynman hereket etýär. Hudaýyň etýän tagallalarynyň hemmesi şunyň ýaly adamlary tawin edip, olary mukaddeslige alyp barmakdyr. Bir näçe adamlar Hudaýyň gullugy çağırşyna seslenmeýärler. Olar Hudaýyň özlerini "Men seniň şunu etmegiňi isleýärin" diýenini isleýärler. Ýöne olar "Men bilýärin, meniň pikirimçe ilki özümiň käbir işlerimi etmelimi käm diýärin" diýip jogap berýärler. Munyň ýaly adamlar özleriniň saýlawynyň şol bir maksady gönükdirilendigini Hudaýy ynandyrmagy synaşýarlar. Bir Mesihi denan özüniň bir gezek Hudaýyň "Saňa işlemek gerek gäl. Sen çağırlaryň öňünde özüň terbiýelemeli. Olarda oýnawagyň az bolmagy mümkin. Ýöne şeýle de bolsa, olar ene söýgüs hem Alladasy bilen gurşalyp ulalarlar. Olar dogry nesihatlar alarlar. Bu meniň islegimdir" diýen sesin anyk eşitlendigini maňa görüň berdi. Ol denan, "Men Hudaýa gulak asmak islemedim. Men oňa gulluk etmek islemeýärdim. Ýöne öz öýümde däl. Meniň pikirimçe, eger men ulu gulluk alyp barsam, çağırlarym meniň syýlajak we olarym Hudaýa gulluk etmek isleýäjek ýalydy. Eger bir ýerde işlesem, Mesihe köp adam getirerin diýen pikir etýärdim. Ýöne başgaça boldy. Çağırlarym meniň gozgalaňçylygymyň hasylyny ýygdylar. Olar mektepde okuýarlar. Adamy mikimiz bolsa, olaryň öz wagtlaryny dostlary bilen biderek geçirýändiklerini görýär. Şonuň üçin bu olary gowlugyň üstünde alyp barmaz diýip gorkýar. Men ahyr soňuna işimi goýup öýde olar bilen oturmaly diýen karara geldim. Deňiňden geçirilen wagty ýygyna öwürip bolmajakdygyny bilýärin. Ýöne şonda-da çağlarymı gowy terbiýelerin diýip umyd etýärin diýip görüň berdi. Hudaýyň belli bir gulluga çağırşyna garşy çykýanlar başga zatda hakyky kanakatlanmanyň we durmuşyň manasyny tapmanyň mümkin däldigini göz ýetirýärler. Eger ýurnusyň durmuşyndan
Nämedir bir zady öwrenmek isleýän bolsak, onda onuň durmuşynda hiç ýyly şatlygyň bolmandygyny düşünmeliler. Hudaýa garşy baş galdyrmaklyk bagyt getirýän däldir. Beýle etmeklik diňe gaýgy, depressiýa, gahyr, kine we lapkeşlik alyp gelýänler. Her günleriň birine Hudaýyň çagyrşyny eşitdeňiz, ýatda saklaň. Özüňiziň hiç bir teklibiňizde de Hudaýyň niýetleri bilen deňeşdirer ýaly bolmaz. Hudaý hiç açanım, sen muny etmek islemeýärsiňmi? diýip gyzyklanmady. Hudaý hiç açanım menden, sen şeýlesseň bolmaýarmy? Ol hiç açanım, gaýrat etdi, şunu et diýip haýyş etmedi. Ýok, Hudaý hemişe ören gönüsini aýtýar. Ol, ine, meniň senden isleýän zadym, diýär. Onuň talaplary hemişe aýdyň hem düşnüklüdür. Biziň gozalynçylygymyzyň sebäpleri. Biziň Hudaýa gulak asmak islemeýändigimiziň bir näçe sebäpleri bar. Tekebbirlik. Gozalynçylygymyzyň iň esasy sebäbi tekebbirligimizdir. Hemme zat öz bilişimiz ýaly edip Hudaýyň islegine garşy gidenimizde biz beýle etmek bilen men Hudaýdan gowrak bilýärin diýäris. Adam Hudaýyň gutulşy çagyrşyna garşy çykanyna söz hereketi bilen Rep, nädip halas bolmalydygyny men senden gowy bilýärin. Men İsa Mesih'e iman etmeklige garaňda has gowy bolan başga bir ýol bilýärin. Men ebedi ýaşaýyş alyp barýan ýollary bilýärin. Ol ýerde İsa mätäçlik çekilmeýär diýen ýönükli pikir tasdikleýär. Adam Hudaýyň mukaddes bolma çagyrşyna garşylyk görkezänne. Ol, Rep, bu dünýäde nädip gowy ýaşawam, nädip halas bolan adamlygyňy galmalydygyny men senden gowy bilýärin. Adam Hudaýyň mukaddes bolma çagyrşyna garşylyk görkezänne. Ol, Rep, bu dünýäde nädip gowy ýaşawam, nädip halas bolan adamlygyňy galmalydygyny men senden gowy bilýärin. Nädip karara gelmelidigini we meseleleri çözmelidigini men bilýärin. Hakyky dogrulygyň nämedige maňa gowy mälimdir, diýär. Adam Hudaýyň gulluga çagyrşyna garşylyk görkezänne. Ol etýän hereketi bilen özü üçin haýsy gullugyň has gowudyň özüm bilýärin. Men nädip üstünlikli hem täsirli adam bolmalydygyny bilýärin. Ruhu geljegimi özümem tespitleýärin, diýär. Bu ýagdaýlaryň hiç haýsynda da adam mamla däldir. Ebedi ýaşaýşa barýan neketak ýoluň İsa Mesih'digini Hudaý görkezdi. İsa, men ýol, hakikat we ýaşaýyşdyr. Yahya 14-nji bab 6-njy aýat diýdi. Ol men ýollaryň biridir, diýmedi. Ol özüniň ýoldugyny aýtdy. Hudaý bizi diňe bir gutuluş ýoly bilen üpçün etmän. İsa mukaddes bolmady we öz öňündäki gündelik ýöreýişimizde mukaddes ruhyň üstü bilen kömek etýär. Özümizçe ýaşamagy ileri tutup Hudaýyň düzediş usullaryna garşy çykanymyzda tuzurýan gozgalaňymyz bilen tekebbirligimizi görkezýär. Gorky. Gozalaňçylygymyzyň ikinji sebäbi bu gorkudur. Yunusyň Ninewe gitmäge juda gorkun bolmagy mahmal. Bu şäheriň adamlary butlara tagdim etýärdiler. Nejislik hem zalymlyk bilen şöhratlanypdylar. Olar ören ähtiýalan adamlardylar. Yehudi bolandygy sebäpli Yunusyň bu şäheriň köçelerinde görnüp, Israýlyň köp hudaýlygy ananýan duşmanlarynyň arasynda ýeketek hak Hudaý wagt etmäge gorkan bolmagy mümkin. Ol Hudaýyň Ninewelere rehim ederinden gorkýardy. Yunusyň Hudaýyň öz halky bolan Israýly tabin etmek üçin Nineweýanyň ýaşaýjylaryna rehim etýän bolmagynyň mümkinliginden gorkan bolmagy da ahmal, tekebbirlik bilen gorky. Bu Hudaýa garşy tuzurýan gozgalaňymyzyň esas iki sebäbidir. Özüňize men näme üçin Hudaýyň islegine garşy çykýaryn, näme üçin durmuşymdaky Hudaýa yaramaýan zaty taşlamak ýa-da ütgetmek islemeýärin diýen soraglar beriň. Siz nämeden gorkýarsyňyz? Siz tekebbirligiň kömegi bilen nämen durmuşyňyzdaky nämen gorap saklamagy ýaşarsyňyz? Ýüregiňizde tekebbirlik bilen gorky näçe güýçli bolsa, Hudaýa garşydaşlygyňyz şonça da güýçli bolar. Erkin güýji. Tekebbirlik köplenç, güýçli şahsiýetlerde ýüze çykýar. Olaryň erki güýçli bolýar.
Olar diňe bir tankydy diňlemäge ukyply bolmagan. Eýsem jemgyýetiň inkar etmesine de döz gelip bilýärler. Olar töweregindäkilere söýgüsiz bolubam, oňup bilýärler. Munyň ýaly adamlar bäselçiliklere we krizise garamazdan öňe susturlyp bary berýärler. Hiç sada garamazdan Hudaýa garşy çykmaga dowam etdirmäge. Olarda maksady okkunluluk, tutan yerlilik we özüne ynamlylyk ýeterlik bolýar. Aklyň uýjy. Beýleki gozgalaňçylar adatdan daşary akylly adamlardylar. Olar ören düşşü bolup, maksadyna nädip tiz ýetmelidigini hemişe bilýärler. Olar özgertmä, şol sanda Hudaýyň tawin etmesi, aslynda da nädip düşmeli däldigini gowy düşünýärler. Rep özlerini näçe güýçli gyssa, olar şonça-da özleriniň ätýaşlykdaky variantyny işläp düzýärler. Hudaý näme istedi? Olar hatda dagyň egren bugramly ýol bolsa-da öz ýollary bilen gitmegini dowam etdirýärler. Ýöne ahyr soňuny biziň hemmämizem öz durmuşymy akyl, emosional we ruhy taýdan ygtyýar etmäniň soňky derejesine baryp ýetýäris. Käbirlerimiz üçin bu pursat ölüm ýastygynda kak gelip ýetýär. Ölümden gaçyp gutulmak bolsa, hiç kime de başartýan däldir. Biziň men hiç zatdan öz başlyk baş çykaryp bilemok. Hakyky şatlygy, umyda we kanagatlanma duýgusyna berýän ýollaky päselçilikleri ýeňmäge ýagdaýyň ýok. Rebbim, sen maňa gerek. Men saňa dol dayanýaryn we seniň özüme dogurdanam. Gymmat hem wajyp zady berjekdiňe ynanýaryn diýip öz tekebbirligimize we gorkuýymyza akyl ýetirmegimizi Hudaý isleýär. Hudaýa garşy gozgalaňy aklamagy synanşmak. Wagtal hemmämizem özümiziň Hudaýa garşy tuzuran gozgalaňymyzyň ähmiýetini peselçek bolmaga çalyşýar. Öz çözgütlerimizi aklamak üçin bizde köp türlü bahanalar tapylýar. Käwat bolsa, özümizde bolup geçen erwetliklerimiziň ýa-da görün görgülerimiziň hemmesinde başgalary günäkärleýär. Biz, eger ol bolmadyk bolsa, men hiç wagtdan beýle garyp ýagdaýa düşmezdim. Eger olar men çekmedik bolsa, munyň ýaly ütgemeleri duçar bolmazdym diýäris. Kä halatlarda bolsa, geçen ýa-da häzirki ýagdaýlary günäkärleýär. Kä halatlarda bolsa, uludan demimiz alyp, mende başga taýlaw ýokdy. Sebäbi men şeýle şertlerde ulollum. Şonuň üçin başga zady oňaramok. Hudaý meniň geçmişimi bilýär. Şol sebäpli de meniň näme etjekdigimi ol bilýär diýäris. Biz özümizi aklamagy, gaçmagy we Hudaýa garşylyk görkezmegi dowam etdirýär. Adamlar hemişe özlerini aklamaga çalyşyp, hemme zatda başgalary günäkärleseler, bu olaryň tawin edilmä we Hudaýa garşy gozgalaň tuzurmagy synanşandyklarynyň aýdyň alamatydyr. Men psikoterapewt Mesihiniň ýanyna maslahatda gatnan her gezek ol mukaddes kitabyň näme diýändigini görkezeni garşy çykmagy bir zat tapýan bir aýal tanaýaryn. Ahyr soňuny ol bu psikoterapewt bilen duşmakdan boyun tawlady. Sebäbi onuň aýtýan zatlary aýala yaramaýardy. Aslynda aýalyň özü hakykaty eşitmek istemýärdi. Ol diňe özüni diňlemeklerini isleýärdi. Bu da gozgalaňdyr. Günäň boyun alyp, men Hudaýa garşy gozgalaň tuzurýaryn diýmeklik has dogry zat bolardy. Öz ýagdaýymyza näçe tiz düşünsek, kynçylyklarymyzyň çözüldünem tiz göreriz we ejizlerimizem tiz gutarar. Hudaýa garşy tuzurýan gozgalaňyň bahasy. Ýunusa öz gozgalaňy näme getirdi? Gozgalaňy oňa biziň gozgalaňymyzyň özümize getiren zadyny getirdi. Başgalasyny ýitirmäge Yunus öz halkyny terk etmeli boldy. Ol öz halkyndan 400 kilometr uzağa gitmek üçin pete galdy. Biziň hem Hudaýa garşy etýän gozgalaňymyz edir şunyň ýaly netijeleri alyp barýar. Biz hemmeden gowy görýänlerimiz bilen gatnaşykdan mahrum bolýarys. Tarşyşa gaçma kararyna gelmek bilen Yunus başdan geçirdi. İşini ýitirmeklige Yunus näme kär eden bolsa-da
Ýat ýurtda ýaşajak bolup, işini de taşlady. Gazançyny ýitirmeklige, Yunus işini ýitirmek bilen gazançynam ýitirdi. Ýöne munuň bilen bilelikde ol ýygnan serişdesine ýitirdi. Tartyşa gemide seýahat etmeklik hiç bir şüphesiz Yunusa juda gymmat düşdi. Tupan turan wagtynda deňizçiler gark bolup barýan gemiden ýüklerdiň anlarynda Yunusda galan zatlaryň barynam zyňandyrlar. Yunusyň emlägi suwa düşmedik, bolsa da onuň öýe düşdi. Ýöne Yunus diňe bir material, göze görünüp duran zatlaryň dälle, wyjdanyň horlamasyny başdan geçirdi. Yunus özüniň Hudaýyň islegine garşy gitýändigini bilýärdi. Hudaýdan daşlaşma Yunusyň özü Hudaý bilen gatnaşykdan ýüz öwürdi. Deňizde turan hasrat we äpet balyň içinde geçirilen 3 gün turanja eýmençlik bolan bolsa gerek. Siz ol jandaryň aşgazanynyň içindäki ýyzy göz öňüne getirip bilýärsiňizmi? Kislorodnyň ýetmezçiliginem göz öňüne getirýärsiňizmi? Yunus hayal ölüme duçar edilipdi. Bu ýitkileriň hemmesi özara baglançyklydy. Ýöne bu zatlaryň daşyndanam Yunus emosional gurçuluğa düşeninem duydy. Gahar ýygrenç we kine duýgusy hemişe biziň üçin ýüp bolup durýanlar. Biz şol duýgularymyzy töwerimizdäkilere gönükdirsek, şahsy emosiýalarymyzyň girewine alynan adam bolýar. Ýygrenmeklik bizi içimizden iýýändir. Ol gözümüziň öňüni tutup, bizi şahatlykdan we ýaşaýşa bolan söýgüden mahrum etýänler. Kine duýgusy, söýme hem söýülme ukymyzy bogýanlar. Gahar bilen ýygrenç imanymyzy weýran etýänler. Yunus kalbyň güýçlenýänligini başdan geçiren adamdy. Onaky çüwdürilip duran duýgular Hudaýyň gögörden üzüm ağacyny gemiren gurçuk ýaly Yunusy gemirýärdi. Ol duýgular Yunusy durşuna uğratýardylar. Yunusyň maskalasakda hiç zat bilmeýän bolsagam, onuň gozgolanynyň netijesinde maskalasam ejir çekendir diýip çaklap biler. Eger biz Hudaýa garşy gozgolaň tudursak, maskala agdalarymyzam, söýýän adamlarymyzam belli bir derejede ejir çekýär. Hudaýa garşy çykypam, onuň tölegini tölemezlik mümkin däldir. Eger gozgolaň tudurmagymyzy dowam etdirsek, onda Hudaý günleriň birini, onda näme? Goý, seniň diýeniň bolsun, ýöne sen ýeňilliň diýer. Hudaý bizi özümiz üçin saýlap, ýagdaýymyzyň içinde goýýar. Eger Hudaýyň gutulşy çağırşyna baş galdyrmasak, onda günäli ýagdaýlygymyza ýagny halas bolmadyk, adamlygymyza galýar. Eger Hudaýyň mukaddes bolma çağırşyna teslenmezlik kararyna gelen bolsak, bizde hiç adam üýtgemez. Biz hemişe synaglar, hem günä bilen, nä dogry saýlagyň hem de howlukmaç gelinen kararlaryň netijeleri bilen göreşer ýörürs. Eger Hudaýyň gulluga çağırşyny äsgermeçilik etsek, durmuşyň mantyny almagy başarmadyk, adamlygymyza da galar. Hudaýa garşy etýän gozgolanyňyz ruhy ösüşimizi saklaýar. Ol bizi weýran edip, öz ruh potensialymyzy ulanmagymyzy mümkinçilik bermeýär. Gozgolaň etýän adam üçin doga etmek. Kimdir biriniň Hudaýa garşylyk görkezýänini duýýan wagtymyzda, Hudaýym, bu adam saňa ýalwaryp ýüzlener ýaly, derejede kynçylyk goýber, diýip doga etmeliler. Bu adamy ýaralamagy, ýa-da onuň tutuş durmuşyny gaýdyp özüne gelmez ýaly etmegi haýyş etmeklik däldir. Hudaý muny islemeýär. Bize muny islemeli däldir. Ýöne Hudaýyň adamyň erkinini, tawinliga hem boyun olma alyp barjak ýagdaýlary bermek üçin doga edip biler. Munuň ýaly doga etmeklik adamyň ýagşylygyndadyr. Şol sebäple de biz şonuň ýaly dileg edip biler. Biz kimdir biriniň geçmişde özümize eden ýamanlyklar üçin Hudaýyň oňa almatyny bermegini sorap doga etmeýär. Biziň dogamyz bu aralç däldir. Taýin edilmek üçin etýän dogamyz bu adamyň beýik akpata almagyny diläp edilýän haýyşydyr. Eger adam taýin edilen ýagdaýda duran bolsa, onda biz oňa kömek etjek, onu köşeşdirjek ýa-da agyrtynyň
çeşmesini ayırjak bolup howlukmaly däldir. Tebä Hudaýyň ýoluny durmagymyz mümkin. Biz, Hudaýym, seniň biziň güýjümizden artyk synawy bermejekdiňi bilýärin. Seniň öz ýagşylygy üçin etýän hereketlerini görmek üçin bu adamyň gözlerini aç. Hakikaty ýoýmazdan näme diýmelidigini we näil hereket etmelidigini maňa öwret. Saňa päsgel bermedim ýaly. Maňa kömek et diýip doga etmelidirsiň. Meniň ýanyma köp adamlar gelip özlerini Hudaýyň haýdy da bolsa bir kynçylykdan halat etmek üçin doga etmegimi haýyş etýärler. Adatça görüňdeşlik şeýle geçýär. Haýyşa jogap hökümini men sonra berýärin. Siziň durmuşyňyzda bolýan zat takda Hudaýyň bilýändigini ynanýarsyňyzmy? Hawa diýip adamlar jogap berýär. Siz Hudaýyň özüňizi söýýändigini ynanýarsyňyzmy? Hawa. Onda biz siziň Hudaýyň öňünde tabyn bolmagyňyz üçin doga etýär. Hudaý nämen maksat edinen bolsa-da öz başlan zadyny tamamlamagy oňa ruhsat edin. Biz Hudaýyň sizi berkitmegi we ýagdaýlardan ruhy taýdan güýçdirek hem baýrak bolup çykmaňyza kömek etmegi üçin doga ederiz. Biz kynçylykdan saplanylmagyňyz üçin däl, durmuşyňyzda Hudaýyň merhemetiniň hereket edip size batyrlyk bermegi üçin doga ederiz. Biz Hudaýyň bu ýagdaýy siziň bähwidiňiz üçin iýerendigini ynanyp bilmegiňiz üçin doga ederiz. Ak patalary ýitirmek. Eger adam gozgolanyny dowam etdirse, onda bu ýagdaý onu Hudaýyň indirmek isleýän ak patalaryndan mahrum etýär. Gozgolan Hudaýyň özümiz üçin öňden belläp goýan zatlarynyň hemmesini almaga mümkinçilik bermeýär. Gozgolan etýän adamyň şatlanmagy mümkin. Ýöne şatlygyň dogrulygyny hiç açan duýmaz. Onuň söýgü duýmagy mümkin. Ýöne Hudaýyň şertsiz söýgüsini hiç açanam duýup bilmez. Onuň bu durmuşda näme-de bolsa bir zada umyt baglamagy mümkin. Ýöne Hudaýyň bize berýän ebedi ýaşaýyşyny alma umydyny alyp bilmez. Hudaýa garşy çykmaklyk bize onuň güýjünden, akyldarlygyndan dolmagy we onuň barlygyndan lezzet almaga päsgel berer. Ol bizi Hudaýyň ak patalaryndan mahrum etýär. Hudaýyň çağırşyny äsgermekçilik etmeklik onuň ýaly ýitgilere ýol bereniňe degýän däldir. Dokun jogap. Nädip köp miwe getirýän şaha bolup bolar? Hudaý kimkä? Siz onu näil gözüňiňe getirýärsiňiz? Meniň tanışlarymyň köpüsi bu soraga höwes bilen jogap berýärler. Olar üçin Hudaý ýaradyjy, Rep, gudraty güýçli, gökdäki ata. Başgalar üçin Hudaý bu beýik güýç, gökdäki kanseliýariýa. İlkinji sebäp. İsa gökdäki atasy hakda gurrun edenni suratlandyrjy sözleri ýygy-ýygydan ulanmady. Olaryň birde Ýahýanyň hoş gabaryny ýadylanlar. Ýahýa 10-njy aýat. Men hakiki üzüm agajydyr. Atam bagwandyr. Bundan soň İsa gökdäki atasy hakda şeýle diýär. Men näki miwe bermeýän her bir şahany ol keser. Miwe berýän bolsa, hatda köp miwe bersin diýip timarlar. Tämizler. Meniň size aýdan sözüm arkaly sizindi. Tämizsiňiz. Siz mende galyň, men hem sizde galayyn. Üzüm agajyndan aýrylan şahanyň öz-özünden miwe berip bilmeýs ýaly. Menden aýrylsaňyz, siz hem miwe berip bilmersiňiz. Men üzüm agajydyr. Siz şahalarsyňyz. Kim mende galýan bolsa we men kimde galýan bolsam, ol bol miwe berer. Siz menden üzüňe hiç zat etip bilmersiňiz. Siziň köp miwe bermeňiz bilen atam şöhratlanar. Şeýlelikde siz meniň şägirdlerim bolarsyňyz. Ýahýa 10-njy jogap 2-nji, 5-nji, 8-nji aýatlar. Bagwanyň üzüm şakalaryny belli bir maksat bilen arastalaýşy ýaly. Hudaýym bizi arastalaýar. Ol biziň köp hasyl getirer ýaly. Derejä çenli ruhy taýdan etmegimizi isleýär. Bu parça İsa'nın Yahya 10-njy jogap 24-de ýazylan sözleri bilen gawat delýär. Men size hakikatyny aýtýaryn. Buğday dänesi ýere gaçyp ölmese, ýalňy dalar. Ýöne öläýse, köp hasyl berer. Eşitýärsiňizmi?
köp hasıl, içki hasıl, häsiýetiň belli bir taraplary we daşky hasıl, Hudaýyň şöhratlanmagy we onuň paşalygynyň ýaýramagy üçin etýän işlerimiz diýilýän zatlaryň bardygyny biz ýazgydan düşünýäris. Mukaddes ruhyň içki hasyly. Biziň getirmeli bolan içki hasylymyz özümiz tarapyndan östürilmeýär. Bu hasyl rep İsa we Pal bolanymyzda ýa-da İsanyň özüniň aýdyşy ýaly özüm agajyndan bolanymyzda içimize ýetişýändir. Rebbe näçe ýakyn bolup, mukaddes ruhyň özümizde hereket etýän güýjüne näçe köp dayansak, şol hasyl bizde şonça da tiz ýetişýär. Onu diňe ýekeje ýol, repde bolma we durmuşymyzyň her gününde we sagatynda Rebbiň urukdurmasyna taýin bolma ýoly bilen ösdürmek bolýar. Şol sebäpli de bu hasyl onuň hasyly bolýanlar. Resul Pawlus bu barada galatdylar. 5-nji bab 22-nji 23-de aýdyň gürrüň berip şeýle diýär. Ruhyň miwesi bolsa söýgü, şatlyk, parahatlyk, tawyr, mährimanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, ýumşaklyk we nefsiňe buýurmaklykdyr. Taýin etmeklik bu arassalama prosesidir. Hudaý bu prosesi bizden içki hasyly özüne meňzeşligi östürmek üçin ulanýar. Taýinlik etmeklik bu arassalama prosesidir. Hudaý bu prosesi bizde içki hasyly özüne meňzeşligi östürmek üçin ulanýar. Hudaýyň bizdäki hereketi. Hudaýyň özümüz üçin bir zatlar etmegini hemmemizem isleýär. Hudaý edil çüýşeden çykan jyn kimin isleglerimiziň hemmesini haýal etmän ýitirjek ýaly dogalarymyzyň dileglerden doly. Häzirki zaman ilahiyeti de adam hem onuň talaplary hakda köprek gürrüň etýär. Hudaýym, men seniň özüme şifa bermegini isleýärin. Rebbim, meni baýet. Hudaýy, maňa akbata ber we goru. Rebbim, meniň üçin munet. Onu ýerine ýetir. Ýöne bizälemiň merkeziniň özümüz dälle, Hudaýda dyňny ýatdan çykarýarys. Hudaý biziň özüne gulluk etmegimizi talap etýär. Ol pasilkadaky oglanjyk dälle, bar zadyň hökümdary bolan Repdir. Hudaýda nämedir bir zat talap edenimizde özümize juda göwne ýetijirikli hereket etýär. Hudaý bilen gatnaşyklarymyzy onuň ygtyýarynda bolar ýaly edip gurmaklyk, dogry hereket etmek bolardy. Hudaý biziň durmuşymyzdyr. Hudaýsyz ýerde käm, paketde de, gökde de ýaşaýşymyz ýokdur. İsa özüniň bize ýaşaýyş, gurply ýaşaýyş bermäge gelendigini aýtdy. Biziň ýaşaýşymyz Hudaý tarapyndan berilendir. Onuň bizde dowam etýän ýaşaýşy bu onuň häsiýetidir we islegidir. Biz Hudaýa başgaça seredenimizde butparazlyga öwürleýäris. Hudaýy gözlemän, onuň öz dileýän zatlarymyzy ýerine ýetirmegini isleýänimizde Hudaýa taqdim etmegimiz bes etýärse, Hudaýyň özümizi nämedir bir zat bilen üpçün etme ukybyna taqdim etýäris. Başga sözler bilen aýtsak, biz material zatlary taqdim edip başlaýarys. Butlary inkar etmek. Butparazlyk zordan tapawutlandyrylyp, iňçe görnüşde de bolup biler. Nämedir bir zady ýa-da kimdir birine ýalyn dayançdan azad etjek bolup, günleriň birine Hudaýyň özüňizi taýin etme we görgüler ýolundan alyp barýandygyny görmek üçin ananaýyň butparaz bolmak gerek geldir. Bir gezek men öýdäki äkli fotoaparaturadan araslannym. Ilki men onu lombarda alyp bardym. Soňra onu ymykly satan günümem gelip etdi. Men surata düşürmäni gowy görýäryn. Köp ýyllaryň dowamyna kymmat bahaly kameralary we her hili fototehnikany almak üçin ummasyz pullary sarp etdim. Bir gezek biziň ýygnamyzda bir mesele ýüze çykdy. Onu çözmek üçin goşmagy pul serişdesi gerekdi. Onuň üçin men özüm üçin iň gymmatly bolan zady, ýagny fotoaparaturamy pida etdim. Bu aňsat düşmedi. İçki taýdan sadaka bermekle her neniň taýar bolsamam, zatlar satma we pullary berme prosesiniň özü, öz emjamlarymy fotoharitlar dukanyna alyp barmak
we pul ýygyny eltip bermeklik fiziki taýdan juda kyn boldy. Ýöne meniň içimde nämedir bir zat tynny. Elimden özüm üçin iň gymmat bolan zatlary göwerenimde kalbymda ýeňillik duýdum. Men özümde Hudaýyň hereket etýändigini duýdum. Men öz zekinimi diňe bir ýygnakda ýüze çykan meseleni çözmek üçin dälle, eýsem, öz meselemde çözmek üçin ulandım. İçinde göze görünüp duran material obyekti, ýagny özüm üçin gymmatly bolan obyekti gysyp duran ýumrumy Hudaýyň özü açdy. Ýöne diňe öz gymmat zadym hakykatdan berenimden we material zatlara täzece seredip başlanymdan soň Hudaý gudratly diňe özüne elleter bolan tär bilen maňa bar aparaturamy gaýtaryp berdi. 1-2 ay geçenden soň günleriň birine kapym kakdylar. Kapyny açan wagtymda elinde 2 sumkaly bolan bir aýal maskalaany gördüm. Ol menden "Siz doktor Stanley'mi?" diýip sorady. Onuň soragyna tasdikleýiji jogap berenden soň ol sumkalary pola goýdy-da ýerine öwürilip gitdi. Men ol sumkalary açanymda özümiň bar aparaturamy gördüm. Men öz zatlarymy alyp baran ýerim bolan surat tarytlary dukanyna jaň edenimde onuň eýesi "Hawa, seniň äkli aparaturaňyzy bir adam satyn aldy-da onu öňüze eltip bermegi haýyş etdi. Ýöne ol öz adyny aýtmazlyk haýyş etdi" diýdi. Men fotokamera bilen äkli enjamlaryň näwelli adamdan sowgat däldigine düşündüm. Ol Hudaýdan gelen sowgatdy. Men şuňa meňzeş zatlary başga adamlaryň durmuşynda da gördüm. Özümiz üçin Hudaýa taýin bolmakdan wajyp hem gymmatly bolan zatlardan ýüz öwrenimizde Hudaý bize onuň deregine has gymmatly hem peýdaly zady berýär. Käwat Hudaý bize özüne beren zadymyzy gaýtaryp berýär. Käwat bolsa ol bize başga bir zat berýär. Şol başga zadam hemişe öňküsinden gowy bolýar. Adamlaryň arasynda da şol prinsip hereket etýär. Hudaý, mysal üçin ýaş jigide bu gyýdyň ýzyna düşüp ýörmesini bes etmeliligini ýa-da bir gyýdyň bu ýigide durmuşa çykmaly dälligini aýdyň görkezýär. Muňa taýin bolaýmak aňsat däl. Adamlar şunyň ýaly ýagdaýlarda söýgüsini ýitirmeden ýaňa ýita agyr duýarlar. Ýöne eger öz islegini Hudaýyň islegine taýin edip gatnaşyklaryny dogurdanam bes etse, onda Hudaý adamlara ýitirileni bilen deňeşdirip bolmajak derejede gowy zady sowgat berýär. Täze gatnaşyklarda Hudaý baş bolujy orna elýär. Şeýdip, birinji derejeli zatlar yerli ýerinde dogry goýulýar. Käwat Hudaý bize özüniň hatirasyna gatnaşygymyzy kesek adamymyzy gaýtaryp berýär. Käbirleriň Hudaý özüni nikah baglary bilen baglanşdyrman ýeke ýaşamalydygyny görkezýär. Bu durmuşam adam üçin diýseň ajaýyp durmuş bolar. Iň esas zat biziň gatnaşyklarymyzda Hudaýa bolan sevginiň birinji ýerde durmagydyr. Hudaý bizi taýin etmek bilen ine nämäni isleýän eken. Özümiň fotokameralarym barada aýtsam, men olar öňkülerim ýaly ýüregimde taklap dukana ekidip beribem bilerdim. Meniň fotoaparaturadan çyda düşendigim üçin gaýgylanmagym mümkinni. Hemme zady ýygyna gaýtaryp berme pikiri bilen özümi ýadadybam bilerdim. Ýöne bu şeýdip Rebbek hiç zat bermendigimi aňladardy. Şunyň ýaly netije özüni material ýa-da ruhy taýdan gymmatly bolan bir zatdan mahrum etýän islendik adam bawatda-da adalatlydyr. Siziň Hudaýyň sözüne esaslanyp kimdir biri ýa-da nämedir bir zat bilen aýra düşüp ýüregiňizde bolsa öz ysnaşyňyzyň obyektinden ýapyşmaňyzy dowam etdirmeňizem mümkin. Siziň bu ýitki üçin gaýgylanmaňyz hem öz-özüňizi günäkärlemeňizem mümkin. Bu ýitki sebäpli ýyllar boýy uludan dem alyp ýörmeňizem mümkin. Ýöne eger Hudaý bir zatdan el çekmeňizi sorasa, ondan el çekin. Çyn ýürekden el çekin. Hudaý, bu biziň hemme zadymyzdyr. Taýin edilme bizi. Meniň üçin iň esas zat bu durmuşymdaky
Hudaýyň barlygydyr diýip bilýän ýagdaýymyza çen alyp baryp biler. Bu özümiziň Hudaýa dol tabyn olma ýagdaýynda bolýandygyňmyzyň çyn alamatydyr. Biz Hudaýyň özümize daşky ütgeşmeleri, ýagny hatyryny dostlarymyza görkezip, töwerimizdäkilerin öňünde öňünüp biläjek zatlarymyzy däl, içki ütgeşmeleri bermegini isleýäris. Hudaýyň beýik akbatasy, bu onuň bizde döretýän ütgeşmeleridir. Şol ütgeşmeleriň iň esasy da Mesihe meňzemeklikdir. Biziň juda az sanlymyz Hudaý hakdaky we onuň özümize näme etmegi buýurjakdygy hakdaky pikirler bilen oýanýarys. Biz uykudan turan badymyza özümiziň näme etjekdigimiz hakda pikir edip başlaýarys. Biz diňe özümiz, öz mätäçliklerimiz, duşuklarymyz, planlarymyz we isleglerimiz hakda pikir etýäris. Hudaý bizi özümizi rep hem onuň islegi baradaky pikirleriň gurşap aljak ýagdaýynda bolmagymyz üçin taýin etýär. Biz, Rebbim, seniň şöhratyň üçin sen meniň näme etmegimi isleýärsiň diýip doga etmeliris. Mesihe meňzemek, Resul Paulusyň gürrüňini etýän ruhyň hasyly, İsa Mesihiň özüniň häsiýetidir. Hutoňa hem biz meňzeş bolmalydyr. Ine, Mesihe nämeler mahsus? Söýgü, pida edicilikli söýgü. Bu İsa Mesihi tapawutlandyrýan zatdyr. Söýgü pida etme. Pida etme we ýene de pida etme ukybydyr. Öz egoizmimiz bilen tekebbirligimizi taýin etýänçäk, biz onuň ýaly söýgüni alyp bilmeris. Şatlyk, günäniň ýesirliginde bolýan adam hakykatdanam şatlanyp bilmez. Şatlyk özüniň gutulandygyna akyl ýetirmekden elýänler. Her gezek Hudaý bizi taýin etjek bolup, görgüleriň içinden geçirenni biz günäniň üstünden ýeňiş adanýarys. Şonda gaýgy şatlyk bilen ýerini çalşýar. Hudaýyň taýin etmesini dogrudanam başdan geçiren adam meniň näme şatlyk hakda görüň etýändigimi bilýänler. Eger adam hemme zady öýtje etmäge synansýan bolsa, onda ol kemçilikleriniň, ýalňyşlyklarynyň we ejizlikleriniň içinde bolýanlar. Munyň ýaly adam özünde lapkeşlik duýup, başgalaryň üstünligini görüpçilik etýänler. Onda şatlyk bolmaýar. Ol bir pursatlyk şatlygy, ýüzlej duýguny duýar. Ýöne hakyky şatlygyň nämedigini bilmeýär. Taýin edilmäni başdan geçiren adam ütgeşik şatlygy, garaşma şatlygyny duýýanlar. Munyň ýaly adam, men Hudaýyň özüme aşjak zadyny tawyrsyzlyk bilen garaşýaryn diýär. Hudaý durmuşymyza dol gözegçilik edenni durmuşymyz başdan geçirmelere öwürleýär. Rahatlyk, taýin edilen Mesihiň rahatlygyny tutuşdurkumuzy doldurýan rahatlygy döretýär. Durmuşymyzy Hudaýyň ellerine berenimizde, Rebbim, men seninki, meni näme etmek isleýän bolsaň, şonu hem et. Meniň durmuşymam, wagtymam seniň eliňdedir diýäris. Biz dol hopsuzlukda bolýarys. Sebäbi Hudaý bizde we biziň üstümüz bilen diňe ebedi awadançylygy kulluk etjek zatlar etýär. Biz oňa durkumuz bilen dollugyna ynanýarys. Netijede rahatda galýarys. Bize indi görüşmek gerek bolmaýar. Bize öz güýjümiz bilen öňe çykjak bolmak, üstünlüge ýetjek bolmak we eden işlerimiziň netijesi üçin jogapkärçilik çekjek bolmak gerek bolmaýar. Hudaý hemme zady gözegçiligi aslynda saklaýar. Biz onuň ellerinde dynja alyp bileris. Şonuň üçin Hudaýyň rahatlygy biziň akbatamyz bolup biler. Resul Paulusyň Timoteusa ýazyşy baryňa kaýyl bolup Hudaýyň ýolundan ýöremek uly gazançdyr. 1 Timoteus 6-njy bab 6-njy aýat. Tawırlylyk özümize şöhrat gazanjak bolup, başgalar bilen ýarşanymyzda bar tawrymyzy ýitirýär. Biziň hemme zady mümkin boldugyça tizrek edesimiz gelýär. Hudaý özümizi taýin edenni, öz planlarymyza we onuň görkezmelerini täzeçe seretýär. Hudaýyň ýollary, onuň öz durmuşymyz babatdaky maksady göz öňüne getirip biläjek zatlarymyzyň hemmesinden ýokardyr. Hemiçelik Hudaýa degişlidigimizi düşünenimizde, oňa we özümize
sogut derjek zatlarynyň ähli dollugyny garaşmak aňsat bolýar. Hemişelik Hudaýa degişli diňimize düşünemizde, oňa we özümize sogut derjek zatlarynyň ähli dollugyny garaşmak aňsat bolýar. Bize Hudaýyň özümize ýakyn bolan adamlaryň durmuşyny, etýän hereketine ynanmak aňsat bolýar. Tebä onuň hemme zady öz isleýişi ýaly, öz usullary bilen, öz wagtynda etjegini bilýäris. Ýagşylyk. Özümizi mukaddes ruhuň dälle, ten islegleri gurşap alanyny hemme zady özümiz çetýäris. Biz özümizkini, onda da öz diýenlilik hem gaýra goýmasyzlyk bilen etýäris. Biz töweremizdäkiläriň islegini hasaba almaýarys we öz pikirimizçe kanun boýunça özümize degişli bolan zatlar aljak bolýanlaryň hemmesini semetýäris. Taýin edilme bizi özümizde hiç ýyly hukugyň ýokdugyny düşünmekle alyp barýar. Biziň hukuklarymyzyň hemmesi Hudaýa degişlidir. Biz öňe okturulmagy, bähdeşimizden ozmagy, isleýän zadymyzy almagy beýle etmeden azat bolýarys. Ýol bericilik etmeklik ejizligi aňlatmaýar. Biz şeytana garşy durmasy inançymyzda berklik görkezmelidir. Biz doga etmekde ihlasly, mesih hakda, şaýatlyk etmekde gawanjaň bolmalyrys. Ýöne taýin bolmany başdan geçirenimizde Paulusyň Efesiň ýaşaýjylaryna. Çünki biziň söwüşimiz adamlara garşy däl, hökümdarlara garşy, ygtyýarlylara garşy, bu garanky dünýäniň häkimetlerine garşy, ýamanlygyň gökdäki ruhy gudratlaryna garşydyr. Efesliler 6-njy bab 12-nji aýatda diýip aýdan sözleriniň manasyna aýdyn göz ýetirýär. Şonuň ýaly görüş üçin bize repden onuň üstün gudratynda güýçlenmegiň Efesliler 6-njy bab 10-njy aýatda derur gerekdigini aýtýar. Korintosdaky mesihlere bolsa, ol huşgär bolun, imanda berk durun, mert bolun, gujurly bolun. 1-nji Korintoslar 16-njy bab 13-nji aýatda diýär. Öz sevişimiziň adamlara garşy bolman, insan janynyň duşmanyny, bizi gawahat işlere etmäge ýetirýän duşmany, garşydygyna ynamly bolanymyzda töweremizäkilere ýagşylyk bilen garamak bize aňsat bolýar. Biz günäni ýigrenýän we iblis bilen söwüş alyp barýan bolsam, günäkäri söýmäge ukyplydyr. Rekimdarlyk. Taýin edilmäni başdan geçirenimizden soň, diňe özümizde ýaşaýan mukaddes ruhuň kömegi bilen rekimdarlyk etýändigimizi düşünýäris. Merhemetli hem rekimdar Hudaý bizde we biziň bilen ýaşaýar. Onuň bizde bolmasy bizi gowy işlere we ýagşy çözgütlere ruhlandyrýar. Sebäbi Hudaý öz tebigaty boýunça merhemetli hem rekimdardyr. Eger özümizi taýin etmek isleýän Hudaýa garşylyk görkezsek, onda öz ten höwesli tebigatymyz bilen ýagşylyk we ýamanlyk, nämäniň ýagşydygy we nämäniň ýamandygy baradaky pikirimiz bilen ýekeme-ýeke galarys. Ýöne özümiziň ýokary baha berýän zadymyz ahyrynda bizi sustup edýär. Ýüzüň dogry kesipli, şekiliň hem proporsional bolsa-da özüňe çekiji bolman bolar. Ýiti aklyň bolubam, dogry jogap berip bilmän bolar. Gowy aýlykly bolubam, gözeranyňy zordan dolandyrýan bolup bolar. Gurply maşgalada dogulubam, durmuşda hiç zada ýetmänem bolar. Diňe Hudaýyň ýokary baha berýän zady hakyky ýagşylykdyr. Rekimdarlyk bagyşlamada beýan edilýär. Taýin edilenimizden soň özümize gaty bir gowy, daramaýan daş döwrümizden bize nähildir bir emosional bergisini gaýtaryp bermegini talap etmeýäris. Biz adamlary manipulirlemäge, olara gözegçilik etmäge ýa-da eden hem etmedik zatlar üçin olary jezalandyrmagy çalışmaýarys. Biz hiç kime ýamanlyga ýamanlyk bilen jogap bermeýärisde, dogalarymyzda Hudaýym, bu adam seninkidir. Şonuň üçin men saňa dogry bil baglap, bu adam seniň elleriňe tapşyrýar. Ol adamda özüň näil hereket etmek gerek diýip hasaplaýan bolsaň, şonuň ýaly hem hereket et diýäris.
Hudaýyň rekimdarlygy bilen ýagşylygy bizi adamlarda gowy zatlary gözlemäge we başgalary da ýagşylygy gözlemäge ruhlandyrmak üçin elimizde baryny etmäge mejbur etýär. Rekimdarlyk bizi mätäçlere kömek etmäge, Rebbi tanamayanlar üçin doga etmäge, edilenleri we kemsidilenleri goramagy tekleýär. İsanyň eden zatlarynyň hemmesi ýagşylykdy. İçimizde ýaşaýan mukaddes ruhuň özümize rekimdar hem mähremdigini duýanymyzda Mesih'e meňzeş bolup rekimdarlyk işlerini edip bilýäris. Anam we pallyk. Anam özümizden ýüz öwrüp Hudaýa taýin bolýançak öz isleglerimizi kanagatlandyrjak, özümize kömek etjek we özümizi söýjek birini hemişe gözläp ýörýäris. Biz her öň ýeten görmegi adam bilen näet kereşme etişýän her aýala meňzeşdir. Biz özümizi çyndan söýýän we bizi hiç wagt terk etmejek Hudaýa bewefa bolup çykýar. Hudaý bizi hiç saçanam lap keç etmeýär we söýmesini besetmeýär. Taýin edilen biz, Rebbim, men dogurdanam, seninkidirin. Şol täýäpli-de, senden başga hiç kim meniň ölümsiz janyma öz hukugyny görkezip bilmez. Sen meniň Hudaýymsyň diýip bilýäris. İsanyň öz atasyny ýekeje pursatlygam terk etmeýişi ýaly bizim içimizde ýaşaýan mukaddes ruhuň kömegi bilen atamyz bilen bolup ony ýekeje pursatlygam terk etmeligi isleýäris. Kiçik öňlülük taýin edilip Hudaýyň öňünde dyýda çökýänçak Hudaýdan başga islendik adamdan mätäçliklerimiziň kanakatlandyrylmagyny garaşar ýörürs. Biz özümize seredenimizde öz mätäçliklerimizi özümiziň kanakatlandyryp bilmejekdigimize diýseň tiz düşünip başlarys. Şonuň üçin kömek sorap biz başga adamlara ýüzlenýäris. Biz özümizi sevmeklerini, alydamyzy etmeklerini, kyn pursatlarda bize garap hem teselli bermeklerini talap etýäris. Ahir netijesinde biz özümiziň başgalara kömek edip bilmeýişimiz ýaly başgalaryňam özümize kömek edip bilmejekdiklerini düşünýäris. Biz adamlaryň iň ygtybarly kömek hem talaplarymyzy kanakatlandyrma çeşmesi däldigine düşünýäris. Şonda biz näme etýäris? Biz olardan öýküleýäris, olara gahyrlanýaris we olary ýigrenýäris. Bizi duýgularyň hemmesi bizi gurşap alan alada näme bolýar? Şo wagtda biz kiçöwnlüligi unutýaris. Biz adamlary kemsedip, olara ýakymsy zatlar aýdyp başlaýarys. Biz olaryň göwnüne degip, adamlaryň içinde üstlerinden gülýäris we kemsitýäris. Biz olary bilen gatnaşyklarymyzy kesýäris. Munyň ýaly hereketleriň esasynda ýöneköý zat ýatyr. Biziň adamlardan göwnümiz etjär. Täze olar tamamyzy ödemeýär. Reallyk şeýledir. Biziň tamamyz diňe İsa Mesih ödäp bilýänler. Isleglerimiziň hemmesini hakykatdan kanakatlandyrmagy, meselelerimizin hemmesini çözmäge we duýgularymyzy düşünmäge diňe ol ukyplydyr. Mätäç bolan zatlarymyzyň hemmesini şu ýaşaýşymyzda bolşaýaly, geljekki durmuşymyzda da bize diňe ol berip bilýär. Taýin edilmäniň kömegi bilen biz rekimdar hem kiçöwüni bolýar. Sebäbi biz Hudaýyň özümize rekimdar hem kiçöwüni daraýandygyny akyl etdirýär. Biz Hudaýyň öz töweregimizdäki adamlary üýtgedip biljekdigini biziň hem olar bilen berk, sagdyn getirji diýip atlandyrýarlar. Mukaddes ruhum bizde edil şunun ýaly arastalama prosesini geçirýär. Günälerimiz bilen etmişlerimiz kesilip aýryldygyça da biz köp zada ukyply bolup başlaýar. Biz şonda Hudaý özümizi arasylap başlanymyzdan öňküýmize garaňda ýakynlarymyza köpräk we gowrak gulluk etip başlaýar. Mysal üçin, adam dile bar bolup, doga bitdi zehini hem ukyby bilen tapawutlanyp biler. Ol karizmatik şahsiýet bolup, ajaýyp hereketli hem bolup biler. Ýöne bu ukyply adamyň ýüregini Hudaý merkezi orny eýlemese, onda onuň dile barlygynda we hereketlerinde ýasamalyk, galplyk we egoistlik peýda bolar. Diňe özümizi
Rebbe dolu berenimizden soň ähli tebigi zehinlerimiz gülläp hem meşhurluk gazanyp başlar. Biz köp hasyl getirerimiz ýaly taýin edilmeýän başdan geçirmek islemelidir. Siz dogrudanam Hudaýyň özüňiz üçin isleýän zadyny isleýärsiňizmi? Siz dogrudanam Hudaýyň ak batasyny almak isleýärsiňizmi? Özgörmekligi Reb İsa Mesihiň özüni meňzemeklik we ýakynlarymyzy etýän gullugymyzy täze güýç almaklyk tarapy barýan ýol. Özgörmekligi Reb İsa Mesihiň özüni meňzemeklik we ýakynlarymyzy etýän gullugymyzy täze güýç almaklyk tarapy barýan ýol taýin edilmeýäniň üstünden alyp barýandyr. Hudaýda başga ýol ýok. Taýin etme, bu Hudaýyň akbaty alyp barýan ýoludyr. Hudaýa ýüregiňizdäki öz işini tamamlamaga ruhsat edin. Onuň özüňize öwretýän hakykatlaryny kabul edin. Öz erkiňizi onuň erkine taýin edin. Şonda Rebbiň özüňiz üçin taýarlan zadyny görersiňiz. On jogap. Akbata wadasy. Akbata näme? Biziň günlerimizde akbata sözüni awadançylyk diýip düşünýärler. Epesli mukdardaky pula eýe bolup, hasaplaryny töläp bilmäge, ýagdaýyň bolmagynyň akbatanyň bir böle bolup durýandygyny men elbetde ynanýaryn. Ýöne Hudaýdan gelýän hakyky akbata gowy aýlykdan, gozgonmaz emnäge eýe bolmakdan ýa-da üýşürilen emnäkden juda gowudyr. Ýeki adamlaryň köpüsi akbata öýlenmek ýa-da durmuşa çykmak hökmüni baka berýärler. Enatalar öz çağlaryny akbata hasaplaýarlar. Saglyk, gözellik we gowuja iş hem Hudaýdan gelýän akbatadyr. Ýöne bu zatlar her neniň ajaýyp bolsa-da Hudaýyň akbatasyny gutornukly kesitlemäni bermeýär. Hudaýyň akbatasy bu biziň ebedi bähgidimiz üçin niýetlenen sowgatdyr. Hakyky akbata hemişe özünde wagtdan daşary bolan komponentler saklaýanlar. Resul Paulusyň taýin edilmegi we akbatasy. Resul Paulus taýin edilen adam bolmanyň nähili zatdygyny bilýärdi. Ol Hudaýyň akbatasyny alaýtdy. Taýin edilme döwründe gelýän akbatasynyň nämedigini bilýärdi. Resul Paulusyň durmuşy täzekdiň täsin gudratlarynyň biridir. Geljekde Resul Troasda dogurly. Ol ýerde oňa Saul adyny takdylar. Oňa gowy bilim berdiler. Ol takwa Ýehudi maskalasyny terbiýelenni. Ýöne onu Rim raýatlygy bardy. Ol dini gawanjaňlyk ruhuny ilkinji Mesihliler ýydarlap, köpüsini zynnany, köpüsini de cezalandyrylmagy iýberýär. Bir gezek ol Israýlyň çäklerinden daşarda ýaýrayan Mesihlik bilen görüşmek üçin Şama barýarka. Ýolda oňa İsa Mesih duş gelýär. Gawanjaňlykly Ýehuda bilen görüşmek üçin Şama barýarka. Ýolda oňa İsa Mesih duş gelýär. Gawanjaňlykly Ýehuda şonda gözüni gapyjy ýagtylyk görýär we özüne ýüzlenýän İsanyň sesini eşitýärdi. Mesihiň öňünde diýde çökýär. Oňa öz durmuşyny taýin etýär. Hem de Hudaýyň bagyşlamasyny aldy. Paulus erklik hem aýgytly adam bolupdyr. Ol her neniň kynçylygyda, duşda da öz işini edipdir. Reb İsa Mesih özüni halat eden wagtyny Paulus kim bolupdyr? Gymmatly, ýöne işlenilip bejerilmedik daşdy. Hudaý bu gymmatly daşy gıraňlap başlaýar. Bu gıraňlama Paulus taýin etmekde öz beýanyny tapýar. Paulus 3 ýyllap Arabistanda boldy. Soň bolsa ýene-de Şama gaýdyp geldi. Bu wagtyň dowamyny Paulus näme bilen meşhurlandyka? Bu wagtyň dowamyny Paulusyň näme bilen meşhurlanandygyny biz bilmeýär. Ýöne 3 ýyldan soň ol Ýerusalimde Petrus hem Ýakup bilen duşuşyp ol ýerde 15 gün boldy. Soň ol Siriýada we Kilikiýada boldy. Paulus işçen gullugyny başlamadyndan öň 14 ýyl geçdi. Bu ýyllaryň dowamyny Reb onu görgüleriň we taýin etmäniň üstü bilen gulluga taýýarlaýardy. Galatyalılar 1-nji bab 15-21-nji aýatlar. Paulusyň özü hoş gabary
İsa Mesihiň ilham arkaly alandygyny we Hudaýyň milletler arasynda özüni wagyt eder ýaly öz ogluny onda aýan etmäge razy bolandygyny gallatdylar. 1-nji bab 12-nji 16-njy bablarda aýdylýar. Hiç kimem Paulus ýaly ilham almady. Ýekelikde geçirilen Hudaýyň ýazynyň we durmuş tejribeleriniň üstü bilen oňa İsa Mesih hakda hakykat açan bu ýyllaryň onuň üçin gymmatly wagt bolupdy. Ýöne Paulus özüniň missionerçilik syýahatyny başlamaka gadaply idarlanmalary teze bar edildi. Onu idarladylar we urdular. Onu tizden gözenüň aňyrsyna oturtdylar. Olar bir näçe gedek gämi helakçylygyny uçurady. Ol nira barsa-da onuň gullugyna edilen garşylyklar derrew ayaga alýardy. Ret edilen bolmanyň şühbetine tanlyp tankitlamanyň ýaňsylar çekmäniň idarlanmalary we aýyplamalary düz gelmäniň nämedigini Paulus gaty gowy bilýärdi. Gulluk eden ýyllaryna Paulusyň paýyna düşen ejir agyr hem gaýgy ýaly görgüler adamlaryň ýekejesem çekmedik bolsa gerek. Bu kynçylyklar oňa tapak boldy. Olar oňa gowy bolmagy kömek etdi. Paulusyň görgüleri içinde özleşdiren iň wajyp iki sapagy aşaklar bolsa gerek. Paulus öz mümkinçilikleriniň çäklerini we Hudaýyň merhemetiniň çäksizligini bildi. Bu iki sapak biziň her birimiz üçin hem iň wajyp sapak bolup durýanlar. 1-nji sapak biziň mümkinçiliklerimiziň çäkligi. Paulus öz hatlaryna bize özüniň şolary özleşdirendigini gurrun berýär. Mesihlik durmuşynda ýaşamagy özüniň güýji etmeýär. Rimler 7-nji bab 18-nji 25-de biz şeýle sözlere duş gelýäris. Çünki men ne ýagny tenimde ýagşy zadyň mesken tutmandygyny bilýärin. Tebe mende gowuluk islegi bar. Ýöne gowy zat etmegi başarmaýaryn. Çünki isleýän ýagşy işimi edemokda, islemeýän erwe diýişim etýärin. Men islemeýän etýän bolsam, onda onu etýän indi men däl, meniň içimde mesken tutan günädir. Şeýlelikde men bu kanun tapýaryn. Ýagşylyk etjek bolamda, mende erwelik kädir bolýar. Hudaýyň kanundan içki tebigatyma göre lezzet tapýaryn. Öz sinalarymda başga bir kanuny görýäryn. Ol pikirimiň kabul eden kanunyna garşy töweşip, meni sinalarymdaky günah kanunyna ýesir etýär. Ne biçara adam men. Bu ölüm teninden meni kim halas eder? Rabbimiz İsa Mesih arkaly Hudaýa şükür etýärin. Men indi pikir bilen Hudaýyň kanunyny ýöneten bilen günah kanunyna gulluk etýärin. Hudaý biziň her birimiziň öz güýjimiz soňky derejesine çenli guturup bu durmuşda üstünlük gazanar ýaly güýjüniň biliminiň ýokdugyny düşünmegini isleýär. Eger biz bu sapa özleşdirmesek, öz-özümize, öňkü hyzmatlarymyza we endiklerimize, bilimimize we ılımy derejemize, erkimiziň güýjüni we egoistik isleglerimize dayanmagymyzy dowam etdireriz. Hudaý biziň eger öz kömegi bolmasa, onda bu ýerdäki durmuşda gurply ýaşaýşy görmejekdigimizi we Hudaýyň paşalygyny ebedi ýaşaýşa ýetmejekdigimizi düşünmegimiz üçin bizi tabin etýär. 2-nji sapak Hudaýyň merhemetiniň çäksizligi. Paulusyň görgüler arkaly özleşdiren 2-nji sapagy bu Hudaýyň merhemetiniň çäksizligidir. Biz 2-nji Korintoslylar 12-nji bab 7-nji 10-njyda Paulusyň sözlerini okuýarys. Ilhamlaryň bollugyndan ýaňa özümi ýokary tutmaz ýaly tenimde tiken, ýagny özümi ýokary tutmaz ýaly meni ýumruklamak üçin maňa bir şeytan periştesi berildi. Onu menden aýyrsyn diýip Rebbe 3 gezek ýalbardym. Ol maňa saňa meniň merhemetim ýeterlikdir. Çünki meniň gudratym ejizlikde kämilleşýändir diýdi. Şunuň üçin Mesihiň gudraty üstümize kölegi salar ýaly. Köwes bilen öz ejizliklerim hakda has hem magtanýaryn. Şu sebäpden men Mesih uğrundaky ejizliklere, söňüşlere, mätäşliklere, azarlara, kynçylyklara razy, tevämen ejizkem, güýçlüdir. Paulus dol güýçden gaçan wagtyny özünde Hudaýyň güýjüniň gudrat bilen peýda bolýandygyny düşündi.
Paulusyň agdap geçen dendäki tikeniniň näme bolandygyny biz bilýär. Ýöne onuň resul ejir çekmä mejbur edendiginem sebäbi tiken bilen güýçli, ýitagry, döretýändiklerini bilýär. Şol tikeniň onuň fiziki bedenine täsirini, ýetirenini, sebäbi onuň tende berilenini biz bilýäris. Şol tikeniň Paulusy delil gören we eji duýmagy mejbur edinendigini bilýäris. Bu tendäki tiken Paulus üçin taýin edilmesi rişde bolupdy. Şol taýin edilmäni netijesinde Paulus tikenden halas etmän soramagy besetdi. Ozal Paulus Hudaýdan muny 3 gezek sorapdy. Paulus tikeniň özüni akbat alyp barýandygyny görenni oňa kaýyl boldy. Resul istendik ýagdaýda-da Hudaýyň özü bilen bolmagynyň ýeterlikdigine düşündi. Mende muňa meňzeş tendäki tiken hiç açany bolmandy. Ýöne menne öz göwnüme hiç wagt çözülmejek we ýeňip bolmajak ýaly bolup görünen kynçylyklar boldy. Men näme etmem, kynçylyklaryň gelmegi bes edilmedi. Şol kynçylyklar maňa aýdyň pikirlenmäge bäsgel berýärdiler we olar çözmäniň ýoluny görkezmeýärdiler. Şol kynçylyklaryň aýrylyp gitmegi üçin näçe köp doga etsem, olar şonça-da üstümden basýardylar. Şol bir wagtyň özünde-de Hudaýa etýän gullugymyň gülleýändigini gördüm. Adamlar Mesih'e gelip gutuluş alýardylar. Hoş gabar ozal eşdilmedik. Yerlerinde wagt edilýärdi. Hudaýyň şahsy durmuşymda başdan geçiren görgülerime garamazdan hereket etmesini dowam etdirýärdi. Gaýtam şol kynçylyklaryň kömegi bilen şeýle bolandyr. İçki ýürek agyrsyndan söz bilen aýdyp bolmajak derejede ejir çeken wagtymda adamlar ýanyma gelip meniň wagtlarymyň juda gowy eşdilýändigini, ozal hiç wagtdan beýle bolmandygyny, olaryň ýürekleri başgaça täsir etýändiklerini aýtýardylar. Olar, Doktor Stanley, Hudaý siziň üstüňiz bilen meniň durmuşymy üýtgetýär diýärdiler. Men bir gezek, bu seniň hereketiňdir. Rebbim, ol hereketiň meniňki dälligi aýdyn görünüp duranlar. Eger şahsy durmuşymdaky tolgunçyklar seniň maksadyňa ýetmegine alyp barýan bolsa, adamlarym seniň şöhratlandyrýan bolsalar, onda öz kynçylyklarymyň hemmesi üçin men saňa minnetdarlyk bildirýärin diýdim. Hudaýyň merkemetiniň çäksizligi barada tapagy biz agyr çekmek hem görgü görmek bilen öz güýjümiziň we mümkinçiliklerimiziň soňky derejesine ýetenimizi özleşdirýäris. Hudaý bizi kämilleşdirme prosesine başlandy. Biziň näçe çydam edip biljekdigimizi anyk bilýänler. Ot bilen arasylamak. Kymmat bahaly metallary, alaýtyda altyn bilen gümüş arasylamaklyk pes temperaturadan başlanýar. Tegmilleriň käbir görnüşleri temperaturasyň ýokarlanmasyny derrew duýarlar-da eredilýän metalyň ýüzüne çykýarlar. Ol ýerden olary almak aňsat bolýar. Soň temperaturany ýokarlandyrýar. Ýörüýte gapda eredilen metalyň ýüzüne beýleki garyndalarym göterilýär welin. Olary daýrýarlar. Ýöne metaly iň durnukly garyndalardan diňe örän ýokary temperaturanyň kömegi bilen arasylaýarlar. Şuňa meňzeşdät biziň durmuşymyzda da bolup geçýär. Biziň taýin edilme prosesimiz etaplaýyn geçýär. Hudaý bizi metalyň arasylanyşy ýaly ýuwaş-ýuwaşdan taýin etýär. Eger Reb biziň iň çuň ulgamlarymyzy arasylamagy derrew geçse, muňa döz gelmezligimiz mümkindir. Bu diňe bir biziň erkimiz däl, eýsem ruhumyzy da syndyrardy. Biziň ýüregimizde çuň kökuran, zat hem taýin etme obyekti bolup durýandyr. Diňe şol gillenilen güýjümizde barny edip taklayan we gorayan ruhy garyndalarymyz ýüze çykanna we ýok edilenni bizi hakykatdanam men istendik zat üçin maňa Hudaýyň merkemetiniň ýeterlikdigini bilýärin. Men öz göwnüme wajyp ýaly bolup görünen zatlaryň hemmesinden erkimden gulluk alyp barma ukyýbymdan öz durmuşymdan mahrum boldum. Men özüme diňe Hudaýyň gerekdigini bilýärin. Sebäbi ol meni durmuşym boldy. Onuň erki bolsa meniň erkim.
Gullugy bolsa meniň gullugym boldy diýip bilýäris. Paulus öz durmuşynda Hudaýyň odunyň bar güýjüni gördi. Bu hem oňa Hudaýyň çäksiz merhemetine akyl ýetirmäge kömek etdi. Tawin edilmäni getiren 5 tan beýik ak patasy. Tawin edilmäniň kömegi bilen biz az bolany 5 tan beýik ak patany alýar. Birinji ak pata, biz Hudaýa has gowy düşünýäris. Tawin edilip ejir çekenimizde biz hakykatdanam Hudaýyň tebigatyna düşünüp bilýäris. Rebbim, goý, meniň durmuşym seniň ýoluň bilen gitsin diýmek aňsatdyr. Ýöne Hudaýyň ýoly näme diýor? Hudaý bize mukaddes kitabyň sahypalaryny şeýle diýär. Çünki meniň pikirlerim siziň pikirleriňiz däl. Siziň ýollaryňyz meniň ýollarym däl. Gökler ýerde näil beýiklikde bolsa, meniň ýollarym da siziň ýollaryňyzdan, meniň pikirlerim de siziň pikirleriňiz beýikdir. İşaya 55-nji bab 8-9 aýatlar. Taýin edilen biz Hudaýyň absolutlaryny gowy düşünüp başlaýar. Onuň tawşyryklary takikdir. Wagdalary midemezdir. Wagtlary we möhletleri ol bilýändir. Onuň kömegi hemişe öz wagtynda berilýändir we ýeterlikdir. Biz ýazga has gowy düşünüp başlaýar. Biz belli bir prinsiplary görüp başlaýar. Şol prinsiplere laýyklykda Hudaý adamlaryň durmuşyny hereket etýär. Biz söýgä çoňrak düşünýär. Biz öz söýgüsiniň esasyny Hudaý tarapyndan kabul edilen bolmaklygyň nämäni aňlatýandygyny gowy akyl ýetirip başlaýar. Biz gazyň manysyny has aýdynrak görüp başlaýar. Biz Hudaýyň sabryny, söýgüsini, merhemetini we rehimdarlygyny düşünjede ösdýär. Öz çaksy tejribemizde sabırly bolmagyň nämäniň aňlatýandygyny düşünýär. Gitdigiçe Hudaýyň durmuşymyzy öz ellerinde saklaýandygyny köp akyl ýetirýär. Taýin edilmede biz Hudaýyň, onuň hazynyň we merhemetiniň, gudratynyň öňünde başymyzy hasda aşağı eger. Biz onuň şöhraty bilen Hudaýlyk tebigaty açylýar. Biz onuň dürli häsiýetlerini akyl ýetirip başlaýar. Hudaýy tanamanyň çägi ýokdur. Bu tebigat boýunça elbetde ak patadyr. Tebe Hudaýyň özü, öz merhemetini we öz söýgüsini tükeniksizdir. İkinci ak pata, biz özümize has gowy düşünýär. Hudaý bizi taýin edenni öz-özümize gowy düşünüp başlaýar. Biz çakylykdan başlap, öz durmuş ýolumyza, endiklerimize we meýillerimize dogry baha bermäge okyply bolup başlaýar. Durmuşymyzdaky belli bir wakalary we olaryň bize etýän täsirlerini täzeçe düşünüp başlaýar. Biz öz kemçiliklerimiz bilen noskanlyklarymyzy bilip töweregimizdäkilere söýgü sowgat berip bilmeýändigimizi we olardan söýgü kabul edip bilmeýändigimizi görýär. Öz garşylygymyzy, çäkligimizi we ýetmezçiliklerimizi görýäris. Gorkynyň özümizi gandalap, durmuşymyza Hudaýyň niýetleriniň amala aşmagyny ýol bermeýändigini görýäris. Şeýle hem Hudaýyň özümize näil dehinleri, hem sylaglary berendigini düşünýär. Hudaýyň özümizi ütgödüşini we azad edişini görýär. Taýin edilme prosesini Hudaýyň öz üstümizde nädiklik hem rehimdarlyk bilen işleýişini görýär. Taýin edilme wagtyny biz özümiziň günäkärligimizi, kemişekelerimizden has gowy duýup başlaýarys. Taýin edilmek hemişe günä, tekepirlik, diýen etmezlik we Hudaýyň öz durmuşymyzdan kökü bilen goparyp taşlamaga çarşan beýleki günälerini garşy gönüktürlenler. Taýin edilenimizde Mesih'i halaskar hükmüne kabul eden bolsagam günä etme ukymyzyň aýrylyp gitmeýändigine düşünýäris. Bu bizi juda gaýgylandyrýar. Görgüler jülgesinden geçenimizde özümiziň ütgeýändigimizi görýäris. Hudaý arasylamagyny we azad etmegini dowam etmek bilen bizi täzeleýär. Günägaryndy kimin gatlak edilip kalbymyzdan aýrylýar. Bir näçe adamlar Mesih'i halaskar hökmüni kabul edenden soň özlerdiňe bir günäli geçmişden däl, eýsem häzirki wagtda da günä etme meýlinden azat ýaly bolup görünýär.
Gutuluş bizi Hudaýyň aklan günäkärleriniň ýagdaýynda oýar. Ýöne günä etme kuýunyň öňküsi ýaly özümizde saklanandygyny düşünelimizde gaýgylanma, lapkeşlik we susupeslik duýar. Ahir netijesinde biz şowsuzlyga uçurýar. Şunuň ýaly pursatlarda biz gutulan däl, ýa-da biziň üçin indi gutuluş ýok diýip pikir etmeli däldir. Günä bizi Hudaýa ýüzlenmekligi we bu meýilli günä etme endigini kökü bilen aýryp taşlamagy haýyş etmekligi iteklemeliler. Gutuluş alanymyzda günä biziň üstümizden ygtyýaryny ýitirýär. Rimliler 6-njy bab 14-de. Günä size agylyk etmez. Çünki siz kanun astynda däl, merhemet astyndasyňyz diýilýär. Biz düşmanyň hökümdarlygyndan azad edildik. Biziň hojaýynymyz Hudaýdyr. Paulus, günäden azad edilip, dogruluk gullary bolduňuz. Rimliler 6-njy bab 18-de diýip sözüni dowam etdirýär. Bu mukaddes ruhun güýjünde Hudaý bilen dogry gatnaşykda bolmagy we onuň özümizi çağıran gullugyny alyp barmagy dyngysyz jyrjaşýandygymy aňlatýar. Şonuň üçin her gezek gozgalyň tuzurmagy başlanymyzda ilkinji pulsumuz Rebbim maňa kömek et, meni arastala, men saňa taýyn bolýaryn diýen doga bilen bolmalydyr. Öz-özümize düşünmeklik Hudaý bizi taýyn edenne eýleýänler. Bu akbata bize täsin azatlygy, günäden we günä zerarly cezadan azatlygy togut berýär. Biz günä duýgusundan azatdyr. Biz günäni duýmadan azat bolýarys we şol bir wagtyň özünde bagyşlamalýarys. Biz günä bilen ýekelikde görüşme borjundan azatdyr. Hudaý şeytana we onuň synaglaryna garşy durmagy kömek etmek bilen bizde bolýar. Biz aldyraňlykdan dogry hereket etýän, etmeýänimize ynamsyz bolmadan azatdyr. Mukaddes ruh näde dogry hereket etýändigimize edil wagtynda düşünmäni berýär. Özümizde günä etme meýiliniň saklanýandygyna garamazdan İsa Mesih tarapyndan azat edilmegimizi bilmeklik nähili uly akbatadyr. Indi biz günäni ýazgaryp, eger günä etsek, oňa bagyşlanma alyp we onuň üstünden ýeňiş gazanyp bilýäris. Azatlyk bilen bilelikde Hudaý bize içki rahatlygy we günä bilen esas söwüşiň eýýam gutarandygyny ynamlylygy sogat berýär. Biz Hudaýyň elinde howpsuzlukda bolýarys. Rahatlyk hem asudalyk duýmak üçin alkogolu ýa-da neşe ýüzürmek gerek gäl. Bir gezek taýyn edilmeýän başdan geçirmek we Hudaýa taýyn bolmak bilen biz akyl ýetirerden we düşündirerden ýokarda bolan rahatlyk alýarys. Filippiler 4-nji bab 7-nji äser edin. 3-nji akbata biz adamlara uly duýgudaşlyk bilen garaýarys. Taýyn edilmeýäniň kömegi bilen Hudaýyň tebigatyna we öz-özümize has juň düşünjäni alanymyzdan soň töwrümizdäkilere başgaça seredip başlaýar. Biz beýlik adamlaryň özümizden gowy ýa-da erwet däldiklerini görüp başlaýar. Tebigatymyz boýunça biziň hemmemize Hudaýyň merhemeti bilen mukaddes ruhyň täzeleýiji güýji gerekdir. Biziň hemmemizem ösmelidir we ütgemelidir. Noksansyz we kemçiliksiz ýekeje adamam ýokdur. Taýyn edilmeýäniň kömegi bilen biz şeýle diýip bilýär. Atam, sen hemmiçe bize sabırlysyň. Men seniň sabryň bilen sabırly bolup bilerin. Atam, sen maňa ýagşylyk hem rehim etýärsiň. Diýmek, men onuň bilen mährem hem rehimdar bolup bilerin. Atam, sen meni bagyşladyň. Menem öz göwnüme degýänleri bagyşlap bilýärin. Taýynlygy almak bilen biz ýakynlarymyzy az tankitleýär we ýazgarýar. Taýyn edilmeýäniň arkasynda bizde täze häsiýet açylýar. Biz adamlary Hudaýyň söýgüsi bilen töýüp başlaýar. Durmuşymyzda bar bolan iň ajaýyp akbatalaryň birde bu başga adama Hudaýa gelmäge we Hudaýda ösmäge kömek etme ukybydyr. 4-nji akbata bizde ýaşaýşa teşnelik oýanýar. Öz ejilligimizi duýup, mümkinçiliklerimiziň çäkligini düşünenimizde bize Hudaýyň çäksiz we şertsiz söýgüsi açylýar. Şonda biziň Hudaýyň özümize beren tyýlaklaryny täzeje baka berip başlaýar. Özümiz üçin eden zatlarynyň
Hemmet üçin Rebbe minnetdarlyk yüreklerimizi doldurýar. Hatta aydymlarym başgaça ýanglanyp, täze maňa eýe bolýar. Biz durmuşy täzeçe teretip başlaýar. Dörüdüjülük işine istek dörýär. Biz nätanys adamlar bilen batyrga epleşýär. We emotsional alyp ejillikden gorkmaýar. Kalbymyzy örtüp duran goraýjy, berk metal, örtüp döwülenni çyn ýürekden aglaýar we gülýär. Bizde ýaşaýşy şatlanmaga täze ukyp peýda bolýar. Ol şatlyk gowy arasda hem durdur. 5-nji akbata biziň Hudaýyň barlygyny öňkülerimizden ýitirek duýar. Hudaý hemişe de biziň ýanymyzdadyr. Ýöne taýin edilen biz onuň barlygyny has duýgurluk bilen duýan bolýarys. Durmuşymda Hudaý meni taşlandyr diýip pikir eden pursatlarym köp boldy. Ýöne munyň beýle däldigini şo wagda düşünýärdim. Hudaý hemişe ýanymyzda. Onuň barlygy özümiziň muňa garaşmaýan yerimizde görgülerde duýulýar. Hudaý bizi köşeşdirýär we özüniň hiç açan terk etmejekdigini we unutmajakdygyny anandyrýar. Huçunyň ýaly pursatlarda Hudaý bizi süýändigini gön ýüregimiz aýtýar. Ol biziň özü üçin gymmatlydygymyzy, bize diňe ýagşylyk isleýändigini aýtýar. Hudaý bizde we biziň üstümüz bilen hereket edip hemişe ýanymyzda bolýandygyny anandyrýar. Eger Hudaýyň öz ýanymyzdadygyny anamly bolsak, ýüregimizde rahatlyk bolar we özümizi dogly hopsuzlukda duýarys. Öz mätäşiklerimiziň hemmesiniň çeşmesiniň diňe özündedigini Hudaý bize açyp görkezýär. Bu önamlilik bizi gorkudan we bir rahatlykdan azad etýär-de, ýüregimize rahatlyk bilen asudalyk, şeýlik hem iň kyn ýagdaýlarda bizi terk etmejek, söz bilen beýan edip bolmaýan şatlyk berýär. Bu akbatalaryň hatyrasyna ejir çekeniňe degýändir. Hudaý sabyrlydyr. Ol biziň görgülerimiziň haçan gutarjakdygyny bilýär. Onuň özümiz üçin taýýarlan akbatalaryna garaşanyňy degýändir. Eger biz Hudaýyň islegini ýerine ýetirsek, onda taýin edilmäniň ýzyndan gelýän akbatalary alyp başlaýar. Şonda biz bu synaglar üçin men minnetdardyr. Hemme zadyň ýzynda galandygy üçin Hudaýa şükür. Meniň aladam edip bu ýol bilen alyp barandygy üçin Hudaýa şöhrat. Şol görgüleriň üstü bilen alynan akbatalary men hiç sadada çalşmaryn diýip bilýäris. Göwnüňizde İsa özüniň haçy çüýlenen gününe seredip, mundan gaçmanyň başartmandygyny gynanýaryn diýýän ýaly bolýarmy? Ýok, ýene bir gezek ýok. Ol öz wezipesini bilýärdi. Şeýle hem öz haçy çüýlenmesiniň we şöhratly ölümden dirilmesiniň nähili akbata boljakdygyny da bilýärdi. Bize edil İsa ýaly hereket edip biler. Eger görgülerimize geljek akbatalarymyzyň esasynda seretsek, onda özümiz taýin edendigi üçin Hudaýa ömür minnetdarlyk bildireriz. Hatta çekmeli bolan agyrymyz üçinem minnetdarlyk bildireriz. Agyrýynyň arassylaýjy käsedi. Bir näçe ýyl mundan ozal doga edip oturan wagtymda kellämde agyrýynyň arassylaýjy käsedi diýen jümle peýda boldy. Bu sözleriň näme gerekdigini men düşünmedim. Ýöne olar maňa Hudaýyň berendigini bildim. Diýmek wajyp bolupdyr. 2 hepde geçenden soň ejemiň ýüreginden tutdy. Şol sebäpli-de 3 aýdan soň ol dünýäden ötdi. Şonda men bu Hudaýyň özüme aýdan agyrsydyr diýip pikir etdim. Ejemiň keseli maňa juda agyr degdi. Onuň ejir çeken 3 aýynyň dowamyny Hudaý bizi araslaýandygyny meni inandyrdy. Biziň durmuşymyzda araslanma prosesi gitdi. Şol wagt men ejemiň ölümi bilen agyrda aýrylyp gider diýip asla pikirem etmeýärdim. Şondan soň durmuşymda ýyly-ýylyna dürli wakalar bolup geçdi. Olar soňky 4 ýylymy durunja görge öwürdi. Ýöne şu wagt ýylyma ters alanymda çyn ýüregimden Hudaýyň özümi köp gezekler we herhili tärde araslandygyny bilýärin diýip biljek. Hudaý mende köp zatlar açdy. Ol maňa da köp zatlar öwretdi we meni güýçlerek
paýkasdyrak we gowrak etdi. Ol hemme zady ýagşylyga öwürdi. Bugün men Hudaýyň öz ýüregimi ýumşadandygyny, aklymy täzelendigini, ejir çekýänleriň hemmesine duýgudaş bolmagy öwrenendigini görýärin. Men bu işi dünýäniň hiç bir baýlygyna da çalşmaryn. Kaptalyndan seredeninde weýran edijilikle ýaly bolup görnüp, biläjek zat meniň üçin dikeldici boldy. Durmuşyňyzdaky agyrly wakalaryň hemmesini lagnat diýip atlandyrmagy howlukmaň. Düzgün bolsaly, olarda akbata aýlananlar. Biz muny hemişe ýatda saklamalydyr. Bu meniň äkli wakalaryň maksadyny we sebäbini bilýändigmi aňlatmaýar. Nämedir bir zat biziň üçin Hudaýyň öňüne barýançak tapmaçylygyna galýar. Bu sebäpli agyry bolmasyny besetmeýär. Ýöne öz içimde Hudaýyň hereket etýändigini düşünmeklik maňa gaharlanmagy, gaýgylanmagy we ýüregimi gatatmagy ýol bermeýär. Men bu agyra düz gelip Hudaýy ýene-de ýakynlaşjak. Men bu görgülerden iň gowy zatlar syzyp aljak. Men gaharlanman, şatlanjak diýen pikiri saklamagy çalşýaryn. Eger öýkämiz saklap, kine we ýürek agyrty bilen ýaşasak, onda ýeňişi görüp bilmez. Eger töwrümizdekleriň döreden agyrtyny unutsak, onda biz üýtgäp, Hudaý özümizi nähili adam hökmünde görmek isleýän bolsa, şonuň ýaly adam bolup bilýäris. Akbatanyň şerti. Görgülerde akbata almagymyz üçin Hudaý diňe bir şert goýar. Biz oňa taýyn bolmaly. Eger öz öňüne dyýda çöksek, onda ol bizi taýyn etmelerden geçirip dol ýeňiş alyp barýar. Ýeňiş kazanmak üçin aýlaryň ýa-da ýyllaryň gerek bolmagy mümkin. Ýöne ýeňiş wada berilenler. Eger diýen etmezligimizde geçirlik edip Hudaýa gulak asmak istemesek, öz özümizi Hudaýyň akbatasyndan mahrum etýäris. Hudaý öňküleri ýaly bize akbata bermek isleýär. Ýöne biz onuň akbatalarynyň ýoluna anamsyzlygymyz bilen nägileligimizi böwet edip goýarys. Ahir netijesinde Hudaýyň akbatasy, Hudaýyň bizdedigi we biziň bilendigi, biziň hem Hudaý bilendigimiz baradaky fakta syrgyýar. Eger Hudaý durmuşymyzdaky haýsydyr bir ulgamy göýermesek, ol bizi terk etýär. Sebäbi ol biziň saýlawymyza hormat goýar. Şeýle hereket etmek bilen biz oňa bizdäki işini tamamlamagyny we özümizi ütgetmegini ýol bermeýär. Biz şeýdip, Hudaý hem öz özümizi tanama, ýakynlarymyza duýguda bolma, okuýuny we ýaşaýsa gyzyklanmany ýitirýär. Şeýdip, gitdigiçe Hudaýdan daşa gitýär. Hudaý bizde hereket etmegini dowam etdirýär. Resul Paulus Filippi'däki Mesihilere, sizde oňa diýişe başlan Hudaýyň Mesih İsa'nyň gününe çenni muny bitirjekdigini, anamynyň bardygyny Filippiler 1-nji bab 6-njy aýatda ýazýar. Hudaý biziň üstümizde işlerini, ellerini göýermeýär. İsa Mesih'te kämil bolýançak, her iyiligyny bizi taýin edip, Hudaý öz işini dowam etdirýär. Dostlarym, bu diňe biziň ölümizden soň bolarmyka diýärin. Atamyz bilen gökdäki paçalyga barýançak, biziň hiç haýtymyzam bu günäl dünýäde ýaşanyny kämillige ýetmez. Ýöne gowy habarym bar. Hudaý bize hemişe ruhdaýdan ösmeklige kömek eder. Ol biziň durmuşymyzda hereket etmesini besetmez. Her neneň bolanda da bize taýin edilmekden gaçyp gutulma ýokdur. Munyň üçin Hudaýa şükür. Ol bizi şeýle güýçli töýär. Şol sebäpdenem hiç açan bizi terk etmeýär. Hiç açan bize bolan gyzyklanmasyny ýitirmeýär we hiç açan bizi inkar etmeýär. Ol biziň özü bilen gatnaşyklarymyzyň hiç wagtdan besedilmegini islemeýär. Hudaý diňe bir zat isleýär. Ol biziň Hudaýymyz bolmaly. Bizem onuň özüni şöhratlandyrjy halky bolmaly. Epilog. Meniň siziň üçin etýän dogam. Gökdäki Atam, seniň söýgüň we aladan dolugyny akyl ettirip bilmegimiz üçin sen bizi özüňe nägili, söýgü we mähir, rekimdarlyk we merhemet bilen çekýärsiň. Biz seni, bizde we biziň üstümiz bilen hereket etmegiňi dowam etdirmegiňi
isleýär. Rebbim, biziň durmuşymyzda öz maksatlaryňy amala aşyr. Hudaýym, men seniň entek özüňi tanamaýanlaryň hemmesini bilmezlikden we aljaranlykdan nirä gitýändigini, düşünmeýänleri we durmuşyň mansyny görmeýänleri özüňe tarap ögürmeň üçin dua etýär. Olar İsa Mesih'i halaskar hükümini kabul etmeklerini kömek et. Goý, olar Mesih'e özleriniň Rebbi hükümini anansynlar. Olaryň durmuş ýollarynda özlerini täzelemäge we berkitmäge mukaddes ruha ruhsat bermekleri üçin mukaddes ruhuň urukdurmasyna bil bağlamaklary üçin dua etýär. Gökdäki Atam, seniň bilen ruhy ýakynlykda bolmagy teşne bolanlaryň, seniň bilen ruhy ýakynlygy gözleýänleriň, gullugunda üstünlikli bolmagy isleýänleriň hemmesine jogap bermeňi ýalvaryp soraýar. Olar nägil tawin etmek isleýän bolsaň, şonuň ýaly hem tawin et we olara şifa ber. Rebbim, sen olara aýratyn, tawşyryk berip, bileriň ýaly. Goý, olar ruhdaýdan össünler. Gökdäki Atam, bize öwret, nähili ütkemeldigmizi, ösmeldigmizi we ýaýramaldigmizi bize açyp görkez. Seniň maksatlaryň öz durmuşymyzda amala aşmagyny, bäsgel berýän zatlaryň hemmesini taşlamagy bize kömek et. Seniň çagyrýan zatlaryň hemmesini minnetdarlyk bilen kabul etmegimize ýardam et. Biz seniň özümiz üçin hemme zat bolmagyny isleýäris. Biz seni gowrak tanamak, sana ýakynrak bolmak we durmuşymyzdaky seniň barlygyny çoňrak duýmak isleýäris. Seniň keşfiň kim şekiliň bolarmy diýäli bizi beýran et. Bugün özümizi seniň elleriňe berýäris. Rebbim, bizde öz bähidimiz we seniň ebedi şöhratyň üçin hereket et. İsa Mesih'iň ady bilen. Amin.